Takan. Assalamu alaikum. Öz kanalım bloga giden üçün mecbur şular ýaly etmeli bolýan adamlar şu kanaldan dowam edýär. Bu meýadalaňyz armaň janyňyz sagmy watandaşlar? Hani efir paýlaşalyň birazjyk. Like basalyň, ataka bolmady ýaly. Alişer we Abdullah meselesi esasy agyrlykda bolar. Alişer bilen Abdullah'nın serbest bırakılması için bu yayını yapıyoruz vatandaşlar. Yani biz biliyoruz ki, her kim biliyor ki Türkmenistan'da, Türkiye'de tutuluyorlar. Türkiye'nin yetkililer tarafından anlaşmalı bir şekilde. Dolayısıyla şöyle bir şey maksatlı. Yani gördüğünüzde getirin 2025 ýylda diňe Türkmenistan vatandaşlarynyň başyndan şular ýazaklar gelýär bilen almy, dünýäde ýok zatlar. Yani ilkincileriň rekordy Türkmenistan diýilende, Türkmenistanyň vatandaşlary diýilende ilkincileriň rekordy nämede? Mysal üçin aýaly Türkiýede, äri Türkiýede aýaly Türkmenistanyna gowuşup bilen oklar. Türkmenistan göýeren oklar. İlkinci zatlar, ilkinci rekordlar. Näme ilkinciler, mysal üçin pasportlar konsullugy bilen tarapyndan berilen ok. İlkinci rekord dünýäde ýok şular ýazatlar. Yani ýene ilkincilerden Türkmenistanyň türmesine girýärler, habar alyp bolan ok. Ölümi, dirimi, ýene ilkinci rekordlaryň biri ýene. Türkmenistanyň vatandaşlarynyň tejribe edýän ilkinci rekordlary we şuňa meňdeş Alişer bilen Abdullah'nyň getirilmegi ilkinci rekord, yani birinji Türkmenistanyň vatandaşy we muňa hamala hissat bolmadyk ýaly Türkmenistanyň hökümet işgärleri, yani sesini çıkaran ok, o arada ağızlarına maçan oklar, hava seni tankid edipdir däni, hava biram şonu yitirilipdir däni, sen şoňa dymmalymy. Bu bir gaýra da bular vatandaşlar, yani bular biz bilen söwgeçlerim erkekçe däl. Bular biz bilen söwgeçenler mertçe erkekçe söwgeçen oklar bara. Görýäňizdämi? Hawa. Ýöne sana bedin nämeseňiz, ursaňyzam sana urun. Hawa, yitirseňizem sanap gününi sana bedin. Öz başyňyza da geljekdir şu zatlar. Çünkü bu dünýä näme eksen şonu orulýan dünýädir. Onu ýatdan çykarmaň ýani. Näme eksen şonu orursyňyz. Özüňiziň başyňyza geljek ýan bolsaňyz. Ýene ilkincileriň rekordy, inamsal üçin ilkinci Türkmenistanyň vatandaşlarynyň rekord, yani ýok başga ýerde, hiç ýerde ýok. Dünýäniň hiç bir ýerinde ýok. İlkinci rekord, maşynyň rengi gadagan edildi. Ýa-da bir ýurduň içinde ýurt göredildi, ilkincileriň rekordy. Yani dünýäde rekord goýýar şular ýaly näme diýilýär bir edenetdiliklerde, şular ýaly awtoritar rejim, daş beýlik awtoritar rejimler şunuň edýänini edi bilen okdary. Siz vatandaşlar, şuňa günäkär siz vatandaşlar, siz sesiňizi çykaraňyz ok, çünkü siz bir zat edeňiz ok. Salam, hoş geldiňiz hemmäňiz. Bu meýadalaňyz. Yani ilkincileriň rekorduny sanasym geldi şuňda, bolin oturup seretdim. Alişer Sahatowyň ýitirilmegi, Abdullah Orusowyň ýitirilmegi ilkinci. Yani bir ýurtda hökümeti tankid eden adamlar şu derece ullokan adamlar ýok we maşgalalaryna habar berilen ok. Ya bolýa türmede bolup bilerdi, göz astynda bolup bilerdi ýöne habarly bolmak bar. Yani bir adam şolaryň nerdedigini bilmek bar. Bular ýaly vicdansyz, adamkärçilikden uzak diňe Türkmenistanda bar vatandaşlar.
Siz köpüňiz şuna çenni aktivistler döremäke öz hökümetiňizden tanaňyzy okduňuz. Öz hökümetiňiz odan gurlap görün, halka odan wit berip, mylaýym tyran bolup, sypaý tyran bolup, arka tarapdan girliňlik bilen edýärdi. Indi gidilejek bolup duran okbatlary. Hawa diýe Alişer Sahat bilen Abdullah Urusov ýitirdik diýe, ýani muň üçin men jogap berjek geldi diýe. Bolup biler hawa men şu ýurdun prezidenti, men şu ýurdun milli lideri, gahrymany, ýöne men size hasap berjek geldi, meniň watandaşymyň ýitirilenligi barada diýe. Bilýän watandaşlar ina bularyň diýenladi. Ýok berjek geldi ýa. Inni bir düşündiňizmi ýani? Bir de şu giýjem bolsa düşünseňiz bolýar esasat. Giýjem bolsa düşünüň. Şu hökümet gaty wyjdansyz, adamkärçilikden uzak, adalet kanun odatlara nemede Marsda geçýär. Yer bilen Marsyň uzaklygy nähil uzak bolsa, Türkmenistanda da adalet bilen kanunyň arasyndaky hökümet bilen şo zatlaryň arasynda uzaklyk bar. Şon ýalam. Yani bir adam bir hossary yani yitirilmevi şol adamynyň ölmeginden hem şol adamynyň türmede bolmagynyň hem has erbetdat. Çünki sen iki tane adamyny yitirýän göz görteli. Sen pikir edýäňmi Gurbanuly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, sen şeýdenden soň şu halkdan atwet almaryny pikir edýäňmi? Halkyň söýýän oğlun bitirenden soň sen şu halkdan bir atwet almaryny pikir edýäňmi? Alarsyň. Biraz giç almaň mümkin ýöne alarsyň. Hawa. Sen şunu etdiň ertir atwet almarsyň belki. Ýöne alarsyň hökmany suratda. Sen uja alyp uradyňa. Wekil wazir etrafyndaky senin nevtawadan näme sebäp bilen ýaryldy? Aýda jogap bere. Sen uja bir atwet alyp uradyňa sen. Näme sebäp bilen ýandy? Onuň ol daşyndaky alümiň nemeler o 80 gradusa 90 gradusa çydamly edilip goýulan zatlara ol ýöne gününe nassadan ýanjak zat däl olar. 80-90 gradusa gelse adamlar mı ölýär o taýda hiç kim ýaşaýşy bolan o. O demiriň aşagyna zat gyzyp hekaýa görürmän. Senin edýän işiň netijesi şu Berdimuhammedow. Netijesi şu Berdimuhammedow. Ve şu zatlary halka düşündürüş bereýinem diýen ok üňärkisi. Geley men halkyň öňünde men lider bolup durun, men prezident bolup durun. Gelmen bir şu halkyň öňünde şu zatlar barda ben bir iki ağız söz aýdaýyn, jogap bereýin. Ýok on ýazat. Sen näme gerek onda o zatlar etmejek bolsaň halkyň öňünde? Serdar Berdimuhammedow. Näme gerek ýani siz nirden çıkardyňyz ki Türkmen halky size borçlu diýip özüňizi nirden pay çıkardyňyz? Türkmen halky size taqdim edip gezmeli, size ýalbaryp gezmeli, sizem yer asty baýlyklaryny, yer üstü baýlyklaryny isleýişiňiz ýaly soğup gezmeli we şular ýaly paýy siz nirden çıkardyňyz? Kim berdi size o paýy? Yani näme şular ýaly algıdar diýip hasaplaýaňyz. Tutuş Türkmen halky 24 taýpa size näme üçin bergili? Näme etdiňiz ýani? Näme etdiňiz? Göktepe söwüşinde üýtgeşik bir gahrymançylykmy görkezdiň? Näme etdiň ýani? Sen hatda Göktepe söwüşini ýatlamagy ýatdan çykardyň sen onu kalendardan aýyrdyň sen Berdimuhammedow. Sen özüňi nirden bular ýaly Türkmen halkynyň öňünde bular ýaly algıdar ýalak bolup puluny soğuyan, edýän, islesen birini türmäge basýan, islesen ýitirip goýberýän, islesen öldürip goýberýän, sen nirden tapýan bu hukuky? Nädip tapýan ýani?
Sovet Soýuzyny deň ýaşaýardyk. Bir de şowa Serdar Berdimuhammedow diýip birini tanamdyk. Men 81-nji ýyl, 91-nji ýylam bolsa gatwyr men 10 ýaşymda. Ya Gurban uly diýip birini tanamdyk şo wagt. Milli liderimiz bar biziň. O ya gahrman arkadamyz bar diýip bir de tanamdyk. Türkmenbaşy bawa tam tanamdyk seni. Türkmenbaşy bawaty, Türkmenbaşy bawaty Gurban tanamdyk. Tanıyanınız var mı içinizden? Yoktur. Hiç kimem tananok. Yani sen ne edip birden ka 2006-njy ýylda prezident boldun danym, birden ka sen arkada boldun, milli lider boldun, gahrman boldun. Sen milletin atasan boldun. Onun nasary alim boldun, alim arkadagam diýerler watanyna. Yeni nämeler diýerler ay? Öňden görüjü arkada diýerler. Ne edip birden ka prezident bollun bolun bu zatlar sana birden ka berilipdir. Nirden berildi? Ve şoň ýygyny yalla kıtırap şoň ýygynyň gidip barýan çöp düýüler. Siz nirden tapýaňyz bu hukuky özüňize? Türkmen halkyny kakbutda size bergidar ýalag edip, özüňize boyun egdirip, özüňize ýalbardyp, özüňize alkyşladyp, aşa galdyrdyp, soňam o Türkmen halkynam sizi ýene şol öwgen adamlary, sizi aşa galdyran adamlarym gamçylap, olaram gamçylaýanydam. Näme misal üçin Aşgabatdan çykyp bilmeýän aeroportdan seniň çykmagyna ruhsat bermedik watandaşlaryň, seniň ruhsat bermedik watandaşlaryň belki ýeri gelendir çärelerde alkışlandyr seni, ýeri gelendir diýenler belki. Şowdan adamlaryň içinde badyr ýokma. Çünkü biziň bilýänimiz ne daşary ýurda budjet işgärler çykyp öň işçiler çykýardy. Inni budjet işgärler çykyp işini taşlap. Harbalar çykyp polis işgärler çykyp awa ýokary wezipeler işlärlerden çykyp gaýdy wurady. Medisinaň işgärleri, bular hemme Türk mollumlar, bilimiň işgärleri. Biz näçe mollum tanýar daşary ýurtda. Türkmenistanda orta mekdepde mollum bolup işini taşlap, şu wagt Türkde hassa wagt beren ýa-da bir sanak ateller, uborşçy bolup beren mollum tanýar. Yani senin getiren dereceň şu. Ve senin wa öwünmöken men milli lider gahrman ol bullyp senin asla gürlerlik ýüzüň ýok ahyry. Halkyň öňüne çykmaga. Berdimuhammedowlar, Atalowlar size ýüzlenýänmi? Alişer bilen Abdulla ýal oğlanlary sen basandan soň, ýitirenden soň şular ýal oğlanlar sen de kadyň oýunçy näme üçin Özbegistanyňky bolanok, näme üçin Täjikistanyňky ýa Kyrgyzstanyňky bolanok? Bolmasa şolarda da demokratiýasyny azdakenli kemçilik bar. Senden bir gatwyr öwürlük däl şolaryň. İçinden bir Kyrgyzstan oňa durak diýmesen. Näme üçin bir Kyrgyzstanyň watandaşy ýitiripdir diýip eşdemdik biz Türkiýede. Ýitiren Türkiýanyň hökümeti sen isleýän oýunçy etdiler ony. Sen zakadyň oýunçy etdiler. Öýünden polis alyp gitdi ony. Ofisialli alyp gitmedi ony öýünden. Polis işgärler alyp gitdi. Ve soňunda da ýitirdi medaýdyňyz ony. Hasap bermer näýdäňmi sen Berdimuhammedow şu halkyň öňünde? Näme eksen orarsyň? İki uçsudur şol. Eden tapar dünýasydyr bu. Kim näme etse şonuň tapar. Kim näme etse şonu tapar. Şu Türkmenistanaky ýüzlenjek. Ha işte diýen. Biz bu ýolda az pida bermedik. Bizi dinleýän bolsaňyz, bizi seýleýän bolsaňyz gaýrat ediň o. Şu 4-nji awgustda Awada geçiriljek Birleşen Milletler Guramasynyň konferensiýasy bar. Hazarýaka döwletleri bilen geçirilýän maslahat. Şoňa hökman barıň o watandaşlar, barıň. Şo taýyk
Goý şo taýdaky bem ganalarym görsün bilsin. Hükman barıň o watandaşlar. Şu imanly ýitirilen oglanlar üçin barıň. Murat Düşeýew üçin barıň. Ana türmeden çykmaly soraw geçkidenden soňam henidem hiçaýdan oklar. Belli däl. Dirim ol Murat Düşeýew ölüm ol. Bassaňyzmy? Näme etdiňiz? O hiç zat belli däl. Murat Düşeýew hem belli däl, Alişer bilen Abdullah hem akwaly belli däl. Bizde şeýledi hemme zat belli däl bilýäňizmi? Hemme zat belli däl. Mysal üçin mardan bayramala dip gitýän, çykýan öýüňden ýöne bayramala ýetjäň belli däl. Ýolda bir gaý bilen urşup zat edip universitetga gitmek ihtimalyň uly ýani. Ýa-da bilediň aldyň aeroportda geldiň, daşarurda gitjäň belli däl. Nämelim döwlet owatay. Daway hemme zat belli deliňini. Iň bolmanda pozisiýamyz belli deliň adamlar şulara garşy. Hemme zat nämelim bizde. Nämetseň näme boljak belli däl. Bir işiň bitirjek bolýan, para berseň hem bitjek bitmejek belli däl. Beren paraňy alyp biljegiň ýygyna belli däl. Para bermeseň, şol işiň bitmejegi anyk ýöne. Ana, para bermeseň, şol işiň bitmejegi anyk. Ýöne berenden soň şol işiň bitjegi belli däl, üstesine de puluňy alyp biljegiň belli däl. Awo. Näçe ýaşajagyň belli däl. Türkmenistanda. Belli däl watandaşlar. Birden ka bilemok ýani Aşgabatdan Daşowda barýakan Murat Düşeýew fiýaly universitetden 4 ýyl, 4 ýyldan soň ýene bir 4 ýyl, 5 ýyl şeýdip gidip bilýän ýani. Awa. Belli däl. Aşgabatdan Daşowda barýakan ha şo Murat Düşeýewiň başyna gelen zat şonda geldi-de. Belli däl, hemme zat şeýle. Däl, ýöne basyljaga ýakyndyr şol. Basylmaga ýakyndyr. Şonuň pensiýa çykyp iň soňuna öýüne oturup agtyk söýüp oturmajagy belli ýani. Her gün gorkuda ýaşaýaňyz. Haçan siziň gapyňyz kakyljagy belli däl. Polisiýa, milli howpsuzlygy, prokuratura çağırlyp, o taýda urulyp ölmeňiz we ýa-da ýaşajagyňyz belli däl. Belli däl mälimde. Awa. Pandemiýa döwründe ýol ýapykdy. Haçan açyljagy belli däldi. Doğrumu ya watandaşlar? Hemme zat şeýle. Biziň ýurdumyzda hemme zat belli däl. Belli däliň ýurdunda ýaşaýar. Ýani öngörülebilirlik diýilýär muňa watandaşlar. Öngörülebilirlik. Ýani sen öňü görüp bilen ok. Sen bir iş etjek bolýan. Bir iş etjek bolýan. Bir ya aşary ýurda gidip bir zatlar etjek bolýan. Öňü görüp bilen ok sen. Öňgörüp bilen ok näme? Daşarutlarda öňgörüp bolýar az ekende. Seniň pasportyň bellidir. Daşarutlara gidersiň, haýsy döwletlere seniň wizasyz girýäniň, girip bilmäniň anykdyr we köp döwlet açykdyr bulara. Biziňkilere köp döwlet açyk däl. Ýalňyşmasam 6-my 7 sanakmy ýa bar 10 sanak diýdäri. Bir Türkmenistanyň pasporty bilen. Olam belli däl. Gruziýa pasportyňda hawa sen Türkmenistanyň pasportyna 1 ýyllyk bez wiza ýöne baraňdan soň seni gapydan aljaklary, almajaklary belli däl. Olam belli däl. Mälik Allahamradow Rossiýadan okuwçy oglan Gruziýanyň serhetine baryp giri bilmän gaýtdy. Bolmasa almalylar şolar. Gruziýaga geçjek boldy. Hawa. Sen okuwçy senin viza kartyna pul geçjegi geçmejegi belli däl. Ýa. Daşary ýurtda. Türkmenistana bararsyň. Öz güýjüňe, ilmiň bilen bararsyň. Senin şol işe girip girmejegi belli däl. Çünki sen sana gucak açyp duran ýok otaýda. Şu zatlar nämelim zatlary mälim edýän zat bolýan, ine pul. Diňe. Şu ýanky belli dälleri belli etmek üçin türkmen halky pul töläp otýar. Şunu çenni. Yani hökümet bize mutlak belli etmeli zatlaryny nämelim edip goýýardanym bilesiň gelýärmi diýe. Bolundy pul jagadyň töle diýe. Awa, pul jagadyň töle diýe.
Onun sana belli bolýar diýe nämälim zat. Adalat gerekmi? Nämälim? Sen ýeňjeň näme boljak? Hawa men şunu çenni yerli suwdyň çıkaran kararyny näýlelik bildirip ýokary suwda ýututan adamlaryň ýokary suwdan ýeňen yerli suwdy ýatyran ýerini eşitmedim. Yerli suwdy haksız çıkarıp yerli suwdy eden iş ýalňyş diýip ýokary suwdyň şu aşaky suwdyň kararyny ýatyryp has ýeňillikli bir çözgüç çıkaranyny eşitmedim. Onun has beterini çıkaranyny eşitdim ýöne. Men Gallanjada yerli suwd meni Dublin prosedurasy geregi meni Polşa ýermek üçin karar çykardy. Yerli suwda gidemde. Ýöne men onuň ýokary suwda başvurdy. Apeliýasiýa näýlelik bildirdi. Men ýokary suwddan ýeňdim. Ýokary suwd aşaky suwdy haksız çykardy. Ve ýokary suwd maňa sen Polşa gitmän bilersiň diýdi. Sana diýdi Gallanca jogap bermeliydi. Men Türkmenistanyň watandaşy Gallanjada ýokary suwdyň üstü bilen yerli suwdy ýeňip görkezdim. Öz ýurdumda bolan olar ýazar eşitmegem. Ha watandaşlar, gelen derejemiz şu. Ve şu zatlaryň 90%'ine da biziň özümiz günäkär. Ýol berenligimiz üçin, dymanlygymyz üçin, görmeýänligimiz üçin. Awa poýuz meselesi köpöldi bermeli. Bilet tapjagyň belli däl. Bagdala var poýda bilet tapjagyň belli däl. Samalýotyň kişeyle. Hemme zat şeýle. Diňe pul berýän belli bolýar. Size nämelimi pul satýarlar watandaşlar. Omu can sarpdaňyz, hani gelin watandaşlar efire geljeňiz bar bolsa, näme aýtjak bolsaňyz Alişer Abdulla üçin her kim bir ağız gelip Alişer Abdulla üçin golowyňyzy maşgulata şu wagt häzir gaty kyn ýagdaýda gelini, çağalary. Çünkü kakasynyň nerdedigini bilen ok. Yollaşynyň nerdedigini bilen ok. Ölümmi, dirimi? Allah can. Zalimlaryň diýe ahirki günleri diýe zulmy has beter bolýar diýe. Artýandyr diýe da zulmy. Edi şonu ýalam. Berdi Muhammedow senin ahirin gelip uğradı canvara. Zulmün artı uğradı bolyn. Ahirin gelip uğradı sen. Hawa. İnşallah. Çam arayacağım. Hudaýa şükür. Menikiler bu. Gelin çağalar yanımda. Canları sağ. Ay mena özüm doğru maçsam vatandaşlar. Käbirlerinize düşünemek da yol yapıp wagty gaty köp hojalygyň dagany eşitdim men owa Türkiýedem. Gaty köp hojaluk dagady. Aýrylşdy da hem okşy maşgalalar aýrylşdy. Eğer ayalından köpsem şol ýarty Türkmenistanyna, ýarty Türkiýede, ýa Russiýada bolan üçin aýrylşdylar. Ýerinde bolan çağalaryna boldy bolyn. Men şu köpsüne düşünemek da näme olar ýalan satmaý sizin üçin men käbirlerinize düşünemek. Men şu zat üçin hökümeti garşym aldym.
Yekece zat düşün. Yekece zat. Bar kanyşda mümkün problema var. Ýöne men iýmilne maňa degdimi? O garşyma aldım men şowa çünki taşynda galypdym we Gurban Gulynyň eline çeňe galyp balga gitmegini men göwnüme ýakmady ýani. Öz watandaşy daşarutda kösenip ýörkä. Maşgalasyna duşup bilmän ýörkä. Men göwnüme ýakmady şol. Ya maşyna minip çölle jip safar edip görmesi men göwnüme ýani. Ve men ardım aýdaýyn diýsem ardım aýdara ýerem ýokdy. Ve men diýdim ki şu ardım aýdara ýer ýok bolsa onda diýmek özüm aýtmalydydım. Özüm etmeli şunu diýdim. Haksız mıyım yani? Maňa watan dönüp diýär, siz kim o siz? Ejeň mellegi motay. Ejeň eşek satyp aldy motay. No, watan dönüp diýär ýaly. Watan dönüp diýip gürlän adamlar, efire çykyp gürlän adamlar. Siziň wara ýeke-ýeke diliňiz gop inşallah. Tak wagtyňyz gelsin. Ýeke-ýeke diliňiz goparyn inşallah. Kim o siz? Ejeňiz eşek satyp aldy mı o taýny? Siz watan söýüji bolýan bolsaňyz çykyp gürläň da no kemçilikler barada. Näme watanyň içindäki halk watan näme ol? Halkam watan. Halk näme watan näme? Ha? Halk näme gulmy siziň üçin? Kursant. Ağzına sikeyin sen düşündün Blok sen. Sen tuton yerinde hasan ağır bolarsan men sana aýdyn. Lişni men sana aýdýan. Şol oglun tanak koyun sonra şu kursant diýil ýani men efirlerime kän geldi şol adam. Şunu tanak koyun. Blok sen. Sen ýaly huy pilotlar üçin däl men efirim. Sesinden tanar men seni ýerigi tapar. Uja tanıyanlar badyr. Belli gal o subsidiýalary. Siz belli galýaňy da, bizem sizi belli galýa, howlukmaň. Awa, ölsüňiz öläýin. Elim asman çekem soň siziň şu asmanyňyz dar Allah. Asmany men uje çekdim ara. Gurban Gulyň ýüzleri tananmaýan bolsaň, Gurban Gulyň Azerbaýjana gidenne o makyajlap watan habarlaryna görkezilýän ýüzüne däl. Garaşsyz media çıkan ýüzüni görsen. Ýüzünden gar ýagýar. Eliňizden geçip asman çekdiňiz näli? Keyip berýärmi soň darajyk asman? Ha? Eliňizden geçip asman çekin. Çek görkezlik näetdi keyip berdimi? Aşaňa tükürseň sakkal ýoparyň omur ser onu. İki tal ýoparyň omur ser onu. İki tarap taýak getirseňem taýak saňa, getirmeseňem taýak saňa. Keyip berdimi asman? Darajyk asman. Allah bilýär, dogry aýtýan. Allah bilýär. Biz elimizden gelen ne delin galan Allah'ın işi. Şeyle de alcaraşıp interneti bloklaşıp diyorlar ha görün dokmu ayaklarına bulaşıp çoluşup Türkmenistan'ı interneti sen bloklayacak mı olar ya özüňe göwnüň etýän olsa. Şu efir görkezmejek bolup dünkü efirde hiç zat yok gerden men efirimi bloga salyşyp da adetşip näme etdim men bloga salar ýaly. Yüreğimiz götümüzden çıkacak bolýar şu wagt. Şondan edýäňiz siz. Baýdak gene orta par basýan zakatyňyz bolsa, zakat alyp bilýän ala nemetjekmi? Zakat berýäňizmi? Baýdak söýýän bir topar baýdak sumuklar. Dünýäň gün bir oglany Jetnikov'un içinde uruvelirtirler. Ona da video çekin ha. Ana baýdak söýüjüler. Näme boldy size? Näme boldy? Ona da çekin da ha. Götüňizde gaýratyňyz bardy. Siz watanyňyzy söýýärdiňiz ha. Padjelka watan söýüjüler. Yasamas watan söýüjüler. Bolňa ona da çekin ha. Ona Türkmenistanyň raýaty dälmi? Ya onuň baýdagy ýokmy? Jetnikov'un içinde uruvelirtirler.
Birine bir tane polisiya iş ýeriniň prokuraturyň içinde urup öldüripdirler. Prokuraturyň iş ýeriniň aýaly bilen geden üçinmi näme? Ona motaýda urup öldüripdirler. Aýalynyň borsunda ony adam öldürmemiş oň üçin. Ha, olaryň baýdak bastym ya. O öldürülenler. Sesini çıkaran yok bolýan. Ha? Bir topar mırazlar. Gaty Erwedow iblisiň çağalary bar ha. İblisiň çağalary. Şekli senen blok. Şekli senen blok. Görmäň o siz meňe efirim o. Meňe efirim siz ýal huy pilotlar içinde ala. Ýigren ýaňyzmy? Siktirinde gidiňde aray görmäň oturmaň efirimde. Çağır getirýän men sizi. Ýigren ýaňmy? Görmede geçde gitdi ha. Meniň problemam, meň problemam. Başarýanmy? Problemany çöz. Aramyzda durdy. Başaran okmy? Men bilen hökümetiň arasynda girmäň o. Men bilen hökümetiň arasynda girmäň. Men ýanymda durup bilen okmy? Iňolmanyna garşymda da durma ho. Siz tapýat ýerügiç. Biz sen tanamayan ýalakdyr, bolyn siz tanayan tapylýar. Näşada men şu taýda bir efirde ýüzü bilen ady bilen aýdyp çykyş etdik. Ey plany sen näme? Plany sen näme? Akyllyja bolun, zat diýip on. Ey ogum, bir nime ýokdur, nime zat ýokdur, aýplaşmagyň, gaty görmegiň zat diýip şeýdip gitdiler ha soňundan. Adyny familiýasyny aýtdyk bolyn. Saçaklar. Allah'ın diýen gününe çenne. Allah'ın diýeni bolýar şeýlede. Sizin arkadaňyza Allah haýlan bolsa, bizem Allah haýlady. Şoňa garşy görüşdirýär şu wagt. O. Oturup pikir edýän o 4 gün o. 4 gününden men ýurtdan çykyp gitmegim bar, men öz erkim bilen näle. Hudaý wa özüm bilem o aýyň 23-nü fevralyň 23-nü men özümiň daşary ýurda gitjegim bilem o. Bir gün öňünden bilýän şonu. Yani 22'sine bilýän 23'üne gitjegimi. Alny tapır tupur tarp gidildi. 5 günden soň reisler ýapylýar ara. Diýmek Allah men şunu näme salypdyr. Wene gelinime ma şaýat, wene gelinime ma şaýat. Bir ýyla men bir ýyl gidýän kandy düşük gezdi şu. Gorkup turýardy daşy, ýatanmaty, gorkup turýardy şu. Men bir ýer gidýän kam diýip, soň bilip galdyk şu zady, şu düşüň manyty şu leken tenasly şeýdip, uzak wagtlap gidýän ekeniň maňa duýduruldy. Bu Allah'ın işi däl, näme zat sonuna bir? Aýdyň düşünüp bilýäňiz. Bir ýyllap şu işi görýär, şu işim bir ýyl öň başlaýar, bir ýyl öňünden başlaýar. Haýsyň bilýäňiz o 2022-nji ýylda, 2020-de pandemiýa geljegini haýsyň bilýäňiz, bir ýyl öňünden bilýärdiňizmi? Ýollaryň ýapyljakdygyny bileňiz o. Onu o düş näme üçin görkezilýär gelinime? Yollar şunşular ýalyp uzak wagtlap bir ýer gidýär. Manysyna diňe şowurdy şu gaýtlap ýalyp. Men özüm şaýat çünki bir kere gorkup duranyny bilýän. Nämeden gorkdyň? Näme boldy? Ýanymda ekeniň diýär şonu. Men özüm bilemok diýmek Allah'ın işi bize menen bilemok. Men daşy fevralyň 23-üne çykam da men pandemiýe bolup ýoluň ýapylajagyny bilemok. Diýmek şu ýolu çykmaly ekenik biz. Birat bolmaly watandaşy men onan ýan eger Allah we onan ýan. Şu ýol, şu biziň ýan ýolumyz Allah'ın saýlan, Allah'ın isleýän ýolu şu watandaşlar men saýdan. Biziň öz erkimizde däl şu gidip barýan ýolumyz. Allah isledi, Allah da şoňa öwren emetdi. Çünkü men yani planda ýok ýagdaýda çykdym. Planda ýok. Ýok yani bir iki gün öňünden şeýle meni ýam
başka bir zavod bilen gepleşip görün. 5.000 manat aylık bilen gelin. İş gepleşip kayttım ben. Soňam ağam beza bideý men gitmesem bolan o ağam diýip şeýdip kayttım. Tak što o maňa ugraja diden bolýaňyz. O planien bolýaňyz, pysbydanien bolýaňyz. Arkadaňyz Hudaý ýeňi bilýärmi? Aýdyňany? Arkadaňyz şolar ýaly güýçlümi? Şolar ýaly kadirmi? Arkadaňyz. Hudaý ýeňi bilseňiz geläýin onda bolýar. Hudaýam ýeňip bilýär diýen bolsaňyz onda geläýin. Ýeňi bilmeýän bolsaňyz bara götüňiz gysyp oturuň bolýarmy? Has beter taýy giýmejek bolsaňyz. Däliň akylyna taýy ýadyna salmaň şu wagt bara. Taýaklap başlar nädir? Şu ýol gatdes ýol men size aýdaýyn. Gatdes ýol şu ýol. Assalamu alaikum Nur ağa. Nädeler? Bolýançylaryň barýan ýolum zalymlaň ýoly. Olam 100%. Alo, salam alaikum. Salamu alaykum. Salamu alaikum Nur ağa. Wa alaykum Rahatmısınız? salam. Şoň vatandaşlar bolmaýa daýlaňyz. Haydi oturun. Meňa şu wagt ýaňyrak watandaşlar aýtsammy, aýtmasammy diýip şu wagt pikirlendim. Sizin hakikatlar bilmeňiz üçin aýtjak. Oň üçin ruhdan düşmeň ýöne Alişer Sahatyň gelini jaň etdi, ağlap, hakikatdan ham gatybynan ýani nefsi marya. Vatandaşlar şu wagt Alişer bilen Abdullah üçin şolaň ýanyna durmaly wagtymyz geldi ýani. Çünkü şol olanlaryň men bilýän iri geç. Häzirki ýaşlar, häzirki halkam bilmese de iri güç şolaň atlary inşallah gahramanlaryň spiseýine dur. İnşallah Türkmenistanyna belki ýokarak ujaýlaryň atlary beriler, mekdepleriň atlary beriler, köçeleň atlary beriler şol olanlar. Ýöne şu wagt bilmeseňiz hem iri güç şoňa barýar ol. Ýöne şu wagt ýanyna durmak mätäçligi bar. Esanam Alasynyň çağalarynyň ýany. Çünkü bular hiç haçan bular ýala gedip 3 aýlap aýra galyp görmediler ýani. Ene birinkiler öwrenşipdir mysal üçin. Erkekçe da ene men çağalam öwrenşipdirler bir hili mensizlige. Çünkü 5 ýyl 5 ýyldan soň öwrenşdirýärem da o zat. Menkiler ora hakikatdan ham şu rejimiň menkilerim çektin ha. Şu wagt men çağalam bir hili doňgyrak bolupdyrlar. Aradan 2 hepde öň duşuşdyk, 2 hepde soň duşuşdyk, bolýan dün duşuşan ýalak bu. 2 hepde ýani 2 sekund ýaly görýärler ýani. 2 hepde ýani 2 sekund ýaly görýärler. A men öň Türkmenistana kam 2 hepde gelmesem, gelem dalak gelip guçoklaýardylar da. Ýok. Öwrenşipdirler da nädeli. Nimaga öwrenşipdirler? Mensizlige de öwrenşipdirler. Ýöne Alişeriň maşgalasy olar öwrenşene onda. Çünkü her wagt ýanynda kakasy. Abdullah bolýa aýryşanny, öňkü aýalyndan, maşgalasyndan. Ýöne Alişeriň ki şoň ýalakdy we bu wyjdansyzlar şonom gaty pidarada olsa ağzımdan ağır sözler çykýar, zordan saklayanlar şu wagt watandaşlar şondan biraz sakowlayanam da diýmejek bolup da gaty ağır sözler diýesim gelýär. Şaýda oturan aýal maşgalalar, çağalary gözüňe tutulay. Şu çağalaryň üstünden siz nime ýasajak bolýaňyz özüňizi ýykylýar oşa sen rejimiň o. Sen duran oşa sen rejimiň. Sen şu çağalaryň üstünden näme gazanany ötdiň o? Hawa şoň üçin şu adamlaryň
efirlerden uzaklaşıp gorkuşup vay vay diýmegine garaşjaňmy? Durmuş o tarapdan gamçylap dur. Bu tarapdan hawa türme wadyr, ýene wadyr, o tarapdan durmuş gamçylap durat. Sen ikisiniň arasynda goýdyň bu halka. Nämenni gaçyp gider öýtýäňmi, taşlak gider öýtýäňmi şol adamlar? Naborot köpden adamlar efire çykýarda göreňmi, görmüsen? Alşer allyň Abdullah, allyň o ýerine Leji Boss çykdy, Maral çykdy. Bila ýekem öjek çykdy. Baryny tuğulymy birgiden o watandaşlarymyz o. Çekinip duran oklar senden gaýtam. Ya. Hay Allah can. Näme eksen şonun bolotun aýdyn. Awa. Şeýle uly bir hökümet de. Aleyküm selam. Uly hökümet iki sana Nurana filmde soranna menne. Pora maýda aýtyn wara. Aýdyr. Allah'ın izini bilen köpelip şu haramzadalar bir yoğadarla çaltıra. Nuri. İnşallah. Alşer Abdullah bilen bilen- näme halat etmeli, gozganmaly. Havar yok mu orada? O adamlar Türkmen sanlılar. Yok. Yok. Türkmen Yani sanlı, Türk Türkmen diyor, sanlılar. ama- Alqaytdylar. Yok Türkmenistan'a değil Türkmen olur. sanlı. Öňüm alqytdylar da bir däýärim doňky Türkler haramzandylar. O Türklere wapşe inanma, o haram ola gezber. Buların iyi konudan aýtmaýyn da şu an. Doğrusu. Türkler diýme de Türk häkimetler diýip. Şu hakimiyetlerde bağışlarsanız. Her günüm häkimetleri pituha. Ýaňam halk Oşo. bolýan ýöne häkimetleri gawno. Bidin kem şonu ýaly Pak halkyny boynu gowy goýber. häkimetleri gawno. Patpoynu olur ya muratlılar olur. Eger şeýle bolsa biziňem habarymyz bolardy. Biziňem habarymyz bolardy. Belki de giyjirak bolar. Ýa bolar. Ýerýä geç. Nämedir kalaryny şular Assalamualaikum vatandaşlar. 3 aýlap, 6 aýlap, 1 ýyllap şey diýip habar bermän, ýitirmedik goýarlarym. Soňundan hata berip, hatap bermän. Yaman hezile kenaýonda dünýede bar. Daway kanun, daway her kim öz kanunymy gurulýan onda. Daway her kim öz kanunyny. Yani Oğlulan arkası durmalı Beyaz vakit alayım, geldi. otur. Leon, sen öz konstitusiýaňy sen ýaz. Michel Teresi gözün oýjap gip ýaz 1-nji madda. 2-nji madda Vah. kelle mağazda kellesini gopartjakdy. Yani her kim gursun yani Tasakçılar. onu beyt. Tasakçılan elini olacak. Tasakçılan elini olacak götürmez yani. Yumurtkasını kesmer olarım. Yumurtkasını. Nuri. Assalamualaikum. Kesin dili velen götürür diye mi? Dili bilen götürsün. Dili bilen. Aleykümselam. Bizimkini götür ya soňul. Nuri şu nämeni garaşjak egerde öz goldaýanlary o Mülükov bar diýýärdim ama şo Mülükov hem näme bolany belli däl şu an. Türmede zeňläp durmy näme boldy. Ya bir ministrler var. O öz goldan o basotiler o barysy. Meştada var Türkiýe bir Türkmen. Assalamualaikum Mahmud. 1 minut Mahmud. Şu Türkiýedäki bir challenge açmalymy näme Erdogan, Tayyip Erdogan'a yüzlenmelimi bilemok näme bir zat etmeli. Hem Amerika'da- mekşirli hem de solid tutur. Amerika'da hayran sol Amerika'da Türkiýanyň ilçhanaň öňünde protest etdiňsene. Türkiýedäki ilçhanaň öňünde protest etdiňler we Amerika'dakylar. Siz näme de olsa Şo Amerika'da. näme edip bolary? Amerika'daky dostlar dogonlar Alişer bilen Abdullah'nyň esasan Alişeriň maşgalasy üçin gaýrat edeliň. Türkiýanyň ilçhanasynyň öňünde protest edeliň, hatda benim gaň öňünde edeliň ýa-da
Ne bileyim, nakon yığına var olsa şoňa ne delin. Bir yerde bizerler üşen olsa şo taýda delin ya. Erdoğan gelýär diýse şoňa ne delin. Ýöne edelin o bitmelin o. Bular wara bir yok ýala gitmelin. Şonu gulawny eşdirelin şoň wara. Awa, neme eline bir Erdoğan'ın suradyny alıp İngilizçeden yazmaly, Türkçeden konuşup owa şu hemme şu wara Murat Kurbanowa diýsen wara, Yatalywa diýsen şu bir şonu bir zat öğretmeli, bir zat etmeli. Ha, doğru dedin sen. Mena uçyan Hakiki böyle. doğru. Biz wara kanundan çıkmazak bolýas bolen biz men şeýle bir kösen ýaly adamlara kanundan çıkmazak bolýan bolen wara. Bilem o yani o Türkiye'deki Sedat Peker ýaly bolmalymy näme o Alaaddin Çakıcı diýämi mafya bolmalymy näme etmeli o bular bilen görüşmek üçin o näme etmeli adamlara. Kanundan çıkmazak bolýan başardığından bir Uri meni Yine nemadan karahatçılık, atmasan yol ben sana yolu buraday değil mi? Aydın. Ha aydayın. Sen Doğru, her doğru, gün doğru. kanal açacaksın ha, her gün premo efir açacaksın, her gün kanal açacaksın doğru değil mi? Ay yok her gün Şey adam ben adam, misal için şu at var ya 254 adam bağda şu at, kavat 600 açanlıydı diye. Sen var ya hemmesini 3 yılda var ya hani ya Türkmenistan'a gidelim hemmek şeyin demedi, hani önün çeksene sen Türkmenistan'a, ne hepsini adamın bir onurla yapıyorsun sen. Oldu onun çekeyin gelecek mi sana? Sen önün çek gör gel yan bağımka. Yani sana soru verdim. Sen şu soru neyme? Men gelecek gelmen günüm dönüm udaya şükür emme adım dönüm udaya şükür. Sen yönü var ya. Sen o nihtaler Artistler yalak var ya her gün atma yönü. Men kanalın atma erkek kol. Sen yönü var ya her gün özüm çoğu kanala san olayan. Sen başın Mahmut benim gelmeyeceğimi neden biliyorsun sen? Gelmeyeceğimi ne deregini sen? Seyretmey koşulmaz. Niçin açan açmadı böyle? Yo açan açmadı. Sana ne mi dahil Men var? Nuru ile hep deşek. Sana ne mi dahil var? Açan açmanı. Yok mu da giyir mi o? Dur dinlemem. Erkek gel atma beni. Erkek şey atma beni. Mahmut sen men dinle. Dura o termenle Bağdar'da keleyler yalak ödün alıp barmasan erkek adam adan o. Yo senin film ayarmaz ki multfilm. Multfilm her gün adamlara. Yok multfilmde Mahmut näme diyecek? Halk Türkmen halkı o yaşap dur. Hiç kıyınçılığım yok. Bizim prezidentam in gowy adam. Konstitusiya boýunça gora otyr halkyny şonu diyecek bolýarmy sen? Men Masa verecek. olatlar vardı däle sen bayka sen gepleme men Nurulyn hep desturna. Sen gurcucuk yalak var hemme yer duran Nurulyn. Günlü ne diyen adam ne diyen efir açıyor da. Ne için imini sen ayrı noyla sen Nuriye tayyidin. erkeğe doğru değil mi? Sen aktivist olduğunu çıktın. Sen bir samolyot adamını al gitti Türkmenistan'a. Sen önüne çıkıp oturuyorsun ha. Doğru değil mi? Lider olacak olan öldüm şu. Bolya sen erkek mi? Men o Allah canı şükür erkek. Sen erkek bolsan sen ne için efir açan o onu? Men ne değil Allah canı şükür günüme şükür hemme çağacık ama Allah canı şükür. Sen edip oturun görün 6 yıllarına sorun edip oturuyorsun. Sike o birden multfilm vurgun veriyorsun hemme sen. Edecek mi? Yo onu dur. Mahmut sen erkek değerli olsan men erkekliğimi ne için soru çekken özün erkek değerli sen o. Erkek değerli gelmez. Ne sen erkek olsan sana çağa doğurdayın o sen erkek olsun. Sen bir gancık sen. Buyurun bulayan gancık. Sen bana men erkekliğimi soru çeker kim hov sen o. Sen onu ne mi? Bir giden adamın özün pul kazanacak olup TikTok açan olup sen sikepeyden var mı sen? O milyon dolar kazandım. Bağım sorun. Milyon dolar kazanmış efirde. Liderek sen yalı gözün yalı Bana da sen fikirin sikime de değerli düşündün mü? Bak sen durun. Mahmut seyret sen berdi yine vatandaşlar. Erkekçe yazın şu. Dönük mü şu? Dönük değil mi? Yazın şu tayda. Kim? Şu Mahmut dönük diyse yazın şu tayda. Hakiki. Dönük deyip yazın vatandaşlar. Mahmut yine burada daydayım sana. Oka Mahmut, Oka. Mahmut, Oka sen kim?
O Barmon. Gandona çenli yazıptılar. O Gandona Ay kenarsı. malades. Can Düğünü Erkek bu, kal. düğünü. Teret, can meninki, ömrüm meninki. Haçan yürüyeceğime men karar veren, düştün mü? Çor. Men senin gizce bilen, senin soruğun esasında, ya başka birinin pikir esasında yürüyem ok men. Eger men başka birinin pikiri bilen yaşayan olsadım, sen yal goyun olup Türkmenistan'a götüm ötıp giderdim mi? Düştün mü? Başkasının pikiri bilen yaşayan olsadım. Men öz pikirim bilen yaşayan, menin ideologiyam ma birinci bile. Ideologiyam yaşatma üçin elimden gelen mederim. Yaşatma üçin. Belli bir yer getiremden soň o ideologiyam ödü gidýär aňary. Ödü gidýär. Men ölüýün yaşaýyn tapawdydan okşol belli bir yer gelenden soň. Düşündiňmi? Bu bir ideologiya. Ideologiýaň ýygyny ýörýän adamlara sen erkek mi, plan mi diýip seň ta kimligiň belli däl. Ýüzüň sen olar ýaly nida bolny däl bolsaň, aýdan sözüňde hakly bolsaň, näme üçin ýüzüň bilen gelip bilen owunny? Adyň näme, familiýaň näme? Ha? Näme üçin ýüzüň bilen gelip aýdy bilen ok? Çünki sen öz aýdan zadyň ýygyny özüň durup bilen ok. Intak. Gelip maňa öz aýdan zadyň ýygyny özü durup bilmeýän adam maňa sora weren bolup, men edýän hereketimi sora gassyn alan bolýar. Sen kim aýdy owunyň çorty, trapkasy? Sen ýal musurlary men wara bir giden musur yeşiklerin içinde yatyr Türkmenistan'da ara geçip. Sen ýal musurlar. Owo. Gökçede çerreler prezidentin doğum garnaşları. Sene musur, şolara musur. Yegenden zakadı boyunça gelýäňiz şutaýyk. Başga hiç adam däl. Şunki efire çıkıp gürleme üçin sana berendir 50 manat, 100 manat aşgadanyň doýurma üçin ondan soň gelýän. Men günüm gow diýen bolup. Ýerden ýetem öýländen gaýgysen. Ne yalan söylüyor. Kimin günü o ay Türkmenistan'la, kime gurrun berýän ay ertekini. Diňe yegenlere götün berýän günü o. Hawa. TikTok näçe adam açy günne. O ýokmasa başga efire git. Sen de daşladyp bokurdan getirdik mi bizle bäre. Ýokmasa git başgalaryn efirine gir. Yer ýöwünçe TikTok näçe min adam efir açy görüş olur. Orda oturup multik gör, seks gör, näme özüň hakyň aýan aňarlakdygyz. Günüm gow diýenler ýaş hökümetiň ýagny oturandyrlar. Hökümetiň halkyň hazinasyny boşadyp oturandyrlar. Ýa-da şo boşadyp oturandyrlar götün berip şolaň arkasyndan günni görýändir. Günüm gow diýenler. Ya bilam ya portu göt ýalýarlar. Halal dähmet bilen günüm gow däldir men saňa aýdaýyn. Halal dähmet bilen. Tuvaletden çıkan götün yala diyorlar. Şoň üçin şonu marterler. Bäsmada göt ýalýarlar ola etçiňiz keyin. Men goýdan kalsor olur berseler wala meni ýiteldiýä gaýtam. Meni ýiteldiýä menem ýankyýaran onuň oturtmaly bolýar da ýerine. Otanaşlar başga variant galanok. Meni ýiteldip duruň şeýle aramary. Başga efir açan köp gidip o başga. Assalamu alaykum. Omam. Aleykümselam. Bu musunuz? Aleykümselam. İstedi. Yankı bunu diyen var ha. Altından aşağıdan ne yapıyor da aşağıdan vuruluyor ya tabii ya. Kasiyeli var böyle. Haramlarda o. Günü oğlan sonda halk tasarruftu kösentörde ha günü oğlan son. Günü aşağıdan ne yapıyor da aşağıdan boş iş yaptığı golün bunu mu diyor ara. Hazır 5-10 minutdan işten çıkarmayın ben Nur ağa. Dinle şu Nur Ağa'nda var. Şunu gol diyenler hepsini edeceğiniz ki. Hepsini edeceğiniz. O haramzat. Edeceğiniz kendir. Spartak, Seret, Oros. Senin tutuş topumu sikeyim var. Sıngemeyeceğiniz ki. Yüzünü görkez, Osrak, yüzünü görkez. Sıfatına sikeyim sen. Yüzünü zaten tuturan. Haram var. Haram sen var. Sen doğanam adamım haram.
Näme? Vatandaşlar yazın gayret edin. Spartak deyip özüm Orus vara. Türkmenem de. Haram deyip yazın şuna vara. Dönük deyip yazın. Yine seret neçe halk vara seni tanan Yo, bile. näme söwünüp gitdi o? Kurtoy boldun minde şoň üçin. Gelle soraw jogap etişden o. Ýüzüň açan bolsaň. Han bir pikiriňi, düşünjäň barlala o. Bilimli mi sen, jahil mi sen? Ya aharpyndan ikilikçi mi şermende mi sen? Gele bir ýüzüň açandan soň otura bir iki minut soraw jogap etişä. Häzir eliňe ruçka bilen depter bersem adyň bilen familiýaň ýazyp bilýän näsiň bolýan gelen bolup söwün bolup gidýän çopon nisa bara. Beýnisi çopon. Ina Türkmenistanyň altyn asyryň miwesi. Inha Türkmenistanyň altyn asyryň miwesi watandaşlar. Men 100% bilýän ýanky ady bilen familiýasyny ýazyp bilmeýär bara. Ady bilen Nuri familiýasyny. olan pul aldı 50 manat. Deptere doğru ýazyp bilmeýär. Olam yegenlerden 50 manat aldı Yankıyalı vara Mahmut Yalı. Gürledi gitti. Olaryň işi şol. Hakyky dogry aýdýam, haramzadalar. Yüzün tanak koyduğun. Ulan ekrana da geçirdim o bolmasa gel janna on gürlösen gana mikrofon ýüzüň açypsyň erkek ekeniň holukma halk aýak alanna ýüzüň tanak koydy tananyňyz barma ýankyň ýüzüň zadyny alyp koýduňyzmy erkekçe şular ýalarlaryň hasaplaşmaly şular ýalar halk düşmanlary bilen halk düşmany ihtiýar umydyp gelsene ýüzüň görürli täzeden ýene bolsa Näme hasaplaşak? hasaplaşsak gel ýüzüň açsana. Yo, ejinski, sen dinle. Terminator, Hercules, Ha. King Kong, Maymun. Ejin many. Atan tanıyım. Ýa-da bir topar köpekler bar, saňa meňzeň köpekler üşürip Senem 50 manat alýan. efirde oturup Osrar. Ene maymun, ýüzüň açsana. Ene maymun. Gepleme elçen tutken ağzına isi tura o. Şu an gürläwä Yaman tüpürde. Para çaşy gidermi? Bilýänmi? Sen haramzada. Ady bilen familiýasyny ýazyp bilýänler diýip ýöne ýaraýdamok seret şu an şol oglan mikrofon ýapdygyndan hem habar ýokgurläp otur. Ikilikçi bilýän kellede tupoy gün mektepde ikilige döşünü ikilik takyp medal alyp gelen oglan. ejin amy tupoydur. Men saňa söýläýin, ejin. Sen ana. Men saňa söýläýin, ýara Türkçe görýärdim. Mikrofonu açıp berseňe, Hey. mikrofonu açıp ber, dinleýil. Türkçeden bul. Türkçe gelin bana gün oturýan olar ýal günüň bolsa bar Türkmenistana gitdi. Eski şu an mikrofonu açtım sen özüň ýapýan. Am bol gurlany bol ýene. Yapma. Men saňa diktator, men saňa sen diktator gowarýan, sen gurban bolyň alyp barýan ýolun. Men saňa diktator. Söýda baýa buyruk berýän saňa. Söýdiýän men saňa o. Mikrofonu açan Ne söýdiýän o? Nurjana Şöhrat diýip bol. Arkadaňam lider. İhtiyar Umidov. Vatandaşlar diktatör şu onun vara bu devamın vurdu döneği özüyem. Yazın kaysı obadan şol vara. Türkmenavat'tan olsa yazın nirde kaysı yerde yaşaotir. Ey ihtiyar. Vah. Türkmenavat'ta tapar mersene vara. Ah kim o yalaka berdi Muhammedovlarım teröristler. Nurjana Şöhrat. Vatandaşlar yazın şok kimliğini. Nirde kaysı domda yaşaotir. Kaysı mikrorayonda. Ah sene vara. Sen haramzadan var amen. Türkmenistan'a varsan mangalı ildirip para sen çarşı gelip köpek itlere verýän itlere seni. İtlere verýän. Seni köpek itlere verýän Bak seni. men saňa bir aýdyn. Maňa bir dada aýtjak bolsaň, hormatly arkadaşym Nurjany. Saňa ýüzlenmäge uly hormat bilen ruhsat bermeňizi haýyş edýärin diýip başla. Düşündiňmi? Bundan beýle. Saňa ejin Nurjan. Sen baýda Bol bolmasa bolanok. Täzeden başla täzeden bol. Öwrüsçe ämel saňa. Täzeden başla. Saňa ýüzlenmäge hormatly arkadaşym Nurjan. Saňa ýüzlenmäge uly hormat bilen ruhsat bermeňizi haýyş edýärin. İhtiyar. yapma da ejin amyny sken.
İhtiyar, Yok dalbayım. bolmadı 2 saat kärden. Türkmen itdi şu vakt. Aktivistler Kärden Abdullah özüm. bilen Alişer. Sen şu tayt var ya baydak bilen gürleşetme. Mal. Haramzada İhtiyar. diyor. Hemmeňiz ejensken. Hemmeňiz Ecek ama sana. ejensken. Senin haramı seni. Senin haramı var ha seni. Men Türkmenistan'ı görsem seni var ha. Mangalı indir, sıyık indir seni var ya yapken. Şaşlık gibi namaz bilmedi gördünüz mü? İkinci sefer gelende yüz nasip bilmedi. Birincisinde ne nasatık geldin mi ya? Ara gadağın ettiler onun insan kuğun içip bir gala indi donk geldin mi? Ne adık geldin barıncı gedek yüzün açandı? Ya bular var ha. Yurdumuz atış başladı ne? Ya tablet katık geldin mi? Yurdumuzu. Ol Eba Bekir'in bedev aptekte satcan tablettasından alıp geldin mi? Ne ettin? Ayda. Ramadan ilk gelen Alıp gidecek mi? Hormatly arkadaşım Nurcan, taňa ýülenme uly hormat bilen ruhsat bermeň haýsy jarny ýyňa. Ejengamiz. Hemme Ýüzüň aç. Aç ýüzüň ýaňy erkekdiň adan o. Ýaňy erkekdiň adan o. Aça bol. Siktir onu. Bar gurban ula, ejeňi ber. Yine vatandaşlar gördünüz mü? Alişer Abdullah çıkar mı, çıkmaz mı? Alaya belli de. Selamun aleyküm. Alsana gitmiş. Allah'ım ulan. Aleyküm selam. Aleykümselam do. Ve aleyküm assalam. Alır git to ýöri to bara. Başka da etmeli. Arkadan sen 10 mot gel, ihtiyar umydyr. Efiri rating vereniň üçin, gallyranyň üçin ertir sen arkadan öýde 10 mot gelsene wapşy otursana rating gallyrsana sen biraz. Gılavna adam. bir topar kömekle toplarsın ýa. Ejeňiz kesmek. Dinlesene bok maşin. Eşdeňmi senden bolan gyýyň siken. Senden bolan gyýyň maşgalan agdyna siken. Senden bolan gyýyň maşgalan agdyna siken. Namysyna Sen siken. ejeňiz kelmesen. Peki. Tohumun ejeňiz gitmesen tapar. Mesela tapar ejeň hamyny hem sokol. Al çeňemejesin. Dinle al çeňemejesin. O beleksinmejesin. Senden bolan ayal var, gyýyz var, gyýyz saňam agdyna siken. Oğlanına ejeňi siken. Gyýyz saňam agdyna siken. Düşündiňmi? Kançita. Namysyň ýok, ejeň siken triýap gaz. 1 minut. Goşulyan adala. Menem şeýle, menem etdim. Senden soň menem etdim, dogry diýdin. İhtiyar mazarlyga siýip gaýtdym men seni. Wara Türkmen, İhtiyar. Sen Senin tutuş tohumlaryny siýip gaýtdym o. Golla ayırdım. Mazarlykda barysyn Tohumunu üstüne sıyıp Ben heze tutudula oğlulu. Nura oğlulu yani boşaptı. Ayırmalı deldin na. İyiler 9 ay arası 9 ayım karışmadı da gıtıyar. Perdentli olurdu ay bile. Öýdün ejeň siken türkö gelip gulçuluk edip götün ýalap ejeň sikeniň sagasy 13 sagat işläp bersin. Triýapdan aşyryp bolsa $700-600 owul şuna da gürleýän ejeň siken musur. Türkmençe dolu gurläbilen awanta o. Türkçe bilen garşdyryp öz dilini ýatdan çykarypdyr gulçulukdan ýaňa bolen. Gelip ýene de gurwan bolen tarapyn çalýar watan dönügi halk düşmany. Türkmen dilini ýatdan çykartdy. Bir sözlemi dolu Türkmen dilini häzir gurleksen bolen wara. Çağlarına da adını sövmen olurlar efir erti YouTube'a koyulanır. Sövüşmen etlesin. Ay ancan bir zaman boldy ýetdi uje ho. Hoca Ya gurleşip böyle uje boldy. Ho bir näçe Çağ- adam ýetip gidip Çağlarına diyeyim ben. Çağlarına Ay diyeyim bu ben. torda uje ho. Atasın samsıklığına çağa suna kardal. Ay on ýaň bolen Alişeriň hem çağa ho anta ağladı oturýarlar ha. Onu biz una kardal ayağı şu attan kalmalı. Yür kallalayım. Yo bolýar biz galaly galmaly olar kanundan çykma hak berilen aka olar. Olur o ki anın işe battığı da ya maliyetten çıkarıp al. Getirmelilerini biz çıksak biri kanuna çağırmalı o. Sen kanundan çıkmalı. Biz çıksak biri kanuna çağırmalı. Biz olar kanuna çağır otyýar o. Olar kanundan çıkmalı. Onun Nemeden çıkma hak yok o. Näme daýsyn o. Görüşýän mertlerçe görüş o. Kanun esasında kanunun territoriýasyndan çıkmaly.
Kanunun çıkan yerinde Maliyet. halkam çık yaşaydı. Bularım onun ejetine de yok ya, gıyına da yok ya, ayağına da yok ya, mukaddeti iştat kalan o ondan. Kanun yok çünkü. Bizim çağlar yıka kaldı. Bizim çağlar o zorlap diyorlar, o öldürüp diyorlar. Bizi yuvaş oturalım ha amca. Ne ettin ha sen? Bunlar var ya Nemisler var ya Nemis. Faşistlerden beter o bunları. Yok etmeli bunlar var ya. Bol dayanama şu ihtiyarı alıverler. Vah. Dine bular kanunu seyretmelerle indi diye yakmalı. Dine yakıp onu sıkayım. Ona ha diyecek. Magazin mi, restoran. Bu şerif vermeli bular, bu şerif. Konkretne. Bular kanunu seyreden o. Ay. Hakkını talav etmeli birinci ha. Ondan sonra nehili gider son görürüz. Nehili gider. Bir başta var ya kanun talav etmeli. Biz kanunla bular kanun talep edip. Başka vardı gelen Abdullah Alişer görürsün geldi altısına adamları men Aşkabad'a çağıramoktu. Altısına adamları Avada'daki Aleykümselam. Prensa çağıryan. Şu screenshot et koydun aşaktın ara. Screenshot et koydun. Barın sonra vatandaşlar. Dur baş yemene deyin de. Gören mi adamlar öcüktürüyorlar o var. İnşallah Allah Teala da gülüp bakar bize. Yurt içinde bir yandan bilen şeydir gelen deyip. Ne üçünü ne mulla diyen. Valla daray. Aşkıvatlılar talkova. Ganlıları. Ne utorulmayı dördü bilen tekrar alkov. Ne yalan söyleyen. Baraya yürüsünü Mehmet. Gözün gel Mehmetlere mal gitsene gayret et. Gözün gel Mehmetlere mal yukarı çıktı Bega. Şu var havar gelir otur var. Polise, vayenlara уже var. Doydular var. Halk çıksa biz halk tarafa çıkarız dedi. Geçeriz diye günü. Siz var ya karışmayın o Rusya kömek eder Rusya Oca boşadı o Rusya var ya Putin korkup diyor oca var ya. Hiç kim kömek desteğen vermiyor hükümet size. Polisiyeden vayenler halk tarafa geçer onlara. İnşallah. Vayenlan ne bari de o soğuşta gelip böşmat. Vayenda adam ama yok. Vatandaşlar indi men size bir daha deyin. Düşündürüş işleri deyinni men size deyin. Hakiki. Halka düşündürüş işleri deyinni. Men tutuş halkımıza hemmeňize şulurdu okuwçy alak bolup geldiňiz, dinlediňiz, saatlaryňyzy aýyrdyňyz, netijede diplomam hak etdiňiz. Adalet demokrasiýa uğruna. Inni siz taýýar. Inni siz diňe çakylyk waltyna garaşan adamlar men size aýdyň. Sizin hakikatdanam diplomuňyz taýýar. Men göz ýetirýän inni şuňa çenli bar arada bir watandaşymyz bir okuwçy diplomumyň biri aýtdy şonu. Agam diýdi, inni diýdi düşünmejegem ýene 50 ýyl gaýtalasaňam düşünen ok, ol tagam düşünmek niýetem ýok diýdi. Onuň çünki bähwidi, gyzykly, onuň halk, watan, wyzdan, o zatlar pula satyp goýan diýdi. Satyp goýdylar watan dönüňem, halk düşmanam şolar diýdi. Döni ýere berilen ok bolap diýdi. Çünki satdylar olar watanam, ýurdunam diýdi. Şoň üçin efirde de aýtdylar, düşünjek, düşünni bu neçenni, düşünmejegem bara. O Türklarda bir söz var ha, anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Yani sen deprek çalay deprek. Deprek çal, deprekte de düşünmez. Düşüncök, çiğvinin sesine düşüncök. Tak što aydılacaklar. Aydıllayı bundan sonra düşünür işleri men tamamlanı deyip asaplayan. İnni sorok verildi, hemmeňiziň bilşýäli, sorok verildi diýänim, garaş görüldü 21 bolmanam belli bir wagt garaşyp görmeli, ony 50 ýyl garaşyp bilmerse, ömrümiz näme bilen. Ya 10 ýyl garaşyp bilmerse, 21 gün garaşyp görelýidi. Ýa awgustyň 20-sine çenli garaşýat adamlar. Meni siz bizi takipde dowam edin, bizi izlap durun. Awgustyň 20-sine çenli Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti hökmünde şoňa biz halkyň wekilleri bolup sorak berdik. Indi şo halkyň wekilleri hökmünde berilen soraglary jogap berýärmi, beren okmy? Soralarymyzyň niresi ýalňyş? Hiç zaten ýalňyş däl.
konstitusiýany bozýan olar, adamlary dinlemeýän olar. Inni 22-sinden soň indiki näme garaşyň? Awgustyň 22-sine çenli eger şu soralamada, beren soralamada jogap tagam o videolar belki döwletlere, guramalara iyi berilýär diýen videoň başynda da aýdyldy. Indi garaşyň 22-sinden soň, şu awgustyň 22-sinden soň täze bir data garaşyň watandaşlar. Men size aýdyn. Garaşyp görjek biz adam kärçilikli we parahat tüýjülükli ýol aljak bolýar. Biz hiç kimiň burnunyň ganamagyny islämdik. Biz mirni parahat ýol bilen şu häkimiýetiň ýa-ha biziň soralamyza jogap ber. Eger sen jogap bilmeýän bolsaň onu boşat koşdy. Çünki sen halkyň hyzmatkary. Sen halka hyzmatkar bolup geldin. Onu halkyň hyzmatkary hökmünde kasam içdin. Hyzmatkarlar kasam içýär. Misal üçin men birine pul berýän. Şo pul hökman berermiň ýygyna diýär. Kasam içýän berjek o arkaýyn bolýar. Kasam içýän şoňa diýär. Ya plan yer gidip barýan, plan iş buyurýan. Ananmaçylyk bolan wagty ol seni inandyrjak bolup kasam içýär. Hyzmatkar bolan soň kasam içýär şol. Halkyň hyzmatkary hökmünde kasam içdi. Kasamyny ýerine ýetiren okmy? Halkyň da soralar jogap beren okmy? Bollanno. Biziň köşke baryp şo soraglary 100% berme hakymyz bar. 100%. Biram oturumda boş wagtyňyzy men size bu maslahatlar berjek. Kaddafiň soňunyň nähilek gelendigi barada YouTube'da videolar bar. Soňu nädip boldy? Bu Ruminiýanky neme bar? Çawşesku nädip ýykyldy? Beýleki diktatorlar nädip ýykyldy? Şo barada YouTube'a ýazsaňyz birgiden video rolikler bar. Şolaryň ýykylmagy watandaşlar bir sutkadan az köpüsiniň sorawy. Bir sutka iki Çawşeskyň ýykylşy bar ha? Çawşeskyň ýykylşy bilen prosto nemeden aşady. Mitingden aşady adamlar. Mitingam däl, prosto adamlar çäre geçirmeli diýdi, şondan başlady Çawşesky. Çäre geçir Turka çäreňi ýedi mitinge urulyp gitdi. Çäreň ýedi mitinge urulyp gitdi, ondan soň ýanky Çawşeskym reski gorkaşak bolýar olim, bayanlar ýanky Türkmenistan ýalakda bayanlar hem göni samolyoda aşak düşürtürýär. Ya düşýän ýa da raketa koglap tutýar seni. Onam Çawşeskym bas diýip pilotlary. Tahmin ýamy aýalykysy? Yok, vertolyotda gidip barýaka. Yo, vertolyotdan bir owa barýarlar, o taýdan. Yok, ýoluny barýan maşyn taklýar. Owa düşýär vertolyotyň özünde gizlenjek bolýar bolanok. Ýanky aslında Çawşesky uç dipdir. Ýanky pilot bilen ýoklaý Donski näsen dipdir, aşak düşüp durýar, raketa gelip diýjek bolsa. Men ölerim dipdirdi. Ondan soň suwda etmediler şolar bilen, ta gözürtülen 10 ýaşmyk suwda etmediler, reske çykaryp atdylar ýankylar. Ýöne şo taýda şol Çawşesky. Yok, suwdan 10 şo taýda. Özü hiç hasan adalet vermedik adam adalet sonra başladı şo taýda. O. Gon owan gaptalyna geçip atdylar şonam. Nemede şolar ýalak boldy? O Italiýanyň nemesi bar, Hitler'iň dosty. Kimde şoň ady? Bilip gelje. Aşaktan ýansana Italiýan. Wagt bolly adamlar men size aýdyn. Wagt bolly 2025 diýildimi adamlar 2025. Allah can şolaryň kyal bizde de bol aýmala derrojukly. Allah can eşitsin, Allah can amin inşallah. Allah eşitsin ağzynızdan. Hemme kişiň arzuwy dilegi şola Hudaý wa. Inan ýaňyl watandaşlar men size bara. Sizi inandyrmak üçin aýtjak. Gel şunu. Sizin köpüňiz bara, tanandan size jaň edip bara, size jaň edip aýdanoklar. Biri halk tanan üçin talib, bize jaň edip aýdýarlar, bize kän adam aýdýar. Täp aýdýanlar, aýtmaýanlar bar, aýdy bilmeýän ýörenler bar. Seretne öyle Mussolini. O öyle ki Mussolini nam şolar ýaly. Şo Mussolini'ni karoçy bilenmi? Ýurdun içinde o bella çawara partizanlar. Ýurdun içinden gowýarlar onu, bir bölejik ýerini berýärler Milanyň öbür tarapynda. Olam karoçy biläden gaçýan Mussolinam. Şolana maşynda gaçan şol. Ýöne Şwitsariýanyň içinde tutýarlar, näme suud etmen atýarlar, dogry. Men şonu ýalňyşdym. Mussolini aýaly bilen bile suud etmen gön atýarlar şo taýda. Ana ýöne şu Ruminiýanyň nemesini berdi, Ruminler zatlar işleýär.
Şolarum gurrungar ya. Pahodu dedi 10 yaşımlık suut doldu dedi. Assalamualaikum. Dinge çare gidem şu neme örlük gidi. Miting örlük gidi. Çavuşerskanky şolar ýaly. Çavuşerskanky diýene edil halk zay balonun şondan bilýärmi? Konkret prичина gözläp berdi. Çavuşerskin situasiýasynda. Te oňa adam garaşmady mitingde gürläp başlady bolym adamlar zay balon gyýyr şuwrdylar. Eýne basa ol gitdi da birden bilýärmi? Çavuşerskin situasiýasynda. Milleti üýşürdi öýdi. Öýdi üýşürdi ýoksa o miting diýipler. Milleti üýşürdi, iýinden karoçy adamlar gyýyryp başlady, bir ýere gyýyr da karoçy haramda diýýärler. Olam şol gyýyr gidip başlaýar. Vertolyoda mine uçya, ýanky siwadan çykýarlar. Ya vertolyoda aşağı düşürýär raketa gidýär. Olam şol ýanky pilotlar gorkusyna maşyny neme vertolyoda aşağı düşürýärler. Gonun aşmy suud edýärler şonu. Suudda da o basmaly ile beýle ýok, diň atmaly diýip çykardylar. Haýsy ýurdun ka? Rumynia. Çavuşeska. O ütköş kurneme de olmadylar ol adamlar. Yani prosto hani söz adatlığından kısma dolu. Yani ervet toktan gazdan şolar ýaly adamlar produkt vermekden gysdal. Şu daşyrydy bergimiz ýok diýip talkowzurajak boldum näme? Kaddafi näme erwet etdiler aýbara. Kaddafam şol. Kaddafin kam şol. Suriýe basar aşynyň uruşy başlandy. Olam şol götünde Orsetýa beýlik durmady bolsa ona maýranlar göne. Ay bu efirde aýtmaňa ola ýaňyň bir çara geçirmäne gorkup oturmasyn o. Goýsun çara geçirmesin näme? Ay üçmäne gowda o. Sorasalar näme hormatly arkadaşymyz çara geçirdi wagtda iş gidiverdi stadion. Aýtyňyz moderator bereýin ay geleni gideni alyp turar ýaly birazcık arasynda. Wagt mene işte bu adam. Kim boşra? Maňa ber. Nura maňa ber ýekem öjegi. Ya terma olo diktatura olo. Diktatoryň bar, ýallaklaryna diktator bolun bar. Diktatorlar halaýamyz, naçyk halaýar. Bir ýokaryk galsana bir ýerde deşigiň bolsa dolduryň şolu. Ýekem öjek bilýärdi, nämet beren. Yok, gatam söwüşli paýşly alyp barmaň üçin soňam mara bir jaly. Wa diýdi oturlar biriň mara biri buma gaýdy ýürüse. Şu efirin yapıldı şu tada akağımda açıp şunu patpisas etti. Dole koyun 10 minutta gören adam patpisas ediyorsun. Ya sağ olun minnettar. Yani bu akağımdan bir 50-60 minut akağımda. Yine şu gelenen bir gatır bu adama değer olup görünüyor olan görülen. Has account man buning. Aşaktan çoğu çürek. Yani bir halkın biraderak derdini dinläliňler kim näme eşitdi soňky döwür. Men aýdyplarym wekille wara bindin rapraw gatyldy. Vekilde adamlaryň tämi uçurdy dolar. Şu benzin zapravka diýen bazam ya onun başary benzin zapravka mı? Ay bilem o ya şu ara Wi-Fi 31 onu kestiler o 31 atıldım burada da bolşu. Bazı şu işi vardaki Nevtavada atıldı o zapravka. Mena aşakdy nädir biraderak işmasan geljek. Ol Nevtavada bilýärmi näme tutuş näçe ýerleri benzin paýlayan zapasy benzin gelýän näme o taý. O düýü gaýtam. Zapravka herede oturmandylar, düýüne ýetipdirler bara. Şu halkyna bermeýşi adam nefi ýömeden oksatmany görýän. Şonan wagtyna Serinin bir daha edenmi? Halk ayağa alanına Türkmenistan'ın hakimiyetleri
interneti polunu kısmağa tayarlyk görýärler. Görşüňiz ýaly kiçirek hereketde interneti kysýarlar. Inni sizin pikiriňizçe şolar ýaly halk nähil hereket etmeli? Kimde nähil pikir bar? Aýdaly aýag alpmış diýip eşitdiňiz ýöne dolu anyk bilen yok. Ve internet seviyat kesildi. Näme etmeli şonda? Kimde näme pikir bar? Nädip bilmeli şoň aýaga alnanlygyny? Hakykatdan ham aýaga alnanlygyny nädip bilmeli? Hani kim menne jogaby bar? Watandaşlar menne ýoň jogaby bar. Sizin pikiriňiz gydykly. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam Talip. Sen hoş geldin. Bu medeler. Hoş gördük. Benim sana şu WhatsApp'tan ses uğrattım. Men bilemok sen efir açanyny. Efir açacaktım. Nemeler vatandaşlar şu wagt wara haýyş etdiler ýene de jaňa dip bar şol dün Twitter'da men Kader Sevimli diýýärden şoň ady. Gaýra dedim Twitter kimde ýok bolsa bir açyp şonu repost like eden de diýär şol tebebi. Twitter'da şonu ses etmegimiz gerek. Imine şol wakany eşitdirmemiz üçin. Yani şol kömek eder diýip umytda bilýän gaýra dedim kimde Twitter ýok bolsa Twitter açyň haýyş etdiler. Kader Sevimli. Ýa-da men size görkezin şonu. Meni da etsene granny ekrany men görkezin şonu. Yokara renkli okatmaly ya. Onu waýanylar edipler. Yani şu onam düşünmeýän düşünmez. Serediň nädip bilmelsin aýdyn watandaşlar. Eger polny seviyat ýapalan bolsa şol eýem halkyň aýagallygynyň işaraty şol watandaşlar. Polny seviyat ýapykmy? Diýmek adat ýagdaý däl diýmek. Düşündiňiz minni? Bir şey bilmeli. Seredin vatandaşlar. Halkın ayağalanını üşönne. Twitter'a şu sahipa girýäňiz. Kader Sevimli. Şu taýda hemme postlaryny görýäňim Alişeriň çağalaryň posty. Şu taýda repost ediň şoňa basaýaňyz, repost edýäňiz, like basaýaňyz. Ondan soň ýene şu taýda bar. Gaýra ediň size hiç adam eden okşa 5-10 minut wagtyňyz alýar. Ýöne bul 5-10 minut wagtyňyz aýyrsaňyz peýda diýär şol inşallah. Ýerin kommentary ýazyň. Yine günle paylaşım ediyor ayağını vardı. Yani destek olmamız gerekiyor arkadaşlar birbirimize. Yani bu çok zor günlerde destek olmazsak olmuyor yani. Lütfen değerli arkadaşlar. Haýyş edýän arkadaşlar da yara. Erdoğan gelecek çok iyi olacak. Ana çok iyi oldu. Ben doğancuklarım yüzün aç talipten hem yüzümde ay var mı? Men yüzüm açmış çıkışadık. Körler açık duran yüzüm gören ne oydu yani? Men körler bağlarında aynı hatyanlardan değerler ne? Vatandaşlar, giringine 5 minut vaktiniz alýa gaýra edin. Twitter'ı X tipine şu prilajenýa ady. Yani şol X ne vatandaşlar X şu prilajenýa ady X. Apple Store'dan ya da Play Market'ten skaça edin vatandaşlar. Haýyş edýän her biriňize şu taýda güç biz hemmemiz näme üçin güçlü sebäbi biz köplük. Yani 5 minut. Düýnä skaça edip ýazışdyrdy da. Edem bolsaňyz gaýra edin. Häzir men moşny video çekdim. İnşallah paylaşak şuň. Öldürülen Süleyman, polisiýanyň işgäri Rahim barada Bäşimov Rahim. Rahim'in amakazı OBH'si, Arkadaş şäheriniň OBH'sinde işläp beren oglan 3 sanak yetim çağatı galypdyr. Opel, sen söwüşdüň üçin seniň gurulmak okuýgyň elinden alýan. Nuri men moderator däl ekenimi? Meni moderator etsene şu çordy bir bloga deýinne, şu çerçelanny. Aleyküm selam. Owa, Bäşimov Rahim baş prokuraturaның içinde cinsi organına urulup enegine tarap urulan üçin sip bilmän siýdigem gana geçenlik üçin halkara neurologiýanyň wraçlary spravka ýazanda da öz ölüm bilen öz ajalyny ölendigini we sud medik ekspertizada öz ölümü bilen ölendigi barada wiza çekdim inşallah. Şu taýda hemme da daskanalny aýtýan bir aýyň içinde narkotiýalan 4 sana adam ölüpdir vatandaşlar. Ve men o plana sen yürüdüm bratişka. Nuraga men moderator etsene. Alo.
Nuruşka. Bir mutayına moderat etken. Öz adına yerçen adam koyup duruyor ödeyal çürük gormalla o pelen var ha. 6 dil bilýän olanlar 6 dil bilýän. 7-nji çalak çolak bilýän. Şonuň üçin 6 adam diýsek bolýar. 6 adam menjemi. Etdim ana Talip. İsteýäniň aýyryr. Opel. Owa. Bolly. Opel seni aşaktan gördüdiňler iň gowsa sen ýatsaň sen bir herek bar adamyň iştälen pozisiýony bol men ujun etmedim ujun etjek seniň ýalaklaryň kommentaryny okap işten polurmaly islam Opel. O watandaşlar görüşüňiz ýalyk Türkmenistanyna kanuny gorumaly, halky gorumaly edaralar gaýtam halkyň içinden polisiýaň işgäri bolsun, kim bolsun tapawdy, hiç kim öldürmeni hakkı ýokdur. Şonuň üçin biz şu jinayetleri näçe gizlejek bolsalaram, inşallah biz bulary orta çykaryp kanun etatynda bularyň çäre gömlekligine mejbur ederiz. Görýän watandaşlar, baş prokuratura, wyşy nadzor organy. Bular näme edip öldürür? Narkotiýaly görýänmi? Narkotik edýän adamy getirip öldürýärler. Watandaşlar, häzir Amerikada men çykyp bara, şu taýda 3 adamdan biri narkoman. Dermanam içýär, narkotik edýär. Yani bular hükümet öldüren o narkotik edýän diýip. Ya hükümetten narkotik ediksin diýip. Bar tutup bilýän bolsaňyz bar ene. Azat folara barın da Gurban Golynyň Serdaryň garyndaşy da ýörün çykany. Barın ene howlusyna girip bilýän haram dadylar. Näme üçin sada adamlara radar berýäňiz? Açyň reabilitasiýon sentri açyň. Geçen çykyşymda aýtdym men. Geçen çykyşymda aýtdym men diýdim ki bir reabilitasyon sentri açan bolsadyňyz, şunça adam türmede oturmazdy. Doğrudan vatandaşlar ya yanlış aýtdýanmy? Birazjyk wara Ýewropa integrasiýa etmeli. Bular gaýtam alyp adam basýarlar. Adamyň ömrüni ýykmagansa da bir adam sen ömrüni ýykjak bolsaň, bir müddet çüredip bolýar adam. Türmeye basýan bolýar, onu adamyň ömrü kül bolýar. Ýöne sen bir adamy ömür berseň, ol näli bolýar? Maşgalasaň, alkyş aýtsa, doğru dämi? Doğru dämi vatandaşlar? Şonuň üçin her biriňizden haýyş edýän Alişer we Abdullah üçin gaýrat edin, ýanky X-a giriňde watandaşlar ýene bir ýerde görkezýän size kader sevimli haýyş edýän soňky postlaryň hemmesi Alişer bilen Abdullahyň postlarydyr. Kader sevimli watandaşlar. Giriň Twitter'a. Selam. Vatandaşlar, hiç kimi bir söz aýtdygy üçin, öz pikirini aýtdygy üçin, pikirini beýan etdigi üçin alyp basmaga haky ýokdur vatandaşlar. Bize gürlemäni Gurban Goly bermedi. Yani gürlemäni bize Allah Taala beripdir. Bizi şeýle yaratdyr, biz gürlemeli diýip. Her bir zady meni edip bilýän, meni basynsana, meni basyp bilýänmi? Erkeňiz bar bolsa. Meni basaň, meni basyp bilýän bolsaňyz, ýa-da meni alyp gaçyň gaçyp bilýän bolsaňyz. Näme üçin meni edip bilýän bolsa, baryp Türkiýede 4 sany çağanyň atasy Alişeri we Abdullahny tutup basýan. Maňa ediň edip bilýän zadyňyz bar bolsa, näme üçin gelip olar edýän da maňa edip bilýän bolsa? Edip bilýänmi? Haram dadylar. Itiň ogly itler. Ya-da Nuryny tutup basýan. Namartda. Barıp yatan namartda. Bunda gayrat yok sebebi. Siz şortlar var ha, siz it edersiniz inşallah. Karışın. Yeter bolarsınız, karam dağdalar. Yeter bolarsınız. Neyse söylüyorum. Bu tek başlangıçtır vatandaşlar. Account'un yapılıp açılmağı hiç ile problema değiller. Bir account yapılır, böyle kaçılır. Yani Süleyman vardı, yanca aittim ben doğuncuğum. Çarif vardı. Video çektim ben doğuncuklarım. Ulugurlama dost diye. Men ulugurlama yok dost. Men bir situasiya gürleyen. Şu vakt situasiya şuna aitdiýan maňa şol bardy gürleşme. Bana waprosyň başka. Ahyrym gelýär, düşünýärmi? Ýerwe ýaman. Ýerwe ýaman. Türkiýe bar diýen. Näme Türkde näme diýen men? Allaha şükür Amerikada ýaşap ber. Türkdäkiler günni zordan görýärler. Türkiýanyň halky uje bizi isläň oklar. Görüňiz okmy telewizorda? Görýän men internet bar, bar.
memleketi devlet diye. Ne diyorlar? İstemiyoruz lan diye. Özbekistan, Menistan, ananın sanamınistan diye zat diye. Görüngüz yok mu şu videolar? He? Aleykümselam rahmetullah. Как ты, нормально? Türkiye güvenli der. Конечно. Ana bir 2-4 senem birazcık aşakta oturup dinlep görüyor. Sen yazma, sen tevavi yazıp başaramak dostum. Bilemem basıp durlarım ya basmandırlarımı. Häzir men Seyran itbarada bir ay mundan dol vize çekipdim. Ey, siz bir zatı düşünün var. Eğerde käbir zatları gönür reaksiya etseniz, meselem günü izne düşüp başlasanız, belki Süleyman Şarif de olum takdirdir yani Allah Teala'nın bir buyruğudur. Her insan kendi kaderini yaşar. Demek ki onun ıkbalına şu zat barken. Yönü bizim sebepler bilen görüşüp gören adamlar şonu yani o da dedin de yani öňüne geçinde sebebi olum 4 sany çağasy 5-nji göreli bolup ýogurly. Düşünýärmi? Biriniň ýeke çağasy, men biriniň ýeke çağasy, olum men ýalyk biriniň ýeke çağasy. Onuň ejesi näle duýgular içinde ýaşaýandyr şu wagt. Näle duýgular bardyr ol aýalyň, ha? Ýalňyşmy ýa? Ejem diýe gerek gel taňa oglum şu zatlar ýaşada durmasyň diýe. Eje diýdim. Men ýalyk adamlar hemmesem. Meýerde meniň başyma bir zat gelen bolsa de, birem şey dip üllürse de zat etsedi. Bir çıkıp gürlemese bolmada, aýtmaly şu zat. Aýtmaly. Vatandaşlar, şu zatları eşittirmeli, sahih hadiste geçip otur. Diliniz bilen ya, edip bilmeseňiz, ya eliniz bilen edip bilmeseňiz, diliniz bilen ya da kalyňyz bilen ýigrenin diýer. Yani sahihte geçer şu zat. Edelin şu zatları. Täzelik ýokmy? Alişer dağı bardy. Ýok, täzelik ýok dostum. Henüz garaşyp oturýar, aýalam perişan halde, çağları hem. İnşallah gol bolar hem zat. Allah'dan ümidimizi ýitiremek. Можно, пожалуйста? Aleykümselam, hoş geldiniz oğlumlar. Salih Şeret, eğer şu bir de söýken adamlar ya da zalimler var ha. Şolar misal üçin başy bir bela giren bolsa diýip aýdaly haksızlyk uğrap yani murat düşen fiýaly türmäge wasalan bolsa diýip ya biz şolun hakyny gözlesek begenerdiler oşular var ha. Begenerdiler şolar. Ýöne şu wagt ýymyna özleriňki şular ýalyk däl bolansoň özleri şuň güýçli de ne bilýän arkada ulas eline wedipelerine şular şu wagt özlerini hiç açan şular ýaly bolmaz diýip çakýarlar. Meniň günüm hiç açan bulaşmaz. Hiç açan men Allah Taala görkezmedim size näçe edek o. Arkadan götürüp insanları da musur edip bara o ardinyalar edip gınk koyverdi. Näçe edip o arkadan öldü. Vatandaşlar, men bir soragym var. Mene şu Süleymanyň videosy var da menne pitka edilen turot zady videosy. Şonu men TikTok'ta paýlaşsam, video çeken wagtym üstüne goýsam, näme pikir edýäňiz? Bana edermi kameni? Näme edip bolar şu bana ýaly? Şu videony goýasym mele halka görkezesem mele. Görsünler de adamlar polisiýaň işgärleri tarapyndan näme edip öldürilýändigi barada. He? Vatandaşlar näme pikir edýäňiz? Seyran et, haramdady aýalyň oňa berip ber diýer. Kim adamlar öldürip oturýan bar aýalyň oňa Seyran. Aýalyňa da erkeklik edip bilen oňa. Binamy Seyran. Vatandaşlar görýäňizmi? Organ işleýän köpüsi aýallaryny ärlik edip bilen oklar. Aýaly bilen ýatyp duran oklar, aýaly bar, oňa başga zat edip ber. Hem tanışdy Seyran. Binamy bular bara. Haksız. Bu zarok bırak. Owana baş prokuraturada kam aýaly bar başga bir oğlan bilen ýatyp duranyň üçin. Hay Seyran. Muşko dastoýnstagam ýok. Özüň as Seyran sen. Özüň aslan bilmeýän, diýe duh ýok senin özüň asmaňa. Plus 18 plus näme etmeli dost? Nerede etmeli? Videoň aşağına ýazmalym 18 plus. Men diýjek bolýan adam Devam, taliba durun 18 plus menki açylan beýle akauntum bolyn. Karoçy nastroyka gerýär, TikTok nastroykasyna içinde gözleşdirýän aşa öz nemelerini. Şonu 18 plus diýip ýazyk.
Teşekkürler. Şonastan istedim merhaba çilim çek. Nafat Yok, barmak yok. of videolunu istatdiğim yer. Evet. Düşünmedim sen. Men diyecek bolýan adam men äder video paylaşacak. Dogry men şu waka barada video paylaşacak. Men şu wakada şu videony goýasym melýär. Ýagny adamlar görer ýalak. Ne polisiýanyň işgärleri narkotikalyklar näme edip öýrendikleri barada görkezjek seredin. Ne narkotikalyklar bir aýyň içinde 4 tane ceset çykýar adamlar. 4 adam öz ayağı bilen gelýärler. Cesetleri çykýar narkotikalyklar. Hawalli. Gün şohlösünden ölümken hemen ölümken bu adam. Ha gün şohlu yüzüne geçti mi ka vatandaşlar. Sinyaklar görýärmi pa boýlary. YouTube'da koydum mene ya. Seredin o vatandaşlar bu yüzüne sinyaklar da atlar o. Hayvan o bular o cani o adam değil o bular. Adam değil vatandaşlar bular adam değil cani bular. Hayvanım da şeyle etmeyer o. Ava. 5 tane tramadol için ölüşül olan vatandaşlar. Tamam, onları videolar köpülünç. O da şarjörtlan kuda çık ya yani senkiden en çıkmalar sonra ban vermeye. Bular yağday bolsa ban edip oturlar ha videolar görün ok men näçe tane videolar ban etdiler ha. Men size bir akıl köjek. Hiç kimin kellesine şüphe kalmasın. Men bir zat görkezem size. Eğer bir cümle. Menin näçe tane videolarımı ayırdılar bular. Jalı edip. Rosmi efe görkezem. Yine YouTube'dan ayrılan oklar inşallah. Faker'da dedi bilen okmam olur ya işleri. Ya rahat pulun olsa o kelläge ýatyrlar. Ya halkın pulunu alıp balara ban ettirýärler bilýärmi? Ava. Neyden pul töleýärler şol akaunty yaptyrjak bol. Waalaikumsalam wa rahmatullah. Alhamdulillah teşekkürler. Maşallah çisim Alexi da büyüş. Ne merhaba. Все нормально? Да, alhamdulillah. Здесь все вкусно. Vatandaşlar, teredin. Men hiç bir adamın videosunu şu vaqta çenip bir deyip bilenler en video çektim. Ne vatandaşlar suutnama hemme videolarımı jalyp edip aýrýarlar görýänmi? Teredin videolar, teredin. Community guidelines violation diye. Önkü account'un şu vatandaşlar. Neçe milyonluk videolarımı hemmesini aýyrdylar. Teredin vatandaşlar, yine görkezem size. Görün. YouTube'da paylaşayım onu. Ya hemmesi ba YouTube'da teredin vatandaşlar. Görýänmi? Hemme bular videolary ne? Diňe jalyp edip men account'umu aýyrdylar. Qaraganda da bular vatandaşlar. Ortýarlar o mesajda otyn balagyna siýýärler. Burwan gulyň özi siýipdir o. Belek işgärlerini näme garaşjak vatandaşlar. Yegenler zatlar o. Ine Kemal Recep'in hatta milyonluk videosu. Nerede deşim? Kemal Recep vardı aslında bir tane video çekmeli vatandaşlar. Şol edýän haramlıklaryny üstüne goşup ýene öňkü aýtmadyklaryny aýtmalymy kadiýan. Bilýän Kemal Recepov haramlarda spisikde birinji ýerde goýmaly onu Gurban Golynyň ýanyna. Eden zatlar üçin. Vatandaşlar 542 adam otyr, sizden haýyş edýän Allahyň razyligi üçin yani şu takypa giриňde kader sebemli vatandaşlar giриňde Alişer bilen Abdullah üçin şolaryň postuna paýlaşyň X Twitter'a girin. Haýyş edýän vatandaşlar account açyň ýok bolsa. Haýyş edýär şu olanlar siz üçin çykyş edýär da. Haýyş edýän sizler gaýrat edin. Edin şu kyn näle şu daptar etmek. Wa aleykümselam. Fake açın account açın fake account. Ediverin de vatandaşlar. Kim boşul ýere.
Kimden ses geliyor? Benden geliyor Taliba, men çıkarım. Yapay da mikrofonu. Tamam, ana turum. Davay, sağ ol. Türkmenistan'da değer olur. XX sıra Zeynep. Apple Store'a girýäňiz, häzir size görkezeyim. Twitter deyip yazsam çıkar ya, şu X deyip çıkar ya, Twitter deyip yazsam. Просто X deyip zar edýär-de. Ine şol prilajenýe şu X. Şöyle X Twitter. Şu taýda Kader Sevimli. Historiýamda da paylaşyk. Yok. Nura soru vardı. Ha? Nura soru verecek mi? Soracak mı? İnovadan kim diye. İnovadan sen. Öyle bir iki tüyken. Şu efirde oturumda käwakçyly bir sorular geleýin seriýasine. Jogap bermesem men gaty görýärler. İnşallah. Hava vatandaşlar. Taliba gurbaşın paraşutla uçup görmüyor Amerika'da. Bırakçan gurbaşı var Amerika'da paraşuttan bökse bir yerde sinek uçuyor mı kadip onu alıp öldürüp koyarlar o. Sinek derler o kamar var ha. Çivin uçuyor mı kadip. Hava hayiş ettiler vatandaşlar. Girin diye. Hani arkada cemaatinden yok mu? Protein içemok brat men amini içen, BCA içen, fish oil, balık yağı, vitamin D, B3 zink içen bolle. Şu 3 saatte içen vitamin içmeli köp. Figura bettel temir değil mi? 91 kilo şu var. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Gom yağdaylar. Şükür ganimet mi? Sesin yaman hayal geliyor kardeşim. Nerede? Men şu vakt avada siyahatçılık zoologunda. Sen nerede? Beijing'e tamam ben görüyorum. Görüyen mi? Anam. Ay bolya görüyen bolsan göremap kayıt fikir ettim. Onu bilýänsiň nerede dedim dostum. Bilýän. Vallahi. Mars'ta. Awa. Ya berde bratkan. Ay näme bizim görüşpör, durmuş görüşmek der o. Freedom is constructing struggling diye. Durmuş diye madama görüşmektir diye. Süleyman Şarif vardı, dilim kurak gitti de onca maydı pay. Bunun başı nereden çıkartıram? Ben çıkamıyorum ha. Buna kadar beni çıkarıyorum. Ben çıkaram o apam, canım apam. Özünüz çıkarsınız ki. Zapros bıraktınız, ben sizi aldım Zapros bıraktınız. Çıkarma canım benim, uçur benim oradan aldım. Hoş apam, uçurmayayım ben, problemim ez. Yap. Nurişka yok. Çok güzel al. Ha Nurişka nerede? Nime diýopsyz apa? Apam nasranýasy ýaxşy bakdy bara. Başka yan goçman. Yankı näme? Yaman goçman utnaşdy bara. Onun sengerlinde Sodat vardı, urunlar pastap doğal aydı bilmedi şu dedi. Sivaz internet emmeden düşünün ne etmedi. Ay çıktıydı la. Davay Nurişka, gurlu ağam sen ait men dinleyecek. Men aydıp oldum. Benim şu vardı. Münivere geçip sinyal vardı. Ayçak vardı. Aydı. Dötsünler. Конечно, браток, Даша demez, нормальный, проблема эмес. Даша, çe özbekçe,
İngilizce, Türkmençe, Türkçe, Azerbaycanca, Rusça. Galipçi. Efendim? Galipçи. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. У меня один вопрос, можно? Да, конечно. Я как справочник, можете Вот этот Нуры, как мужик, никак не ответит на вопрос. Почему он топтал флаг? Может, вы ответите за него? Вы же его так защищаете. Зачем я за него должен отвечать, когда он сам как личность может ответить? Но если у него духа нет, если он не мужик, вы же его защищаете, вы же его команда. Как он не мужик? Как вы можете его определить, что он не мужик? Вы что его... Но он не отвечает женщине на вопрос. Men näçe edip cevap berdim ha, ayarlığın yalan tökmedi atmasana şutaydı be şu adamın içinde. Talip. Adını de happy. Happy end. Adam happy end. Happy end ya. Adını de adını. Нуры, слушай, не перебивай. Больше внимания. Ты родился в Туркменистане. Тебя мама в Туркменистане родила, да, ты здесь рос. Родился в Туркменистане, да. Почему ты уехал в другую страну, теперь и там топчешь флаг? Какой ты имеешь право наш флаг топтать? Ты кто такой? Ты кто такой? Почему? Я поддерживаю эту женщину. Что говоришь? Нет, ты кто такой, чтобы Чем быть? Если тебе что-то не нравится, если кем быть, если то вам тогда что-то не чему быть? нравится, уезжайте и сидите там, Турция, Америка, сюда не суйте свой нос. А если тебе вам не что-то нравится здесь, ты уезжай и сиди там, сука ебаная. Мне нравится, я поэтому защищаю свою страну. Сука твоя мама ебаная, понял ты меня, пидорас ебаный? Happy end, я тебе скажу вот так. Нравится, не нравится, потерпи, красавица. Хорошо? Потерпи. Нурала. Хаппи-энд. Сделал я тебе сейчас хаппи-энд, сука ебаная, блядь. Söme. Yankılara masajın salonuna işleyenler belki. Şonun adını happi-end deyip koyanlar. Happy. Şu adını görüp gülküm tutyan adamı. Bağışla. Ne mi diye Nuri? Ты кто такой diye mi? Şunun şanlı. А ты кто такой? Давай до свидания. Ay Nuri, ne dedin ha bırak. Sivas'da düştü, internet düştü. Mehmet Meltin açık dedin ha son ayda da. Tarif kıl, burada değil. Yok, Sivas'da düştü. Türkmenistan'da Sivas düştü, uçurtulur. Vatandaşlar ayağa kalmışıp gününü, biz önünden verilen data gününü Sivas'da uçurtulur. Polnu Sivas kesilse bu demek ki hakikaten hem halk ayağa kalan için bolýar vatandaşlar. Halk ayağa kalmasa Sivas kesilmez. Siz hem havarlaşıp bilersiniz, tanışıp bilen yönü. Eğer Sivas kesilse bu demek ki halk ayağa kallı. Sivas kesilýär birinji olsa şonu. Inem stutnamasy vekilwalardaki kiçirek nevtawada yanında tutuş Sivas kesilýär. Görüşüňiz ýaly. Şular ýalaklarda Sivas kesilýär vatandaşlar. Demek adatdan başar ýagdaý Geçen yıl Ervet Sivas kesilýär. Geçen yıl Ervet Sivas kesildi. Himme bu işte absolutno. Ne? Ona bilem ok Ona bilem ona eşitme onu ýalaklarda entek absolutno bu pen kesilen eşitme ok ýok bolmadan ýalar. Absolutno bırak. Arkadaşlar arasında. 30 Mart'ta polnu usileniye boldy. Ha o geçenki çağırışda ýöne sonu da kesilmedi. Ya. Arkadaşlar terda verdim kon. Polnu stopa payan yapıldı. Brayla pastı yamak payin moldu. Sen hükümet işler olup bilýän bolaymasaň biziň habarymyz ýok on ýazatlardan ýani. Bize bilem ýok on ýazady. Sen bildiň ulan nukleýan hiçtatdan habaryň ýok. Sen durmuşda düşüneňok. Ay habardan da tuğuleme verdim kommedi. Hem de habar verdi orada tuğuleme. Näme bolsa? Kim usta habar berýär da. Hawo.
Pedabet piller ölünü haber veren o Sil geldi, tufan geldi, hiçsin haber veren o pilin ölünü. Pilin ölünü nukleyan sen te moyonun ok, sen te mukda. Arkadağına sağ olsun ay, pilin ölünü nukleyan olsam arkadağın sayesindedir. Ey dostlar. Bir vertifesi takmasın. Arkadağı diye yamacan. Yalan mı arkadağın sayesinde oluştuğur şu atlar. Kimin sayesinde oluştuğur? Şu atlar. Halk ne için şu at ayağa kalıp ekranlarda vok dava cencel arkadağın sayesinde değil mi? Çok haramda da halkı dinlemeyen için, halkın beren sorularına cevap vermeyen için değil mi şu atlar? Yapısından baranda gepleşip bolyan olsa. Suda yurdu. Bana dikkat edin. Nemçin Öyle ol. Sen bir tane yol başçı olaysın. Ana nayda şu durmuşta dir adam oymarsın o. Bak. Westin o vallahi sen yol başçılık var. Men Türkmen halkına garaşdırdık alıp bereyim. Yo sizin erkinliğiniz alıp bereyim var. Siz yaşan o tipini. Siz görün söz yürüne bana gallanca da olyar. O eğer onu alak vedipe vedipe çüne diye fikir ediyen olsanız size nesi versin o şu vedipe sen şol. Daha şu erkinlik alanınızda da garaşdırdık alanınızda da nesi Политический. Bolya mı? Sizyal boyunun da ne Политический beşer. Sizyal malları var men yöne televizyon üstü bilen belki becererini umid edip men şu yola çıktım o. Şu televizyon üstü bilen becerip bolurla in olman sosyal medyanı açsak VPN siz işletsek halka düşündürüş işlerini işletsek becerip bolurla işler yarar. Boyunları sizyal düşündürüş. Hem halka diktiyanmış var. Becer boyunları bil. Atak şuratlar edilmeyecek olsa var sizyalaklar umunu düşünür. Olma ho. Sizyalaklar. Selamun aleyküm. Hem servettesin goda. Как дела, bro? Alhamdulillah, wa alaikum salam, как сам? Ай, потихоньку. Информационный центр, да, походу? Сам знаешь, брат, справочный центр, CNN, работаем. Работаем, братья. А чё за работа? Министерство добрых людей, браток. Хочешь устроиться? Есть кадровые нехватки. А у меня это давно идет. Только у меня по-другому идет. Чё там, брат? Каков народ, таков правитель, бро. Yankayın Gorka'dayım, yeni fotoğraf atıyorlar. Kader sevimli vatandaşlar şu akağında Twitter'a geçip hayiş edip atıyorlar. Hayiş ediyor size her birimiz Alişer ve Abdullah için girin şu akağınttan Alişer ve Abdullah'ın videoları ve zatları ve postları şolunu repist edin. Kader sevimli vatandaşlar hayiş ediyor. Twitter'a geçin de edin hayiş ediyor. Tak. Talip ağam biz Mersin'de ak buğdayda işleyəs, 4 ay beri aylık beren ok, ne edip alıp bolya, kömək edip bilməyəm. Yok dost, men aylık alığı bergi meselesine Murat Burut var. Şoňa Yusuf'tan vatan vafak. Şöyle gürleşýär, şö çöýär şo meseleni. Aylık meselesini ola men girip bilmem ok. Murat Burut köp bir iýleşmede kömek etdi diýip eşitdim men bilmem ok. Rossiyada bolsa Zelimkhan var. Şoňa Yusuf bilersiňiz diýip biljekdim men size. Zelimkhan var. Большая семья ООН. Türkiýede men bilem okda kime haýyş etdiňiz. Türkiýede de Salih ham ýok öňküýalak sırlar dünýäsinde. Salih bolsa da keşke olam goýupdyr şol işleri. Bilem ok vatandaşlar. Marat serçe diýär. Bilem ok näme men jandarlar bilen kän aram ýok dost.
bürgüt diýip tanadýabyny, ýöne bilemokda. Belki siýetçi bolup biler, belki garlawaç bolup biler, hemme zat. İlçihanyň gapysyna baraýman watandaşlar. Kokka berýär ilçihana. Ilçihana barsan kokka berýärler. Böwher gelnejäni kowşýalak. Ene watandaşlar, men geçen jaň etdim. İnternetde teredim näme diýerler. Bize çıkın diýe. Bize çıkın, bizden kömek soraň diýip internetde paýlaşypdyrlar. Men jaň etdim. Birinjilik bilen Haýyr Sahawat ganatynyň ofisem ýok watandaşlar. Ol reabilitasiýon merkeziň telefon nomerini goýupdyrlar. Özüň şaýat bolan men jaň etdim efirde kam. İkinjilik bilenem berdim maglumatyny gelnejäniň çagatyny. Hiç gelek jaňam etmediler, habarym bermediler. Öreýän watandaşlar, bular kömegi bularyň diňe dille. Biz bulardan kän adama kömek etdik watandaşlar. Biz diýenim sizine halk bilen hemmejämiz bulardan ýaxşylyk garaşman watandaşlar. Bular adama kömek etmeýärler. Diňe bular şol Haýyr Sahawat ganatyny öz şahsy ambisiýalar üçin, pullaryny aklamak üçin ulanýarlar. Salih ölüpdir diýer. Bilemok dost, öldüm ölmedimi? Arkadağa değil, arkadağa gyzyny hemmesini de aýtdyk dost. Salam Talib. Wa aleyhisselam temi avialiniya 30 gününden satýan biletleri şuň çykmady 2 günden bolar diýdiler. Dostum, sen onu diýen Amerikada maňa adamlar diýerler Türkmenistana bilet aljak bolýarsa, bu Türkmenistanyň içki reislerini 4 ay 3 aydan soň ýok diýe biletler. Bular internet hem zat galyp öz-özlerini alap berler. Saburov diýilen maşeniga ola avialiniýaň ministri, aviasiýaň. Şahyfyň Rio'da, Akoşka'da, 5-nji Akoşka'da oturup düzleşik, ona ministr edip goýýarlar. O gaýda işläp beren Akoşka'da pul zat galyp beren adamy kurator edip goýsaň näme bolar? Работаем, брат, работаем. Метро Лублина работает, брат. Käbir samolyotlar. Hawa watandaşlar, aslında bu samolyotlar boş uçmagy özür üçin has amatly görýärler. Men size bir zat okap berjek. Dün bir illeşme ýazypdyr maňa. Häzir men okap beren size şonu. Leva pelatyň polisiýaň başlygy Beçewaz diýär, bilemok. Şeýe diýdi maňa. Hayran galym emin. Bular görýän watandaşlar, polisiýaň işgärleri uje näme bilen meşgul bolýan bilmän, kılıç oýnaýarlar biri-biriyle. Bular güýmenmäne bir iş tapyň ey. Ýoksa bular bara bilemokda näme bilen. Häzir. Häzir men wize näme? Efirde aýtmaly. Taliba şu wagt adamlarym köp bara birazjyk nemedi däli. Çağırşa bir. Çağırşa däli. Biraz. Näme çağırış, brat? Häzir şonu tapaýyn şu telefonumda da. Adamlar bizinde şu wagt var ha. Serdar Berdimuhammedow ýüzlenmetdik soraw hukmuna. Şoňa jogap bermegine garaşýar. Ve o videolar diňe Serdar Berdimuhammedow däl halkyň wekilleri hukmuna başga döwletlerde suwtnama hukmuna şu videolar uradylýar.
İminle şoňçynym dün şo YouTube'da güni ýaýlymda edildi şu zat. Inni şu soruň jogabyna garaşýas diýip belki döwletleriň nemelerine daýdylýa, inha biziň şeýle bir prezidentimiz bar. Halkyň wekiller soraýa, halka jogap berenok biz näme etmeli? Biz näme etmeli? Ne soraw berýär, jogap berenok. Arda ýazýar, arda jogap berenok, halk bilen duşanok, duşanyny sizem görennäsiňiz. Biz näme etmeli? Eger biz bir zat etsek ertirkün biziň ýanymyzda boluň, biziň halkyň arkasynda boluň diýip maksatly. Galandan Berdimuhammedow öz pikirlensin. Näme jogap beresi gelýärmi, beresi gelenokmy? Ýöne iş işten geçenden soň bizden halkdan merhemet sorumanyň peýdasy galmaz. Şonu bilsin şo. Merhemet sorumandan soň, iş işten geçenden soň. Men onu sorajaňyz, bilem soň aýdýan. Sorajaňyzdan bilýän, adalat sorajaňyzdan bilýän. Inha şu wasyda proje, inha şu wasyda wagty. Bizim şu wagt ýatladyr, inha şu wagt wagty diýemizde näme üçin gelmediňiz diýip. Ýatladyr bizim size. Vatandaşlar siz pikir etmeyin, biz boş wagt zat edýäsip hiç şeýle bizim jemlenmemiň sebäbi, bizim ortak hereket etmemiň sebäbi biziňe bir size bir zat görkezmek üçin ýa-da suud etmek üçin däl. Ýok, ýalňyş düşünýäňiz. Biz bu zatlary görkezýäs ki bizim bir jemgyýetimiz bar we şol jemgyýet halkyň sesi bolup halkyň hal ahwalyny, problemalaryny ýüze çykarýar soňky wagtlarda we şol hereket Günümel Türkmenistanyň prezidenti ýerde çykyp soralara jogap berip bilmeýän bolsa, ony ýani prezident, vatandaşlar prezident diýäniň halkyň aldasyny etmeli. Näme üçin meselem daşary ýurtda seredýän 250 millionluk, 150 millionluk ýurdun prezidentleri çykyp halk bilen soraýar etýäni şu Gurbanguly Berdimuhammedow 2006-njy ýyldan bäri 2007-2006-dan bäri Gurbanguly geldi wezipe, şondan soň hiç bir Serdar Berdimuhammedow 3-4 ýyldan bäri bir sapar bir şonuň halk bilen çykyp gürleşenini gördüňiz vatandaşlar. Hiç görmediň. Şoň üçin biz öz elimizden geleni diýär, mediýany ulanýar. Eger şular şondan soň hereket etmese bizem uje başga metodlar ulanýar. Ve bizim hakymyz bar. Çünki olar bize jogap bermediler. Yani biz men özüm uluwaramok, men halkyň wekili, Nuram halkyň wekili Murat Gurbanow, Murat Muhammed Düýeji, ondan soň Nurjan apa bar, ondan soň beýleki oglanlar bady, kim bady şu taýda? Kim bady Nuruşka şu taýda ýene? Bagwan wady. Türkmenistandan. Bagwan wady, howa. Men bir zat aýdyn. Biz hemmämiz birlik mesek bolmaýar bara. Hereket agzy birlikdedir. Bir kadamyň başarayan zady ýok. Her birimiz birleşmeli, hereket etmeli. Şu sebäbi maksadymyz bir. Talip bular var ya, yaşmaklı gelin ýaly bolup görmesiniň manysy bar şu. Yani eşitmedik süren bolýarlar, bolmasa eşitip oturýarlar ha. Şu eşitenlerini bilmegimiz isleýän ok yani. Şolaň biziň bir aýdanymyzy olaram eşitenini bilmegimiz isleýän ok. Toýst samsyklyga salan bolup ýoş gelin ýaly bolup etjen edip gör. Vatandaşlar şu neçeni etjene dikkezdi şu hökümet. Etjene dikkezdi. Halkyň diline owadan gurlap, taýy gurlamäne maşaranok, diktor gurlaýan zady telewizionyada. Darın Gurbanguly öz ağzyndan da adam eşitmesiňiz indi. Bolly ýamanan hat bollaw bulara ýurt dolandyrmak. Diktora sen öz etmelisin etdiýilip. Diktora beriň o prezidentiň aýlygyny o. Diktora beriň bary şol edýär. Oturup görgül konspekt ýazýar uzaklygyň siziň adyňyzdan gürlejek bolup owadan zatlar aýtjak bolup. Beriň o aýlygyny oňa beriň siz hiç adam ediňiz. O şeýle bir ansat boldy bulaň işi. Bir kim bilýär o sujet bundan 6 ay öňkümi, 1 ýyl öňkü sujetmi, 3 ay öňkümi gaýtalap goýup oturýarlarmy? Öz awada da dinç alyp görmi? Ya Mirdaky daçasyna keyp edip ýatyrmy, tirek çekip ýatyrmy? Ýöne ekranda Gurbangulyň görkezden bolýar, diktor bolýar boldy. Ýene ýurt dolandyrmak mınşy. Şumy ýurt dolandyrmak? Götüň osak ony ýaly ýurt dolandyrmak.
Götüne depersem Lebap vilayetinin Barata da. bir müç başlarsın. Lebap vilayetinin yaşayıcılarını yüzünyen akşam yören vaxtına seresap bolun, izinizden golaylaşıp bilerler. Hiç ummadığınız vaxtda izinizden golaylaşıp bilerler. Menin elime geçen maglumata olan vatandaşlarımız menimle maglumat paylaştılar. Teredin vatandaşlar. Talip salam. Sen ören doğru aydiyan velin, sen bilmeyen zatların yetik. Eger bilsen eşten, yüreğin yarılyar. Hayran qalarsın, onanar yalı zat del. Lebap vilayet polisiyan başlığı Berdiyev Aymurat ve şol edara işgäri Bahadur Achilov ikisi biri bilen azgınçılıklı cinsi gatnaşykda bolýan eken. Şu arada men eşden maktım eger inanmadım. Yönü anyklap başladım belin, günden güne bu haramçılık üstatçılığı duruverdi. Wow. Achilov Bahadur ve Berdiyev Aymurat ikisi cinsi gatnaşykda bolýan eken. Bular İslam Karimov köçen uğruna gizliň bir kwartira günne giriýerler, kämahal şäheriň ahlak taýdan bozuk gyzlardan hem çağıryan eken. Bu ikisiniň edýän işleriniň bu torun küntüler görüp ýüregi bulaşyp hayran bolup gaçyp gaýdan küntüler hem ýetik eken. Bu gaçan gyzlary Achilov Bahadur gorkuzyp öldüren diýdi, ýitiren diýip ugrajat edip käbir ýagdaýda ören uly pul beren wagtdan bolupdyr. Berdiyev Aymurat ve Achilov Bahadur ikisi täze çıkan moda bolan şu döwürde ösüp duran göt ýyda goluboy eken. Bu bolýan zatlar pul köplükden eden etilikden bolýar idi. Bular meslikden näme etjegini bilmän, haýsy keýip etjegini bilmän, mesela biri-biriniň götüne edip başladylar diýe auzubillah. Bu haramlar adam ykbalyny çözýärler. Просто позор. Два голубой руководит целый вилаятом. Все знают, но министерство полиции не знает что за министерство полиции, если он свою структуру не может нормально контролировать. Вау, vatandaşlar. Böyle polit oynayanlarım köpürüp duruyor. Lebap vilayetinde de. Görüyor musun vatandaşlar? Onun için atı refah olun. Eliniz bilen müdama arkanızı saklap durun vatandaşlar. Her an her şey olabilir. Kontrol, self-control. Yo. Bir hayran galaymalaya bir daş töwrekde bolýan zatlar mara käbir adamlar şeýdip bide getirýär dänim şondan bilýär halkam mara. Yani daş töwrekde bolýan zatlardan hem habarsyz. Men wara Türkiýede okuyan wagtym, okuwçy wagtym diýärdim da, teredin. Bundan 10 ýyl 15 ýyl o. Bu nähili ýurt bolýar. Men hakykatdan hem jenayetler näçe adam öldürilýär, näçe ogurluk jömürlük bolýar, hiç zat aýdylmaýan ýurtda ýaşaýan Türkiýede aýdylyp dur, deňeşdirýärdim da okuwçy wagtym. Soň diýärdim, bir hakykatdan jenayetler zatlar erwet bolup menem arkaýyn çagamy, bar gyzym arkaýyn joraň bilen geziber. Bar oglum arkaýyn geziber diýip göýbersem, onuň biri öldürse, şonu bilip galsam. Nähili döwür boray bu diýärdim men. Şo döwre geldiňiz-de, siz köpüňiz hamala ýurt asuda ýalak pikir edýäňiz diýen wara 3 kilometr beýleňizdäki bolan jenayet eşdeňiz ok. Yalanmy watandaşlar? Olowada bolan jenayeti bileňiz ok köpüňiz way. Doşa taýda bir dogan garnaşyňyz bolup bir ay daýmasa. Toýst siz olowan gurrun edin, biram ol etrawyň, ol welaýatyň, ol şäheriň gurrun edin, o başga etrap o şäher kana. Ýurtda nämeler bolup dur we biziň hiçmen bilmäge hakkymyz ýokmuş. Gurbanullah sorasak. Ve şular ýaly durmuş, bize berdiler. Näme şular ýaly durmuşda ýaşaň diýdiler. Ýaşaň diýdiler. Haramzada bir toporlar. Siz wara, Hudaý wara, berdim Homedowlar, siz gaterwet agyr günler garaşýar size. Men oýun edem ok. Allah diýdir ýa-ni. Ýöne gaterwet agyr günler garaşýar size wara. Bir halkyň eline düşseňiz wara, suwda ýetişmeýäňiz Hudaý wa men size aýdaýyn. Siz suwda da ýetişmeýäňiz. Allah'ın izni bilen şol günler görsek inşallah. İnşallah. Amin ýa-da vatandaşlar doğa ýerine geçsin wara. Bolşlar şu bolsa. İnşallah Nuraga, Allah'ın izni bilen ol günlerim ýakyndyr agam. 5 minut vatandaşlar kamerany çüreýin. Ajygaýman. Adamlar görgüli ýaýdanyp duran bollo, öz ýurduna gitmekden gorkýan ýagdaýa geldik. Mundan nerwet gurrun wamy, mundan nerwet ýagdaý wamy.
He? Davay adamlar gayrat edin işiniz. Taşlan o bar işimiz. Şu ne deliğin o işlemeye. Vaqt tapılar her adam. Bizlerem şuun var. Ertir yok belki. Siz adamlar bar kak bile görüşölüğün alıp yatıralığın ama oşulardan. Bizarın doyduk. Действительно yaşarlık ya da yok o. Adam bir adam öz yurduna barmaktan korkkan olsa. Seret bir yerden Türk'ten gidenlerini anarda galayma diýerler. Seret anarı bolunu aslında seretsen bersi öz yurdun anarsı taşar yurt bolmala. Bizde bolun barsan anarda galayma diýip yurduna anarda galayma diýerler. Ne hile odaya geldik o. Yani anarsı diýmek deryan anarsı başka birinin ki olmala. Bersi sen ki olmala. Adamlar anarık barsan anarda galayma diýerler o. O tayin anarı hasaplayalarını. Bunun son näme guruluşmaly o siz bilen? Näme gurrun edeyin men? Oğlanlar sizin için görüşenler yitirip oturyorlar. Kimsini türmenin sırağı diýen son görmän oturyorlar. Näme gurrun edeli bundan son? Mena gurur etmene yüzümem yok şundan son bir zat etmesek adamlar. Garaşın o adamlar, men size aýdaýyn, 50 gepden belli gep. Şulaýyň 22-sine çenli biz şulardan jogaby garaşýas. Şu taýda beriljek soraularyň 90%-ni özetini geçdik. Gysgaça şu soraulara jogap berip bilen okun. Berip bilmeýän bolsa onu biz başkaça sorar ondan o sorawy. Başkaça sorar. Biz ýöne şu kerpaşan gulowuna çenli barar ýöne. Ey dip gulowuny çekip diýer. Ey ker ýürege düşdüň ay kerliň bilen dip. Gulowuna çenli barar eger eşitmeýän bolsa. Zaybal etdiler o wara onu basan olup, bunu yitiren olup, onu öldüren olup. Näme kanun sizi aklaýarmy ya siz wezipeli bolsaňyz siziň ol eden etmişiňiz aklaýarmy zat? Ya gara kastlum akçak köýnök kastuk takıp Tuareg'de Volkswagen'de işe gidenizde sizi aklaýarmy siziň eden işiňizi, jenaýatyňyzy aklaýarmy zat? Näme üçin biz etsek, biz jenaýatkar bolýarsa siz etseňiz, siz jenaýatkar bolaňyz obaý? Ha? Kanunyň nirsinde bar ol. Ýekeci ýerini asnawany görkezin, esas görkezin. Siz haýsy kanun, haýsy madde esasynda şol olanlary ýitirýäňiz, türmäge basýaňyz, öldürýäňiz, ýurdun internetini kesýäňiz, habar almak azatlygyny çäklendirýäňiz, şahsy durmuş azatlygyny bozýaňyz, telefonlaryny dörýäňiz, haýsy kanunna bar? Şu aýdan zatlaryma ruhsat berýän ýekece kanun görkezin maňa o. Birini görkezseňizem bolýar şu 10 san zadyň içinden. Birine de yok. Sizin edip oturan zadyňyz. Onun näme üçin biz sesimizi çıkartmalyal, onsoň biz näme üçin saňa haýwat atmalyal, onsoň biz näme üçin ayağa galmalyal. Näme üçin galmalyal onsoň? Geleňizde kasam içip, and içip awy alap gelýäňiz, halkyň öňüne geleňizde. Gijämizi gün nüýde edip işler sip gelýäňiz, geleňizde. Mehriban halkymyza, wetenimize gulluga jernik geleňiz. Hano sözleňiz? Ýatladars bu sözlerim. O sözlerim ýatladars. Taýýar bolun watandaşlar. Awgustyň 22-sine çenli jogap bermese, ondan soň täze data beriljekdir. O datada aýgytly ädimiň datasy watandaşlar. Aýgytly ädimiň datasy bolýar şolam. Aýgytly ädim ätmesek bolanok watandaşlar, bolanok. Biz bestirini o bir sancak gücüge, pişige, haýwany intek kastetmedik adamlar. Ali Şerial, Abdullah ýaly, Farhat ýaly oğlanlar ýitirip bestirini durdiýmel bizada watandaşlar. Indi durdiýmeli. Bestir. Özleri nähä talip görkezip otur. Jitnikiň edarasynda adam öldürip oturlar. Çağırıp sonra esasında öldürýärler. Sonra wagtynda. Bolmasa oňa da kanun ruhsat beren ok. Çärede gören ok. Şoňa meňdeş başga wakalar boldy. Olar da çäre görmediler. Jenaýatkaram tapmadylar. Halkyň öňüne çykaryp näme bolanyny aýtmadylar.
Näme bilme hakymyz ýokmy biziň? Şo ýurtda ýaşaýas. Şo ýurdun raýatlary biz. Ya yer asty baýlygymyzyň pulunyň nirasy bolýany bilme hakymyz ýokmy biziň? Bar. Täze hökümetde şu zatlara ýol berler watandaşlar. Şu aýdylan zatlara ýol berler. Sizi hökümetiň wezipesiniň aşagyna syrylyp sizi talamagyna ýol bermez. Sizi talamagyna ýol bermez. Onuň üçin hem Türkmenistanyň prezidentlik sistemasyny parlament sistemasyna öwürýär. Parlament sistemasyna 140 san deputat mecliste halk üçin çykyş eder. Halk üçin kanunlar çykarar. Ve şu kanunlaryň gorowçysy bolup giderler. Kadiýet häkimiýeti aýratyn bir güç bolar. Netirji häkimiýet, ol ministrler kabineti we premier ministr bolar, prezident bolmazda. Prezident hiç birine garşyksız hemme zady ýokardan asu dolu kanunyň ýöredilişini çykaryşyny gödäwçilik eder. Allah can, şu günlere yetersin Allah'ım bizi. Allah can şu günlere bizi yeter. Allah can şu günleri görkezmen şu dünýeden bizi ýanyňa alma. Eger erwet niýetli päli ýamanlar baram bolsa, bir de dudok kurjak bolýan bolsalar Allah can dudoklaryndan başyna sal. Allah can. Öz dudoklaryny özüň düşür Allah can. Ine halkyny söýýän adam şeýdip gurlar. Halkyny söýýän, watanyny söýýän adam şeýdip görüşür. Şular ýalyk işler eder. Siz näme edip görseňiz, siz bolun gidýäňiz, birini türmäge basýaňyz, birini ýitirýäňiz, maňa garşy gurulýar öýüne polis urýaňyz, kommentariýa ýazypdyr diýip, ey haramzadalar ey. Bir maşgala gidip owurluk bolýar. Meniň zadymy tapyp beriň diýse, oň ardasyna sereden zok. Bir san kommentariýaňy ýyzyň algap görseňiz o, bu toranlar. Owurluk gidip dur, jenaýat gidip dur, çağa ýitip dur, olaň ýyzyna giden zok siziň awurlaňyz, polisiýalaňyz, jenaýat aýtar inspektorlary. Siz gidýäňiz kim kalyan çekýär, kim kommentariýa ýazdyr, kim näme edipdir, şunu gorkudyp beýaşmanda alyp bolarmy? Şoň urna algap görseňiz, bir topar boşlar, watan dönükleri. Watan dönügi siz päliňizden gaýdyň. Vatan mukaddesdir, bunu bir gedek elimizden gidersek soň ýyzyna tapmaýas watandaşlar, men size aýdaýyn. Bu içimizdäki agdalalygy başga daşky döwletler hem görüp dur. Biz tizden tiz jewsleşip dünýä ülgülerine laýyklykdaky almy laboratoriýalar açmaly. Almy işgärleri ýaşlanmaly, öz ýurdumyza gazanyp getirip täze zatlar öndürmek bilen meşgullanmaly biz. Dünýä näme bilen meşgullanýar, biz näme bilen meşgullanýar? Ina öňden görjülük, ina milli liderlik, şular ýaly zatlarda ýatyr. Siz näme edip görseňiz? Alym bolsa bar gaç gitdi Ýewropa, Amerika. Ýekece öňde wrazyň almady sen balnisalaňda. Adamlarymyz doktorlaryň, ikilikçi doktorlaryň ýalňyş diagnostika sebäpli ölüp ýatyr. Yo, skor pomoş o tiz kömegi gelýär, ýanyna derman ýok. Ýüregi durdy da näme etjek o? Handan elektroşokyň nerede? Elektroşokyň nerede sen? Hano tiz kömegdäki ilkinji kömek nädip berjek o? Näme etjek sen o? Ýüregi durdy da balnisaga gidip barýança. Handan elektroşokyň nerede? Analgin bilen dimedrol bar o ýanynda. Başga hiç zat ýok. Onun pulunu berseň berýärsen, pulunu bermeseň berenok. Bolmasa gaýra goýulmasy şol. Gaýra goýulmasy kömek şol. Edilmeli zat şol. Şonu medenoklar, ine gurbanyň bolýar Muhammed, size analgin dimedrolum kän görýär size. Gözüňiz açaýyň, bolly bestir. Okuda geçip bereniňiz.
Selamünaleyküm. Lafınızı kestim. Oraya girebilir miyim müsaadenizle? Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun abi. Dün yayın bloka girdi abi. Sizinle konuşuyorduk herhalde. Evet. Maalesef. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya şimdi benim Aleykümselam berekatuhu. eşim Türkmenistan vatandaşı. 15 aydan beri Türkmenistan'da aile birleşim vizesi aldı. Ama maalesef Türkmenistan'dan çıkışına izin verilmiyor. Yani ve yaklaşık bir ay önce mülakat için çağırdılar. Mülakatı geçti. 3-4 gün sonra sizi çağıracağız, ülkenize göndereceğiz dediler. Hala da aradan bir ay geçti. Ne çağıran var ne şeyden. Yani bir yardımcı olma imkanınız olursa, tanıdıklarınız varsa sizlerden yardım talep ediyorum. Abi tabii ki abi, ismini soy ismini söyleyin. İsmi soy ismi nedir? Tanıyalım. Yenge hanımı. Şahsenem Ormancıgil eşimin ismi. Şahsenem Ormancıgil hangi ilden? Türkmenistan'da hangi ilden? Seydi'den. Lebap mı, Marı mı, Aşkabat mı? Seydi'den. Seydi'den evet. Şu an Seydi'de velayeti yaşıyor değil mi? Evet. Aile birleşimi oturum vizesini aldı ama bırakmıyor. Sebebini biz de bilmiyoruz. Tabii ki bu tür olaylar üzücü. Şimdi size şunu söyleyeyim. Biz tahmin ediyoruz tabii ki. Tahmin yürütüyoruz. Neden böyle bir şey yapmıyor diye. Bizim kanımızca şu an Türkmenistan'dan kaçış var. Orada zulüm var. O yüzden bu şekilde insanları tutmayı hedefliyor. Yani ben diyor ancak bu şekilde tutarım diyor. Dolayısıyla kimsenin gitmesini istemiyor. Başka işte evlilikler olmasını istemiyor. Çünkü nüfusta bir azalma var, gerileme var. Bunu biz genosit diyoruz. Soykırımdır bu. Bu açık bir soykırımdır aynı zamanda. Çünkü nüfus 6 milyonken şimdi 3 milyona, 3,5 milyona indiğini söylüyorlar Türkmenistan'da. Bunu bir şekilde tutmaya çalışıyorlar. Eşim gelemediği için ben gideyim dedim. Maalesef ben de gitmekte başarılı olamadım. Yani davetiyle olumlu ya da olumsuz bir onay da gelmedi. Tabii bir ayı geçti, 1,5 ay oldu neredeyse. Hala yani pek de umudum da yok açıkçası. Vermiyorlar herhalde. Bunlar var ya, ben size şunu şöyle açıklayayım. Bunu ilmi olarak, bilimsel olarak açıklaması yok maalesef. Çünkü bu bizim karşımızdaki hükümet zaten her zamanki yaptığı şeyi yapıyor. Susuyor sadece, açıklama yapmıyor. Bizim kanımızca şöyle ben açıklamada bunu artık kendime düşünüyorum yani böyle olduğunu. Diyor ki iblis şeytanlarına emir verilmiş. Git işte kötülükleri yap. İşte insanları birbirine kırdır, küfür ettir, birbirine düşmanlık yaptır. Bunların içinden bazıları sen ne yaptın dediğinde ben bugün iki tane aileyi, anne babayı ayırdım dediği zaman iblis gel sen en iyi şey yaptın yanıma otur dermiş. Yani şu an bizim hükümetin yaptığı da iblisin emrini uyguluyor açıkçası. Yani aileleri dağıtıyor, çocukları yetim bırakıyor. Bunun yaptığı bu. Yani halbuki barışçıl bir insan olması lazım hükümet dediğin. Barışçıl, böyle yardımsever, insanlara adalet dağıtan bir hükümet olması lazımken tam tersini uygulayan bir hükümet ve %78 oranında da bir oy alıyormuş. Yani sorarsan tabii. Ya şimdi yani ben orasına bilmem de benim bildiğim yani bizim özümüzde şeyimizde aynı milletten insanlarız. O şekilde hep baktığımız zaman Türk soyundan gelen insanlarız. Yani Türkmenistan olsun, diğer Türkiye Cumhuriyetleri olsun, Türkiye olsun. Yani bizim atalarımız hep oralardan gelmiş insanlar. Yani oraların insanlarıyız. Hepimiz biriz. Yani bu tip ayrılıklar ne? Yani sonra bu kadın burada evlenmiş. Benle 2018'den beri biz evliyiz. Yani çocuk var mı abi? Çocuk var mı? Maalesef eşim tedavi görüyordu. İşte tedavi de yarım kaldı. Dolayısıyla. Peki
Peki Türk makamlarına, yetkililerine seslendiniz mi? Mesela Dışişleri Bakanlığı'na. Tabii Dışişleri Bakanlığı'na Cimer vasıtasıyla ulaştım. Ayrıca Türkmenistan'daki Türkiye Başkonsolosluğu'na hem mail attım hem Cimer yoluyla ulaştım. Ama onlar da olacak sizin işiniz. Bakacağız. İşte Türkmen makamlarına biz şeyinizi ilettik. Taleplerinizi ilettik. Onlar da cevap bekleniyor. Ne zaman cevap gelir? Ona biz bir şey diyemiyoruz. Hatta bir de ne oldu biliyor musunuz? Şubat ayında Cimer'e yazdığım bir yazarın cevabı geldi. Umarım sorununuz çözüme ulaşmıştır diye. Hani sanki dalga geçer gibi. Yani Türkiye'nin Cimer'inden de böyle bir şey geldi. Umarım sorununuz çözümlenmiştir diye mail geldi. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani ulaşıp ulaşmadığını sen bakmıyor musun? Cimer'e girip de yani bu adamın varmış, bu yazmış. Hatta bir kere iki kere değil, defalarca yazmış. Bir bak buna, bir de ne yaptı bu adamın işi? Takip ettiniz mi? Ara oradaki konsolosluğuna, yaz. Yani bunlar neticede görüşüyorlar, iki ülke liderleriyle, birbirleriyle de görüşüyorlar. Yani illa bir gidip de televizyona falan çıkıp da şov mu yapmak lazım veya başka bir şeyler mi yapmak lazım gelebilmek için. Vallahi yaptılar abi. Bundan öncekiler yaptılar. Geçenki Sefa Bey vardı. Show TV'ye çıktı abi. Siz bir de öyle deneyin şansınızı. Bence sesinizi çıkarın abi. Yani elinizden geldiğince oturmayın. Bakın oturmayın. Tavsiyem şudur. Yasal yollarla bütün haklarınızı arayın. Televizyon olsun, gazete olsun. Yani zaten Türkiye'de rüşvetçi gazeteciler de çok. Onlara rica etseniz, parasını verseniz ya yazarlar da köşe yazarlarında. Yazsınlar abi yani. Verin parasını yazsınlar. Yani televizyonlara geldi. Yani. Evet maalesef. Yani maalesef abi yani şu an 10 bin 15 bin dolar para istiyorlar maalesef Türkmenistan'dan çıkmak isteyen. Hele evliyse. Yani, evliyse. Nereye gidiyor o paralar onu da kontrol eden de yok. Çıkan da var mı acaba o paraları verip de çıkan da var mı, o da muamma. Cebe gidiyor. Birileri zenginleşiyor maalesef yani bizimlerimiz yüzünden onlar zenginleşiyor. Yani ama işte ya yazık ya bu yani bu yıl çünkü bir de bunun sonu vardır yani. Bakarsanız da insan hakları kararnamesine göre de bakarsanız da ailelerin birleşimine kavuşmasına bütün ülkeler bu Birleşmiş Milletler ve İnsan Hakları Beyannamesini kabul eden bütün ülkeler bunlara uymak zorundalar. Aslında burada bir hukuksuzluk var. Yani Türkmenistan hükümeti maalesef burada bir hukuksuzluk yapıyor. Yani bu hukuku çiğniyor. Ya bir neticede yalan dolan bir şey yok. Yani sapına kadar çiğniyor. Yani o çok hafif kalıyor yani. Hukuksuzluğu çiğniyor demek hafif kalıyor yani. Ya ben kötü konuşmak istemiyorum ama işte bilmiyorum yani tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Atasözümüz vardır bizim. Yani güzel hocam şöyle bir şey var. Bak, Birleşmiş Milletler'in hatta Birleşmiş Milletler'in ofisi var Aşkabat'ta ama işlevsiz halde duruyor. Yani hiçbir şey yapmıyor. Yani kardeşim sen o zaman ne diye oradasın ya? Tamam senin ofisini en güzel şekilde binasını, onun Birleşmiş Milletler'in binasını bizim Türkmenistan inşa etti ve hediye etti bak. Orada bir kere rüşvet yedi bu Birleşmiş Milletler. Rüşveti aldı oradan. Ve Antonio Guterres geldi ta uçaktan bu Arkadağ denen şahıs bu. Karşıladı onu ve güzel bir konuşmalar yaptı. Yediler içtiler gitti. Ya sen Birleşmiş Milletler'in ofisin orada ve senin beyannameni açık bir şekilde ihlal ederken sen niye susuyorsun? Sen niye bir şey yapmıyorsun? Eğer Birleşmiş Milletler bir şey yapmıyorsa biz ne yapalım abi onu söyle. Yani biz insanlar olarak ne yapmamız lazım yani? Ne yapabiliriz? Yani kurumlar bile işlevsiz halde Türkmenistan'a gelince. Ya bu öyle bir virüs ki
öyle bir parazit ki her yeri zehirliyor. Yani Birleşmiş Milletler'inde de zehirliyor. İnsan hakları örgütlerinde zehirliyor, satın alıyor. Türkiye'ye kadar geldi, zehirliyor, satın alıyor. Yani Türkiye'de kardeşim 2 kişi şu an kayıp ya. Bak Alişer Sahatoğlu'nun Abdullah Orusov. Sen aile birleşiminden söz ediyorsun abi. Bak 2 kişi şu an kayıp Türkiye'de. Göç idaresine Maalesef. götürülüyor polis tarafından. Göç idaresi Edirne'ye götürüyor. Edirne'den oradan transfer diye çıkarılıyor. Transfer deyince oradaki kalan arkadaşların hepsi duyuyor. Çünkü transfer bellidir, serbest bellidir. Yani serbest olduğun zaman içindekiler serbest mi diye sevinirler. İçindekilerin haberi olur. Bunu serbest diye çıkarmıyorlar. Transfer diye çıkartıyorlar. Bu adamlar şu an kayıp. Transfer diye çıkartılan kişiler kayıp. Bunu nereden biliyoruz? Bunlar transfer oluyor gece yarısı. Ertesi günü saat 10 gibi, 11 gibi içeride kalan arkadaşlardan birisi bir iyilik yapıyor. O bizim arkadaş ona hanımının numarasını verip gidiyor. Bunu ara, haber ver diyor. O haber veriyor hanımına. Diyor ki dün gece diyor senin kocanı diyor transfer ettiler diyor. Sonra bunun üzerine avukat gidiyor. Transfer etmişsiniz. Nereye transfer ettiniz diyor. İşte diyor şu an kaldıkları ilçe olan neydi o, neresiydi o? Yazsanıza şu an Alişer'in hanımının yaşadığı şehrin ismi. Oraya transfer diyor. Orada da öyle bir merkez yok. Bir merkez yok. Kırklareli değil. Sinop. Sinop'a transfer ettik diyor. Sinop'ta da öyle bir şey yok. Geri gönderme merkezi yok. Orası da inşaat halindeymiş. Şimdi orada da öyle bir şey yok. Ortalıkta yok şimdi. Sonra da pazartesi günü tekrar gidiyor avukat. Ya diyor siz Sinop'a transfer ettik dediniz ama yok bu arkadaş. O öyle bir yerde yok. Deyince o diyor ki biz bunu serbest bıraktık diyor. Perşembe akşamı diyor. Biz bilmiyoruz diyor kayboldularsa diyor. Allah. Bak olaya bak. İlk önce transfer ettik diyor. Transfer diye çıkarıyorlar oradan. Çünkü orada içeride tek başına değil ya bir sürü insanların kalıyor bu arkadaşlar. Oradan transfer diye çıkıyor. Sonra da serbest bıraktık biz bunlar diyor. Biz bilmiyoruz diyor. Allah Allah yapma ya. Biz salağız değil mi? Biz gerizekalıyız. Biz anlamıyoruz sizin ne yaptığınızı. Biz salağız evet. Salak yerine koyun bizi. Biz salak değiliz. Kimseyi de aptal yerine koymayın yani. Bunu %100 Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı yapıyor. Yani abi yani sadece bizim ülkede değil sizin ülkede de var bir sürü sorun. Maalesef. Maalesef var yani. Bu bir gerçek. Oluyor maalesef yani. Ama yani Ve isteseler çok rahat bulabilirler. Kamera kayıtlarından şeyden çok rahat iş sürüp neyin nereye gittiğini, nereye geldiğini, nerede o yüzden çok rahat bulabilirler. Tabii ki. Tabii ki polise bir de kayıp başvurusunda bulundular. Kayıp başvurusunda bulundular. Bunu da 2 gün sonra kapatıyorlar. Takipsizlikle karar vererek. Hemen 2 gün sonra. Sonra bu transfer etti diye arkadaşa tekrar sormaya gidiyorlar. Ya sen transfer etti demiştin. Nerede bu transfer diye. Bu sefer o arkadaş da izine çıkmış. Tesadüfe bak. O da izine çıkmış. Yani burada kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'nin istihbaratıyla Türkmenistan istihbaratı işbirliği içerisinde bu arkadaşları kaybettiler. Ortalıkta yoklar. Bilmiyorum yerin altındaki bir şeyde bodrum katta bir yerde tutuyorlar mı? Bari inşallah yemek su veriyorsunuzdur yani. Yemeğini suyunu verin de öbür türlü hesabı ağır olur yani. O arkadaşlara bir şey olursa. Onu söyleyeyim çünkü zaten şu an halk gerçekten sinir patlaması yaşamak üzere şu an. Ve bu çok yakın abi. Ben hissediyorum bu sene içerisinde olacak gibi Türkmenistan'da. Daha 2 gün önce Türkmenistan'da bir tane benzin deposu olan yeri patlatmışlar. Artık başladı yani bu şeyler. Allah korusun bu iş nereye kadar gidiyor biz de bilmiyoruz. Gidiyor ama bir yere kadar. Zaten İnşallah. Her şeyin sonu var. Her şeyin sonu var yani. Bunun da sonu gelecektir elbet. Ya inşallah yetkililer de insafa gelir, vicdana gelir de yani bu bütün insanların haklarını teslim ederler. Haklarını verirler. Özgürlükler ülkesi olur inşallah. Ve herkes yani ne bileyim
nüfusu azalmasından endişe ediyor demiştiniz. Ya ben gitmek istiyorum oraya. Yok sen gelemezsin diyor. Ya niye gelemiyorsun? Gelemiyorsun diyor. Yani o da şey yok. Şey de yok yani. Yani ne yapacağız? Bak benim en ufak bir adli sicilim yoktur. En ufak bir şeyim yoktur. Araştır beni ama yani bu şekilde olmaz ki. Ben Amerika'ya gitmek istesem gidebilirim ki. İngiltere'ye gitmek istesem gidebilirim. Bunlar en zor ülkelerdir yani vize verirken vize alması zor ülkelerdir. Ama Türkmenistan'a gidemiyorum. Böyle bir enteresan bir durum var yani. Abi bizim ülkeye kolay kolay gelemezsin. Yani bizim ülkenin milli geliri falan acayip yükseklerde. Amerika'yı, Avrupa'yı kıskandıracak vaziyette olduğu için abi kolay kolay herkes gelemiyor abi. Yani bizim ülke dünyanın böyle en gözde, en uç noktasındaki bir ülke olduğu için maşallah Allah nazardan saklasın. Amerika'yı bile vize istiyor yani düşün. Amerika bile vizesiz gelemiyor. Bak diplomatları gelebiliyor. O da daha 2 sene öncesinde izin verildi. Diplomatlar bak öbür normal vatandaş Amerikalı Avrupalısı da Türkmenistan vize istiyor bak. Aç bak abi inanmıyorsan Google'dan aç bak Türkmenistan'a. Doğrudur. Amerika gelmesin varsın. Amerika gittiği yeri çökertiyor da Amerika gitmesin varsın ama yani ya biz yani abi yok abi Allah aşkına ya yok abi ya bize bak bir şey söyleyeyim mi abi bir şey söyleyeyim mi bak bize var ya de öyle Amerika'dan şuradan buradan düşmana ihtiyaç yok ya bizim var ya içimizdeki düşman yetiyor zaten bize ya bize öyle dışarıdan gerek yok içerideki düşman yetiyor bize ya. Bizde bir söz vardır. Düşmanı diyor uzakta arama diyor. Anan doğurur diyor. Yani en büyük düşman hani kardeş düşman oluyor ya maalesef. Yani öyle de durumlar söz konusu. Şu an bak açıkça konuşalım ya. Yani şu an Türkmenistan'ın pasaportları konsolosluk tarafından verilmiyor. Bak bütün ülkeler veriyor. Afganistan bile veriyor. Yani gitsin Afganistanlı vatandaş Polonya'da pasaportumun süresi bitti desin veriyor. Dubai'de gitsin veriyor. Bak nereye gitsin? Türkiye'de gitsin veriyor. Pasaportum süresi bitti yenile desin yeniliyor. Yani yeni pasaportu direkt konsolosluk veriyor. Bizimki onu da vermiyor. Buna da mı Amerika olması suçlu gereken ya? O zaten yani konsolosluk yani buna da mı Amerika suçlu? Yani bunu Amerika mı istiyor ya da Rusya mı istiyor ya da Çin mi istiyor kardeşim? Bu bizim içki düşmanlığımız ya. Bu bizim kendi düşmanlığımız yani. Düşman içeride yani. Bize öyle dıştan aramak ihtiyacımız yok yani gerçekten. Ya ben yine şöyle söyleyeyim. Yine de adaletten yanayım. Hukuktan yanayım her zaman. Mutlaka ama şöyle söyleyeyim. Allah oyun bozanların en büyüğüdür. Yani yapılan oyunlar Allah katında illaki bir gün bozulur. Allah büyüktür. Allah'ın her şeye gücü yeter. Yani burada şey yapmamak lazım. Yine de abi, adalete olan güvenci asla şey yapmamak lazım. Ben de hukuki olarak bütün haklarımı da sonuna kadar da arayacağım. Çünkü bu benim ya hakkım helalim yani. Nikahlı karım benim niye gelemiyor? Yani ve yani Türkiye de buna duyarsız kalıyor. İlgilenmiyor. Yani ilgilenebilir yani ilgilense pekala sen bu adamı niye göndermiyorsun diye soramıyor mu yani? Sorabilir ama ben o da soramıyor. yani. Soruyor başka türlü cevaplar veriyorlar. Onu da bilmiyorum. Artık gerekçelerini öğrenemiyoruz çünkü bize bilgi veren de yok. Dediğim gibi CİMER'e yazdığım şeyde... Abi çıkar meselesi. Bak çıkar meselesi. Yani şimdi şöyle kendi çıkarları uğruna sizin gibi bizim gibi sıradan insanların isteklerini heba ediyorlar hocam. Yani cevap bu yani. Kendi çıkarları var. Kendi çıkarları daha yüksekte duruyor. Ve kendi çıkarlarına doğrultusunda mesela Türkiye nasıl talep etsin ya da dediğin gibi sorsun niye vermiyorsun diye. Çünkü Türkiye'nin de yani artık Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da kendi çıkarları var demek ki. Ne bileyim doğal gaz mı alıyor, petrol mü alıyor, bir şeyler mi anlaştı. Halbuki daha yakında bile Güney Kıbrıs'ı onayladı bizim Türkmenistan. Ve Turan Birliği kurmaya çalışırken Turan Birliği ülkelerin hepsi hemen hemen onayladı. Bunlara çıkıp da bak buna bile bir çift laf söyleyemedi. Hakan Fidan ne dedi biliyor musun? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan şunu dedi. Biz dedi ailevi meseleleri
Aile dışında ekranlarda konuşmayı doğru bulmuyoruz dedi. Yapma ya, aile olduysan nasıl oluyor da sana ihanet ediyor, arkandan bıçak vuruyor sana? Aileysen neden Türkmenistan Turan Birliği'ne hala üye olmadı? Gözlemci sıfatında. Neden üye olmadı hala? Madem ailesiniz. Ya sizin aile olduğunuz yalan. Aile oluşunuz yalan. Ya da başka bir çıkarınız var da konuşamıyorsunuz. Yani sen bir şey yapsan o da bir şey yapacak demek ki, korkuyorsunuz. Korkaksınız yani. Siz öyle dünya lideri falan da değilsiniz yani, ben size söyleyeyim yani. Siz daha kendi vatandaşınızın hanımını kurtaramıyorsunuz. Daha geçen Sefa Bey çıktı benim yayınıma söyledi. Kendi çocuğunu zor kurtardı ya. Çocuğu Türk vatandaşı ya. Türkmenistan'da mahsur kaldı ya Türk vatandaşı. Ve çocuk da rahatsız yani. Bir daha rahatsız işte, evet. Evet. Allah şifa versin. Ancak böyle Show TV'ye falan çıktılar da böyle bizim yayınlara falan geldiler. Video çekti, bize gönderdi. Biz paylaştık falan da böyle ancak kurtarıldı yani gerçekten. Yoksa 2027'ye kadar mı 28'e kadar çıkış yasağı vardı o bayanın. Vallahi ben şöyle söyleyeyim, benim adalete inancım sonsuz ve herkesin de bir gün bu adalete ihtiyacı olacağını düşünüyorum. Ve herkesin ihtiyacı var. Yani onun için sonuna kadar adil olmak lazım ve adaletli olmak lazım. Adalete olan inancın sonsuz olması lazım. Yani bu bambaşka bir şey. Yani herkese lazım olan bir şey bu. Hukuksuz bir toplumun ilelebet yürümesi, hayatta kalması mümkün gözükmez. Hiçbir zaman için mümkün değildir. Mutlaka ve mutlaka bir gün darmadağın olur. Allah korusun. Yani inşallah bu yanlış yapanlar da tez zamanda akılları başına gelir, doğru yolu bulurlar ve adalete olan, insan haklarına olan inançlarını tekrar tazelemiş olurlar. Tekrar gözden geçirirler. İnşallah. Doğru yolu bulurlar inşallah. Yani yanlış yapanlar da bulurlar. Bakın en büyük Düzelteyim örneği... Murat Bey ben bir şey düzelteyim. Ben az önce 2027'ye mi 28'e kadar demiştim. Bizimki diyor süresizdi diyor çıkış yasağı. Düşünsene, süresiz. Süre bile yokmuş yani. Düşün, öyle birisini çıkartabildiysek helal olsun bize de vallahi yani. Yani. Büyük başarı. Büyük başarı. Vallahi. Demek ki yayınlarınız ses getirmiş. Hiç olmazsa adalete katkı sağlamışsınız. Böyle de olsa. Vallahi halk sağ olsun ya. Vatandaş sağ olsun. Gerçekten çok destek verdiler. Videolara like bastılar. Repost ettiler. Paylaştılar. Altlarına yorumlardan doldurdular. Vatandaşlarımız sağ olsun. Artık biz de bir Türkmenler olarak bir örgütleşiyoruz mi diyeyim. Cemiyet olma yolunda mı gidiyoruz diyeyim. Yani sadece vatandaş değiliz. Bundan sonra birilerinin derdiyle dertleniyoruz. Sevinciyle seviniyoruz. Bu iyi bir şey yani. Bunu kazanabilmek iyi bir şey bir halk için. Halk için ve halk için yapılan her türlü eylem Allah katında da kabul görür. Allah da yardımcısı olur o insanların. Çünkü hak gözetmek lazım. Hakkı olan hakkını teslim etmek lazım. Kimsenin de hakkını yememek lazım. Ya bunlar önemli şeyler. Hak, adalet, hukuk mutlaka ve mutlaka bir gün mutlaka insana lazım olur. Selamünaleyküm Nuri abi. Aleykümselam. Hoş geldin Sefa abi. Hoş bulduk. Nasılsın abi? İyiyim Allah'a şükür abi. Sen nasılsın? İyi misin? Çok şükür abi. Sizin mutluluğunuzla bütün halk da mutluluk yaşadı biliyor musun? Bir sürü insan o sizin döktüğünüz kavuşma videonuzu görüp gözyaşları döktüler ya. Kendileri kavuşmuş gibi. Abi elhamdülillah çok şükür. Yani bizi paylaşanlardan, yardımcı olanlardan, herkesten Allah razı olsun. Sefa Bey gözünüz aydın. Sağ olun Murat abi. Dileğimiz artık darısı başına Murat abi. İnşallah sen de kavuşursun. İnşallah. Bizim gibi olan daha nice insanlar da var orada biliyoruz. Çok kişi var abi bana yani bana birçok kişi yazıyor nasıl yaptın nasıl ettin. Zaten
Bizim yaptıklarımız belli. Videolar paylaştık. Sağ olsun Nuri abi, Talip videolarımızı paylaştı. Ama ekstramız var tabii. Türkiye'de hem Rusya'da haberlere çıkmamız ekstra bir katkı oldu tabii ki. Haber kanallarına çıkmaya çalışın abi. Bir de Sefa abi sağ olsun böyle Türkmenistan mesela Mazlum Der var. Mazlum Derneği'nin organizasyonuyla yapılan bazı şeylere katıldılar. Evet, bir yerde bir evet. şey varsa katıldı böyle durmadı. Sürekli Evet, ya Türkiye'de haber kanalına çıktı Zarina ya abla bizim var. kanala Zarina geldi. ablayla birlikteydik. Lala abla onlardan da Allah razı olsun. Aynen. Aleykümselam. Sizin Nasılsınız sesinizi abi? beraber duymak güzel bir şey ya. Türkmenistan'dayken sesinizi duyamıyorduk. Evet abi. Evet, internetler de çekmiyor. Murat abi ben size şey diyeceğim, geçen de söyledim. Eşiniz de katılsın, korkmasın. Bence katılıp da anlatması daha iyi olur. Evet, evet. Durmayın, korkmayın. Sonuçta suç işlemiyorsunuz. Yok canım, yani suç işleyecek bir şey, yani biz dedim ya tebinde, adaletten şeyden korkar insanlarız. Yani devamlı düzgün olmaya çalışan insanlarız. Aynen öyle yani. Kanunlar bizim yaşam biçimimiz. Yani ama işte bazen de böyle ne bileyim insanın ruh hali de bozulmuyor değil, inanın. Yani 15 aydan beri ne çektiğimi Abi bilen bilir, bir Allah bunları bilir. yaşayan bilir abi. Bunları Nuri abi bilir, sen bilirsin, ben bilirim. Bu ailevi sıkıntı, onu yaşayanlar bilir yani. Allah Vallahi, kimseyi bu duruma düşürmesin. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ben hem şeker hastasıyım hem de kalp hastasıyım. Yani inanın tansiyonum falan artık şey oldu. Yani zıplar oldu. Yani sağlığım bozuldu ya. Vallahi sağlığım bozuldu. Yani bunları düşünmekten, acaba bugün mü, yarın mı, bayramdan önce mi, bayramdan sonra mı, cumartesi mi, pazartesi mi, ha bugün ha yarın. Mesela mülakata çağırdılar benim eşimi. Bir ay oldu. Mülakata gitti işte. Sizi 3-4 gün içerisinde göndereceğiz. Bir haftaya kalmaz gidersiniz demişler Abi orada. eşimle zaten aynı gün çağırmışlar. Hatta birlikte Evet. sarılmışlar. Böyle eşimin sevincini birlikte yaşamışlar. İnşallah o sevinci yenge de yaşar. İnşallah. Allah'ın İnşallah izniyle yani. inşallah. Bir de bizim gibi onlarca insan olduğunu da biliyorum orada. Yani duyuyorum. Çok Yani kişi onlar var adına abi, da çok kişi var. Yani Murat abi benden tavsiye bak abi, bakın bizim Türkmenistan'la ilgili mesela şu an 2 tane aktivistimiz kayboldu filan, bunu mesela Türk haberlerine haber çıkartalım desek yapmazlar. Çünkü bu bir siyasi konu olduğu için, ama sizin en doğal hakkınız olan eşiniz var. Yani sonuçta evlilik, aile cüzdanınız filan da vardır bu aile vizesi verildiğine göre. Var tabii, var. Bunlar sizin en doğal hakkınız ve bunu bence haber kanalları yayın yapar. Bence oralara çıkın. Onlar çünkü haberleri de seçerek yapıyor maalesef Türkiye'nin haber kanalları. Bu gibi haberleri izin verildiğini gördük. Çünkü bunların haber direktörü, yani sonuçta hangi haberlere izin verileceğini verilmeyeceğini karar veriyorlar. Yani Sefa Evet, Bey'inkini yaptıklarına göre sizinkini de izin verirler diye düşünüyorum. Bence haber kanallarına çıkın, oturmayın hocam. Gidin bu haber kanallarının binasına, oraya gidin, anlatın. Ya da arayın, WhatsApp grubu vardır, şey vardır, arayın. Deyin ki böyle böyle ben de haber bir şey yapmak istiyorum. İşte bunlara karar verenler röportaj zaten vermek istiyorum deyin. haberlerin yayın yönetimleri. İşte Murat abiyi de yönlendirdim. İnşallah ona da yardımcı olurlar. Yapın. Bu İnşallah. Türkmenistan var ya, bak İnşallah. bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi ülkemi bilirim. Hani siz de kendi ülkenizi daha iyi, en iyi siz bilirsiniz. Ben kendi ülkemi tanırım. Benim hükümetim, bakın bu şekilde işler yapmadan adam olmaz. Bunlar ancak bu şekilde güç göstermekten anlıyorlar. Başka türlü anlamıyorlar bak. Güzellikle, böyle insanca, rica ederek, yalvararak video çekiyorsun, anlamıyorlar bak. Anlamıyorlar. Gideceksin bunu
dünya haber kanallarına kadar çıkartacaksın ki rezil edeceksin. Ondan sonra bak gör 2 gün içinde bırakırlar. Bunlar ancak işi buraya kadar getiriyorlar yani maalesef. Bir de ben bir şey hatırlatayım. 2025 Türkiye'de aile yılı biliyorsunuz değil mi? Evet. Aile yılı. Evet. Ama işte ya bak ben şimdi çok duygulandım. Tüylerim diken diken oldu. Aile yılında ailem yanında değil. Yani bu aile yılı bitme neredeyse yani 8. aya girdik. Eşim 15 aydan beri yok. Gelemiyor. Ha bugün ha yarın, ha bugün ha yarın derken 4 tane bayram geçti. Dini bayram geçti. Ya eşim Şahsenim Hanım'ın kendisi katılamıyor mu şu an yayına? Türkmenistan'dan Evet Murat katılamıyor mu? abi yani yengeye de söyle abi o da katılsın. İnşallah o da yani İnşallah işte orada katılmanız daha biliyorsunuz iyi olur. internette de problemler var. Bakalım onu da çözmek için çaba sarf ediyor kendisi. Abi Wi-Fi bağlat. Bizim yaptığımız gibi Wi-Fi bağlat. Wi-Fi bağlat, VPN bağlat. Ondan sonra güzel Evet. bir sim kart satın alsın. İçine de yüklesin yüklü bir gigabaytı. Gelsin bizim yayına. Konuşsun kendisi de ya. Göç idaresine gitmiş mi? Biz soralım ne yapmış, ne demiş. Nasıl bir yazı vermişler. Ben ya göç idaresine defalarca gitti ve defalarca müracaat edildi. Yani bir tane değil bizim 5 tane belki orada ayrı ayrı dosyamız var. Bak bir tanesi ne Dokümanlar yaptı var. biliyor musun Murat abi? Bir tane bayan bizim yayınlara sürekli katıldı. Onun haricinde biz dedik ki Aşkabat'ta dedik Amerikan Büyükelçiliği var. Oraya gidin anlatın dedik. Oraya da gitti. Sonra Birleşmiş Milletler'in ofisi var dedik. Oraya da gitti. Sonra bir gün ne yapmış biliyor musun? Göç idaresinden gelirken, Aşkabat'taki göç idaresinden gelirken o an tesadüf yolları kapatmışlar. Demiş ki birazdan konvoy geçecek. İşte bizim Cumhurbaşkanı konvoyu geçecek. Yola çıkma diye böyle yolda şey var. Bu kadın yolun ortasına koşuyor. Yolun ortasına o konvoyu durdurmak için. Bak bu kadına Evet. var ya ilk bu kadın çıktı ha. İlk bu kadın Türkmenistan'ı onun 2027'nin sonuna kadar şey vardı, yasağı vardı. Bak o kadın da çıktı şu an. Ailesine Evet, kavuştu evet. Türkiye'de. Evet hatta eşimle birlikte gitmişlerdi Aşkabat'tayken. Zara. Yani Zara. Bak bunun Evet. eşiyle beraber ikisi de beraber çıkamıyorlardı. O kadın o bayan ilk önce çıktı. Sonra 1 ay kadar süre geçti galiba. 1 ay 1,5 ay sonra da Sefa Bey'in eşi çıktı. Zülfiyade değil mi isminiz? Evet abi evet. Nuri Tamam. abi bak kızım Yani- bir şey söylemek istiyor. Ha buyurun dinleyelim. Babamla kavuşturduğunuz herkesten Allah razı olsun. Aa, maşallah. Allah razı olsun. Yerin seni küçüğüm. Nasıl mutlu musun babana kavuştuğun için? Evet mutluyum. Çok mutluyum. Annem de mutlu. Oh, Ya ne biz güzel buradan sana. şu an kamera açık değil ama senin o gülüşünü buradan görebiliyoruz yani. Maşallah. Allah herkese bunu nasip etsin abi. Bütün Amin, yani amin. böyle uzakta İnşallah, kalanlara inşallah. herkese Allah nasip etsin. İnşallah. Maşallah. İnşallah. Abi size hayırlı yayınlar, hayırlı akşamlar herkese. Allah'a emanet Sağ olun. olun. Teşekkür ederiz Hayırlı tekrar. yayınlar. Ben de müsaadenizi rica edeyim. Allah Sağ kolaylık olun. versin. Allah Görüşürüz herkesten. Herkesten Allah razı olsun. Sağ ol canım Senden de benim. Allah razı olsun. Maşallah. Allah razı olsun. Çok sevindik abim inşallah. Sağ olun Nuri abi. Murat abi inşallah sen de muradına erersin. İnşallah, İnşallah. bir zamanda İnşallah. kavuşursun. Sağ ol. Allah razı olsun. Sen de Allah mesut etsin. Dua edin bizler için de. İnşallah. Kızım dua et bizler için de. Sefa abi, Murat abi. Tabii, dualarımız yani sizinle. kim kavuşamıyorsa herkes kavuşsun inşallah. Artık yani böyle hasret bitsin. İnşallah herkes ailesine kavuşur. Yani herkes için dua ediyoruz. Allah razı olsun. Murat abinin de eşi beni görünce sarıldı. Ben sizin için hep dua ediyordum dedi. Allah razı olsun. Dediğim gibi daha önce de dedim. Dua edenler çok oldu. Yorumlarda yazan oldu. İyi dilekler şey yapan oldu. Yani herkesten Allah razı olsun. İnşallah tüm kavuşamayanlar bir an önce kavuşur.
dua ediyoruz herkes için. İnşallah, amin, amin. İnşallah. Aileler kavuşsun. Ailenin ayrılık acısını en iyi ben de bilirim. Bilmiyorum Evet abi, aranızda şey var mı ama ben 5,5 sene kavuşamadıydım. 5 sene dediğinde yani 1 ay falan kalmıştı. Yunanistan'da buluşabildim. Çok şükür Yunanistan'dan sonra ben geri dönmek zorunda kaldım. 6 ay sonra da onlar tekrar benim yanıma geldiler. Şu an benim de ailem, çocuklarım yanımda. Allah kimseye vermesin, düşmanıma da vermesin yani gerçekten. Amin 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 amin. Nuri abi Temmuz bize iyi geldi. İnşallah Ağustos'ta, Eylül'de bir başkalarına iyi gelir. İnşallah. Bak şu Alişer'in hanımı, çocukları. İnşallah abi vallahi çok üzülüyoruz onlara zaten. Allah yardımcılar olsun. Allah yardımcılar olsun. Amin. Allah herkesin gönlüne göre versin. Amin amin. Allah'a emanet olun abi. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Ben de müsaade rica edeyim. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Teşekkür ederim söz verdiğiniz için. İnşallah daha sık katılırız. İnşallah kavuşursunuz diyeyim. Gelişmeler olursa haber verin bize de. Bir de ayrıca bize Telegram'dan ya da WhatsApp'tan ulaşın. Türkmenistan'daki eşiniz video çeksin, bize göndersin. Madem uzatıyorlar. Video çeksinler, göndersinler. Biz paylaşalım yani elimizden geldiğince duyuralım. Belki insafa gelirler inşallah. Sağ olun inşallah. Tamam sağ olun. Hadi Allah'a emanet sağ olun. Vallahi sağ olun. Allah'a emanet olun. İnha vatandaşlar, ina yurdumuzu kim maskara ediyor? İna yurdumuzu qadağançılıklar bilen, bolor qadağançılıklar bilen kim maskara ediyor yani adamlar? Görün özünüz. Adamlar gelip yine sizin yurdunuzda bizim maşkalamız kavuşup bilemiz yok diyorlar. Kim ediyor şunu? Bir ediyas mı? Ya biz mi şu an prezident? Talip bilen Nuri ediyor mu şunu? Gelip yine Talip, Nuri sana bir söyleyeyim mi? Diyorsunuz. Gidin kurban oluyorsunuz, serdarınız. Sorunuz o. Söyleyeyim mi? Sen ne için şunu ettin? Sen ne için bunu ettin? Ne için siz şu soruyu? Sen ne için şunu ettin, bunu ettin deyip kurban oluyor. Ya serdarı verip bilen o. 200'lüler, münafıklar. Vatan düşmanları, halk düşmanları, dönükler. Siz o haramlardan arkası bilen hayırlarını otuyorsunuz. Ana şunun için siz şu soruyu verin de. Gelip bir de verin olayanız. Bokun içinden moncuk gözlerini olayanız. Muna koşup gören kâvir aktivist smoklan mıdan var? Diriliş yalak göt verenden mıdan var? Burada tersine atın çapıp gören çortlan mıdan var? Türkmenistan demokrasiya gelenden sonra gelip bilmeyecek adamlar şular. Demokrasiya gelenden sonra şular gelip bilmeyecek adamlar men size aytayın. Tırıyap kabır toparlar. Düşman gül gören. Peydasından ziyanı köp, yanlış görenler. Diriliş bunlar yallaklap göre bunlar. Ay. O Kemal Hays vaktına kalksa son uğruna. Ayarlığına şu an yallakla ya. Nuri'ni hiç sindirip bilmeyen deyip bay bo. Gülüverli bay diyor. Düğünmüyorum. Eyfire dosyar öyle. Nur diyen adamı yurt dolup geleni de sindirip bilmeyen. Hay Allah sana daycan. Vallahi daycan. Bir serestengem neme diyor. Mana aydiyalar mene eştem ok bolen. Nur'u nereden bilýärmiş? O Alişer bilen Abdullah'nın Türkiye'de falan yerde tutulýanlygyny, kimler tarapyndan tutulýanlygyny näme diýip görmüş diye. Käwirdatlara aklın gözü gerek, akıl gerek onun için. Akılsızlar görmeýär. Mert däller, namartlar görmeýär onu. Mertler gör bilýärdiňe. Onu aydy bilýär mertlerim. Görün zadyny. Näme Mars'tan gelip alıp gitmediler ya. Nerede olacak Türkiye'nin bir yerlerine gittiler. Nerede olacak saklap otururlar. Göğeren oklar. Göç olan çağaları
ağlap diyen ýaly video çekdiler. Babamız istiyoruz, babamız istiyoruz deyip. Şu çağalaryň göz ýaşyna da 3 tane 4 tane çağan göz ýaşam daja şolaryň saba getirip bilmedi. Wyzdana getirip bilmedi, wyzdansızlary. Allah'can inşallah Allah'ım dua ediyorum inşallah bu zalimleri bir an önce Allah'ım yerle bir et Allah'ım. Şu yerle bir et hesabını da ağır ver, ağır hesaba çek. Bunlarda artık insanlık kalmamış. Bunlar vicdan kalmamış. Bozulmuşlar. İnşallah hesabınız ağır olsun. Hem bu dünyada hem ahirette. Bütün yaptığınız işlerde tersine gitsin inşallah sizin. Bütün yaptığınız işler. Aile başkalarının çocuklarını ağlattınız ya. İnşallah sizin çocuklar da sizi ağlatsın inşallah. İnşallah sizin çocuklar da sizi ağlatsın. Çocuklarınızdan bulun inşallah. Bu kadar vicdansızlar. Ailenizin içinde huzur kalmasın inşallah. İnsafsız herifler. Sizlerin yatacak yeriniz yok. Hem bu dünyada hem ahirette. Bu dünya hiç ya. Bu dünya zaten hepimiz ölüp gideceğiz. Ama öbür tarafta hesabınız çok çetin olacak. Öyle bir zamana geldik arkadaşlar. Ahir zamana da aray ahir zamana. Uryanam, üllüryanam Allah diye, urulyanam, ölyanam Allah diye vatandaşlar. İkisem Allah diye nehil zamana vallahi bu. Uryanam, üllüryanam Allah diye barsan şol adamlara mara sağcı yok, dindar sıfatlı namazı kap, orada tutuyorun adamlar ediyor şunu yine. Mescide girip ayette uyru kap, hacca gidip namazı kaptırını kurban olayım. Leman ha. Elini açıp elham okav oturun, kulhuallah okav oturun. Ya Türkiye'deki iktidar, sağ parti, köpüsü dinler sıran olup, peygamberimizin, sahabaların hadislerini gurrun veren olup görün adamlar değilmiş olur. Şolar ediyor yine. Allah can münafıkların hasavını kapırlardan beter edip doğruya inşallah. Münafık diye kapırdan mervettir diye ara. Şo da. İnşallah koyuyoruz YouTube'a koyuyoruz arkadaşlar. Anvariş Murzay, aytacak adın var mı? Maya aytacak adınız var mı? Ali. Aytacak adınız var mı içinizde? Salam. Sonsa salam. Salam almadığı bizim efirden çıkart görüyoruz. Maya salam. Ben efir yapacak vatandaşlar. Sağ olun onu. Sağ oturun canınız sağ olsun. Meninni seyredin. Meninni önküsiyalak her gün açmart inni düşündürüş işler geçti. Distitilna. Men yürütü video çekerim. Valt saati gelende bildiriş ve çağırış ederim. Az bolor yöne uz bolor. Inni men pikirimçe azatlık ve erkinlik uğrunaki görüşün institutu tordu. Artık tapakları alan allayı düşünmeyenem nesip olsa meydanına karşımıza çıkanla düşünülürse ne del başka. Şona tayarlık olun. Gece günlüğü yatağınızda pikir edin. Ruhu taydan özünüzü tayinlik görün. Psikologiyanızı şuna tayinlan. Yatsanız tursanız şunu pikir edin dine. Şu tayinliği özünüz tayarlan. Çünkü bular
22 Ağustos'ta çenli halkın vekillerinin, halkın sesinin beren sorularına cevap vermediler. Biz berer söýüp garaşamyz ok şeýlede käbirler diýär da siz seslerini bolýaňyz, ýöne ol jogap bermeýär, ol eşitmeýär. Biz bilýäs onu, bizem bilýäs. Yani sizin görýän zadyňyz bizim görýäs. Bizim başga maksadymyz bar, prosedura geregi. Biz ine seredin gyskaça düşünýärin. Mysal üçin Gönümöl Ýewropa Adam Hukuklar Suwdyna bar bilýäňizmi? Gönümöl. Bar bilýäňiz, o da orada. Näme diýär Ýewropa Adam Hukuklar Suwdyna gönüm barsaň? Sen niye yerli suwduňy tutduňmy diýär. Yerli suwduň beren kararyna nägelik bildirip ýokor kadiyete, ýokor suwda tutduňmy diýär. Sen niye ilki bir içerki proseduraňa diýindiňmi sen niye? Ondan soň gelmaňa diýär. Ýewropa Adam Hukuklar Suwdy. Eger ýututan bolsaň şolaryň çözgütleri eliňdemi getir göreýin niye? Terjime getir diýär. Ondan soň seredýär ol. Toýst biziň kem şonýalyk. Prosedura şu. Prosedura yani burada edilýän bolsa prosedura şeýle şonu etmesek bolanok. Yani biz yüzlönlük sesimizi eşitdimi eşitmedi. Indi biz näme etmeli diýilen soraw goýulýar bu taýda. Biz näme etsem hakymyz barmy şondan soň diýär, o hakyňyz bar, hiç çiýlek size jogap bermändir berin awam diýär. Çünkü Türkmenistan'ın televizyonunda goýulýan habarlar daşary ýurtdaky ýörütü gulluklar tarapyndan iýerlenýär. Näme görledi, näme diýdi, näme jogap berdi, bermedi, hemme zat iýerlenýär. Pikir etmesin, yani watany Türkmen halky görenok göne görýärler. Mesela üçin Türkmenistanyň daşary ýurt döwletleriň ilçhanalary bar. Görýär şolar. Türkmenistanyň prezidenti görledi we näme diýdi? Bularň işi şol. Görmäge de borçly, şonu dinläp öýlerini netije çykarmaga da borçly, olaň işi şol. Çünkü şo ýurduň siýasatynyň nira barýanyny iýerlemeli olar. Bolýa watandaşlar onu aýtjak bir adam Nura bir goşaýyn bir zatlar häle ýadyma çykyp durdy bara hiç söz bolmady. Ýene bir zat da watandaşlar habaryňyz baryňyz ýogyňyz belki bir habarla deýin. Ors nemet hökümeti goşular neme der diýip gorkup endişe edýäniňiz bar bolsa şu wagt goňşy döwletler bar, Kazak bar, Kyrgyz bar, Özbek bar, hemmesi el üzi otýar. Hani olar bilen, orslar bilen ara baglanşyny bozup otýarlar watandaşlar. Şoň üçin hiç elek bir de boş bilmeýärmi, öz aladasy öz derdi özüne ýetip şu ors hökümetiniň. Karoçy soradymy Nura, sen sora diýen zadyňa. Aha. Ýanky Ukraina meselesi näde toplandyňyz, näde birden beýip agzyr boldyňyz diýsem, olam diýdi bir günüň içinde bolmady diýdi. Maňa diýär karoçy 2-3 aýda sürdi ol diýe bilýärmi? İlk başta studentler diýdi, ýanky pullar bir zat bolup durmuş o studentlaryň ya okuwlaryna bir zat etdirler, bir zat da bolupdy studentler çykyp durlar, olar eşekke urup durlar diýdi. İçinde ölüm ihtimam bolupdy. Ondan soň ýene atalar üşüpdir diýdi. Ana şondan başlap gitmedi adam diýdi. Awa. İnternet de öçürdüler diýdi. Uje ýan çağlar üçin gitdiler diýdi şo ýene studentlaryň çağlary, ýene atalar gitdiler diýdi. Do 2010 2000 nämesi. Şo çağlar urun üçin gitdiler diýdi. Hemmeden studentlerden başlapdyr karoçy şolna. Her ýurtda bir hilek Arap bahary köçede zat satyp beren birine bir nimeň politika tarmyna başlady Arap bahary. Her ýurtda bir hilek bir zat bolup bilýän Gazagystanyň benzin gytalan üçin täzeligi ideýany halk zapravkalary üýşüp şo taýdan başlady. Ol her ýurdun bir hilek sebäp bilen bolup bilýär, şular ýaly massawy bir sebäp bilen başlaýar we biziň kim şu şoňa baryp otýar. Alişer bilen Abdullah'nyň başına geleni ve Murat Şemf'in başına geleni ve yurdun içinde başka iktisadi krizler, işsizlik, onun zapravkadar gıççılıklar, daşary ýurtlary göýerilmeýänligi, bulan her biri bolup biljek sebäpler, şulan her biri 3 gün döredip bilýär şulan. Vulkan ýaly şu wagt ýarıljak bolup durýar şo. Düşünýärmi? Her yerden bir lagma çykyp dur şu wagt, her yerden ýöne dolu nemedi bilen okşu var. Uçkunlar, iç karalar çıkıp dur şu var her yerden. Bizimki şu çäreň üstünden başlarak gideýmese. Bolup biler, mesela üçün
Öňümizde 27 sentýabrda Garaşsyzlyk bayramy bar. O taýpyr giden halky bilen özlerem üşürmeli şeýlede. Şeýlede üşürmeli bular. Şu taýp halky çağırmaly, o taýda Garaşsyzlyk belän kişi bolmaly, adat etmeli. Bular palibomu yani bir yer belki şonu ýalakdadyň üstünden gider, ana şo Çawşeskin ýaly bilemok. Ýöne belki biziň halk bolly besir diýip gece 3'te başlar, hiç saat yok yerden. Ya da badır bardat, barabana dünkü vatandaş öldürülmeyi. Yine mahsa amin edip bir ayal vardı İran'la. Sonra başının yalı saçı görünüp dur deyip bilen mi? Sonra İran'ın bir ayla içinde uğruş oldu. Bir ayla protest. Yani görüyen almayı. Her yurdun ki bir hile. Yani biz İran bir adam ölse ayağa kalıyor, görüyen mi? Yani bizim Türkmenistan'da bolýan şu iskiralan näçesi boldy da ana şu her biri Gülcemal'ın wakatan bir iskira. Süleyman Tursunbaýewiň ki 2020'de olan bir iskira. Näň soňky täzelik düýnüň mümkin bolan wakalar. Bulardan bir iskiraň sebäbi. Ýöne näme üçindir bizim halk gaterwet 30 ýyl 33 ýylyň bir nemesi ganyna siňipdir. Esasen amyň enatalar günäkär. Elinden ayarından çekkeler da. Esasen am şu ýaşlaryň elinden ayarından çekken şu enatalar. Enatalar mara bir akyllansalar, enatalar bir bilseler, siz beýdip çağlaňyzda, ýaşlaňyzda wara bela beterden hopdan goraňdyk. Beter bela beteriň hopyň içine sokýaňyz. Elinden ayarından çekip. Awa. Onu diktaturam var 30 yıldan aňar yaşan, o kemmesin serada. Maksimum gitse 40 yıl gidýär. Ondan soň çüre. Awa. Luboy diktatura 30 yıl 40 yıl. Luboy diktaturam 30 yıl 40 yıl. Başar Asad'ın kam 30 yıl gitdi şoň kam. Dağladı. Beýleklen kam şol. Indi gitse 10 yıl gidýär, 10 ýaşy gidýär. Ukrainaň kam seresen 20 yıl gitdi şoň kam. Şu var hem diktatör halkına var. Halk näçe çalp oýunsa şonça gitkä sürüýär. Näçe gitkä bizden ara bar gitdi da bilen türkmenler galdy. Öňnäm bolsa da bilen bu Çeçenler bardy, ine biz ýalak ondan soň nemeler bardy, gazaklar bardy, özbekler bardy, bilenmi? Olaň bary gitdi da. Hawa, olaram gitdi. Men wara şoňa bir ýene bir zat goşaýyn, şu Amerikadan, Ýewropadan bizi seredýändiňiz bar bolsa da birazcık size wara nälelim bildirjek. Действительно yaman binamys bolmaly ki absolutno goşulmaýan bolsaň da şu zatlara. Yani men goşulýanlara meclisten daşar ol. Men goşulýan ýanym gollaýa ýüregiň bolmanyny gollaýa. Awa biziň edýän işimiz we mümkin bolýarsa da daş töwregini düşündirýän bolsa, ana şol öz wezipesini ýerine ýetirýär diýmek. Ýöne şu zatlarym etmän gaýtan bire düşman bolup, bire tersine hereket edip görün. Ýewropada we Amerikada näme üçin men Ýewropa bilen Amerika diýen? Gördüňiz Türkiýeden çykyş edýänlere näme edip dur? Ina Alişeriň, Abdullahyň ýagdaýyny beýleki oglanlar tutulup alyp ketdiler, Farhada tutup alyp ketdiler. Şonu da şu taýdan görüşdiler, oglanlar şonu bilselerem. Siz Ýewropada, Amerikada siz alyp gaýdy biljek ýok. Siz näme üçin gorkýaňyz? Näme üçin gorkýaňyz? Siz o taýdan alyp gaýdy biljek ýok. Ertesi gün yurt düzelse, menim ýene Ýewropanyň, Amerikanyň misaly berýäniň bir zady bar. Häzir şu wagt dünýäde ykdysady taýdan iň ygtybarly döwletler Ýewropa döwletleri, Amerika, Ýužny Koreýa, Ýaponiýa döwletler. Şu döwletlerde siz şu wagt işleýäňiz, belki Türkmenistanyňky bir aýda alınjak aýlygy siz bir günde alýaňyz. Bak, abartamok, köpeldi wayda mok. Siz Türkmenistanyň alýan aýlygyň, bir aýda alýan aýlygyny siz bärde bir günde alýaňyz. Siz şu taýynyň gaýmany ýeňiz şu wagt, şonluk bilen. Ertir kunam Türkmenistan düzelse, Türkmenistan'da da hemme zat gowup gider inşallah. Aýlyklar $1000, $2000 geler, adalat bolar, erkinlik bolar. O adam bärik gelip utanman binamys bolup Türkmenistanyň gaýmany ýmene geljek misiniz? He? Türkmenistanyň döwletimiziň, watanymyzyň günü kyn ýagdaýda Ýewropada, Amerikada, Amerikan, Ýewropan gaýmany ýaşajaksyňız.
Sonra mertesi buna o tayık gelsek, o tay düzöyle deyip, o tayinkini yiyecek misiniz binamız olup. Hakkınız var gelmeye de, yemeye de. Yani menki terdeniş, menki değrenmek bize. Birazcık koşun o. Kollou olun, gayrat edin, maddi taydan, ruhu taydan. Koşun. Mağınanan dok mu? Inan yanınızda zangat, talibinin yanınız mı? Talibi zangadın. Birimizi zangadın, yani birin aramızda bardınız, görködün. Hem maddi taydan görüp otursunuz, $5.000 advokatı tölük ettik. Yan yakında suudun atka çıkardı, ondan sonra yine $1.000 rasot çıktı. Sağ olsun şuna koşun oğlunlar, men bilyen. Bana uğradıp, ağam şuna uğratkun diyen adamları. Ertirkun men şola adamlar barmak basmam aydar, şola adamlar kömek edip vatandaşlar. Şolara Allah yalkasın ner. Siz nerede? İçinizde $1 milyon adamlarınız var, içinizde $1 milyon. Men yen kampanyalarda aylığınız $10.000'dan anarda aylık alyanız. O ne Allah'ın adam tanıyaz. Men yen vraçlar var, hirurglar var, doktorlar var. Amerika'da yaş alimler guraması yak var. Ne diýäňiz siz? Vatanını seviyorsunuz, okmay ağzıcıgan olsa bir ıntaba geleyin ahawinni. Hayran galayım. Yoklay, bular kömek edýän ol yaşları normal. Prosto nira etjen bilen oklar organizowany yoklay bu. Oň geçenge de gana bir neme genejen şahsna kömek etmeli boldy $5.000. Bir hepde galman tapdylar, ha emese kömek etdiler. Gep onda däl prosto şumat köp ýeri yapıga bilen orset Belarusy o taýp pul geçip bilen oklar adamlar beýleki döwletdekiler problem boldy birazrak bilen. Onun günüde ha orsetdekiler zordan gadan ýa men Ýewropa Amerika diýenim şondan. Taýam olur pul perewod etmesem kyn, olaň pul gazanmasam kyn. O Russiýaň öz halky kösentip berýän pensionerler musurdan mara çörek paýat gözläp berler. Men olar misal berem okşoň üçin. Olary sözümiň daşyna tutdum. Ýöne edýän bolsalar edýän şeyler bir näme hususy bir zadyny soramdyk şu Türkmenistanyň içinde hereket etjek bolsam gerek şo da. Gerek. Hakykatdan hem gerek. Ýurdun içinde iki tarapyn deňlän oglanlar bar, bir da etjek diýär ýöne men ýerimde maşgala açgalýar diýär. Ondan soň näme istedäýsinler diýär olar tagam. Näme etmeli bolsa etjek diýär. Bir olurdu da olur düşünün var. Biz mecbur biz özümüz kesmeli Türkmenler. Biz o Birleşen Milletler Guramasından ya Trump'tan ya yeni wörden Europarlamentden bize golluk. Biz öz ganymyzy özümüz kesmesek bolanok adamlar. Oň üçin golluğumuz gerek. Birazcık watanyňy sevseňiz edeliň. Şunda da çıkışam var, umydam var. Ýurdun gelen ýagdaýym ortada. İnmerkisi transformatorlar atılıp gatýar 45-50 gradus ısıda çıdanok. Ina ortada toklar kesilip gatýar, suw ýok, gyş gelýär, gaz ýok, tüt gerek wagt hiç sat ýok. Ýollar zaýa, çakanak çukanok. 30 ýyl öňkü Türkmenistan. Paýok, heniden paýok döwrüne ýaşap görler. Wyjdanyňyz ýokmy birazajyk? Türkmenler ýa wyjdan diňe men şu efire gelen 3-5 adam dawamy. Ya aşaktan ýazyp sawala mediýany içine dip komentar ýazýanlar dawam wyjdan diňe. O ýanaýyň o köplük bol. Gidip bol aýkabasynda 10.000 para meni hayran galýan şu Türkmenlerde de bar. Bir de like, bir de email üçin gerek gala şu like watandaşlar siz paýlaşyň, görsün, görýän köpelsin diýip etkileşim bolýar şo taýda etkileşim algoritm dörüye sizin basan like'ınızı sizin görýän belki adamlardan öňünden çykaryp berýär. Bir şu yamanlygymyzy isleýämok bilem o. Aýdyň ho yamanlygyny isleýän bolsa. Näme yamanlyk edenem bolsa. Aýdyň ýani näme yamanlyk etdi. Edem zowa. Onna gaýrat ediň zowur düşüneliňden hem çözgüt çıkaralyň çözgüt. Harekete geçelim. Şu ara ýoşluklan druza paýlaşmalar şu efiriň gara guýjy ýerlerini fake accountlardan türkün fake numberlaryna girip bolýar öz kontaktyndan näşdan kontaktyň bolsa barny druza alyp ýoşluklan başlamaly ýurdun içinden moýandyrmaly
Yurdun içinden mi uyandırmalı zadım etmeli. Ey karoçu. Ey ödünüz görün. Danıma men de edilmeyi gördüm. Gürlöse men var. Men pasportum berip kaçtım Türkmenistan'ın bilen mi? Men уже 2016'dan beri berin adamsı. Men prosta jalkı görüyorum da şöyle geliyor işleyen azara bir topar bolormumuz Türklerin gelinde var on. Götün süperpörlü köpsü. Köpten normal ne misin geline düşene işlep böyle yani. Yine dil bilen oklar deyip Türk'ün geline de pakirlerim bilen ha Türklerim. Sonuna şöyle sıkıp beraber Germaniya'dakiler. Endi men bir dadı ne ettim da ana şumat şu Ukrayna oğlunla getleştim bolayım. Yaşlıran adam özü goğur yaz şol dedi. Siz dedi ediler ne mengaz etmeseniz dedi şol öz durmuşunuz özünüzü düzeltmeseniz dedi. O orsettak babuleler yalık pamoykada edersiniz dedi. Uje ondan soň sizin gayratınız da olmaya gücünüz de olmaya diye. Etmeyen onda diye var şey bu diye. Hakiki doğru diye. Biz ettik diye. Hakiki biz canım mer otuyoruz diye. Yani şonda da diye. Özün aydı özak da var şonda da diye Azerbaycanlar, Araplar, ne sen Türkmenlerin, Dağıtların gelip bize daha Türk'ten gelip bizim yurdumuza gelip işlep verir diye. Uruş vakti diye. Görüyorsun değil mi diye demokrasiya ne diye. Öz nemeler için görüş otun görüş otuyorlar. Şonun için şu diyorlar biliyor musun? Действительно var şu var. Rayet bol. Ukrayna'da var ha. Gerek Ukrayna'da var şu var. Uruş edip dur bolun bizim Türkmenlerimiz şu tayda aylık $800.000 kazanıyor ödene şonu da. Marat şu Ukrayna'da bilýäňiz barmy $800.000 kazanýarlar diýip eşitdim ben. Köp Ukraynadan gelenden käbirden tanýar. Men demedem o gene şu Ukraynadan gelenden köpsi berik geldiler ýa Türklerin geldi avtomakada zatda işlediler berde. Ondan şawurmada işlediler. 6 ay oldular ondan soň gene izne etdiler olar wara. 6 ay boldu toýs gidenlerine. 1 ýyl kelişörde işlediler de izne etdiler. Habarlaşyp börn oglanlar bilen bilýärmi? Olar diýdi, karoçy, näme ber, näme üçin görüň ýaramady. Ha? Edil häzir Ukraynada Türkmen oğlanlar näçe kazanýar mysal üçin aýda $700-800 kazanýarlar. Şonu aýda oturunda şumat oğlanlar bilen habarlaşdyk karoçy. Näçe kazandyň? Ne üçin taşrak gitdiňiz berin diýdim da men özüm hakykat soradym. Berde 1 ýyl 2 ýyl Türklerin elinde işlediler de izne gitdiler Germaniýa taşlap. Men dedim haýyrda ne üçin gitdiňiz diýdim. Germaniýa uruşdan soň Germaniýa geldiler ha. Ondan soň izne gitdiler gözüňe getir. Germaniýa taşlap Ukrayna gitdiler. Menem soradym, "Näme üçin gitdiňiz?" diýdim. Biz dedi, berde dedi erkekler dedi taksiçilik eden ok dedi. Hani alk gidiyorlar, urşak gidiyorlar. Erkekler benim mi taksiçilik bizet diyas dedi. Ortalık dedi $1,500.000 tapyas maşinin özün kolta dedi. Men dedim malades onda dedim. Daşy men bilýän şurada 2 sanak oglan marla oglanlar 2024'te gittiler Türkmenistan'a. Pasportdan çalıştılar. Biradar olarak menden kart soradılar yurttan çıkmak için. Bolduğunu kömek ettim. Abratnam yine geldiler, yine izne Ukrayna'ya geldiler. Gözden getir. Uruş bolotu ne? Çünkü gidip baryanı diyen olayım. Yok sen arkayın bolarağım deyip de girdiler. Aradan canlaştım, gepleştim. Olurum dinleyerken beni. $2,000, $1,500 aylık alt durun dediler. Hani maşında taksiçilik ediyorlar. Kim dastavka ediyor. Mağdet. Azat del. Näme diýýäňiz adamlar şuňa ýani bir ýurtda uruş edip durka kazanyp bilýärler. Siziň ýurduňyz Asuda bolup durkasy $300 kazanyp bilýäňiz. Näme diýýäňiz bu ýagdaýa? Asuda bolup duran hakykatdan Asuda bolsa näme üçin $500-800 kazanyp bilýäňiz? Ýani 50 milyon, 80 milyon kazanyp bilýäňiz. Näme üçin? Adamlar $1,500-2,000 kazanýar ýani uruş edip duran Ukrainada. Serhat men sana şeyle burada düşündüreyim. Men şurada $4,000 kazansam, şoň $1,500 taşdy $2,000 nalog idi. Olar nalogsuz şopulu alýa. Arenda ol bul jay arenda zat beýik produktlar zat töleýänsiň ol bul rashodlaryň salgyt. Ýani ösen döwletleriň şo tarapy bar. Kazanjyň uly hawa ýöne bir aýlyň belki ýarty töwreği stabil rashodlar değil ya, sabit giderler değil ya, yani stabil. Aşaktan $1,500-2,500 tap bolýar diye.
Ukrayna'da mı? Молодец, tapılan sonra молодец. Yo, men berde diyecek bolan adım ene senem bilemek sizin ýerdaýyňyz nähili. Bizde Germaniýada berde nalog төлýän, sen maşynyň üçin, ýa-ni nemäň üçin, hemmeler üçin aýry-aýry nalog төлýän. Ondan soň sen köçäňde bir ýenjik ýer bolýar, şonu alýandan hem ýürütip WhatsApp'da gruppalarymyz var. Ýa-ni Burgermaster uradýas, Burgermaster bilen kim? Gün häkimiň özüne telefon nomery bar, hemme zady bar. Sen göçüp gelen wagtyň häkim sen bilen tanışmana gelýär. Owaň ýagdaýyny düşündirýär, hemme zady düşündirýär. Ya da sen bilen appointment asprahalya, asprahalyandan hem şoň ýanyna barýanda tanışýan özüň. Nomeryny berýär özüniň. Bir zat bolsa maňa jaň ediň diýilýär. Ana ýolda ýenjik ýer görsek, suraty düşürýäs, uradýas boldy. 2 günde şo taý oňarýarlar. Ya da bir ýangynda çykyp başlasa, gün şondan jaň edýäs, ya polisiýa jaň edýäs. Berde olar ýa zat ýok. Maşynyň o neme bolsa, ýani maşynyň bir zat deşik hisseler bolýar da berde käwatlar miting boldan arada. Germaniýada güýçli miting boldy, men maşynymyň aýnasy döwülipdir. Aldım strahovoymy uratdym. Polisiýada ýazdym boldy. Problemasyz geldiler, maşyny getirdim. Onu hem bilen çalyşyp berdiler, bisplatny. Diyecek kolan adım sen näme töläp oturanyň görünýär şurada. Düşündün? Yani yollar oňgurulmasa da adamlar çıkıp miting gawat edilýär. Benzin galdymy adamlar gün çykyp gelýär. Berde näde düşündirsem kam. Hemme WhatsApp'da gruppalarymyz bar, hemme adymyz bar. Hawa. Futbolçularyň öz gruppalar bar, ýa-ni sportsmenleriň özüniki, ýa-ni işgärleriň özleriniň. Bir zat bolsa ýa-ni gruppadan gruppa zyňýalar, näşe efir öýlek zyňýasa adamlar görýär. Ana şolar ýaly bular zyňýas. Başga gruppalar olaram okaýa. Ondan soň ananda üýşeliň diýe akşam saat 6-da emmesi gelýär şo taýy. Daşyny Germaniýada boldy, köne zamanda boldy Germaniýada. Bir gijeň içinde benzin galýa, adamlar gelýärde maşyn gün öçürýär, orta ýolda taşlap gidýärler. Göden getir. Marat indi biz wara adamlar Ukraina işlemäge gaýdar ýaly daýdyk kakya. Öwdük bolýar, bir düşündirjek bolýar, sonra adamlar onu Ukraina tarap eňmeli diýerlerim ka. Ya da ýurdumyzda näme üçin $2000, $2,500 gadanar. Şonu ýaly edip bilemdik. Näme üçin bir elimizde biz başga ýurtlarda işlerimizden başga ýurtlaryň halklar gelip bizde işlep bize hyzmat etsinler. Biz olar aýlyk göreli diýmeli halyna o taýdy $2000 alyp bolýan eken diýip eňerlerim ka ýa. Bilmedim da ne netije çıkarar ka? Yani sen özün pikir edip görsen häzir Gallandada oturan ýerinden ne biladym taşlap gidýän gaňary Ukraina näl bolýan sen. Men düşünemek da şo zatlary. Menim düşünemek öýer dron ýa raket diýä üstünden ýagyp duran ýere tarap eňýän sen şo taýyp gidýän. Şo taýda gowadan bolýar diýip. Ödem Ýewropadan. Ýewropanyň taşlap bilýän bolsa mala desä, telpek koydum mene. Ukraina onu diýmek aýak almak bilen dogry edipdir da watandaşlar aýak almak bilen. Şu Ukrainanyň ýeketek problemasy bar, olamara özü Putina boyun etjek bolýar, bulan boyun bolmajak bolýar. Geosiýasy problemasy bar. Ukraina degmedik bolsa dolar Ukraina wara parlap ýyldız bolýardy. Men size aýdym. Degmedik bolsalar. Men nara bir zat bilýän. Şurada bir yazdır da $1,800. Ber gidýän de bar, siz o birinin bergisi diýip düşünmeň, nalog төлýän sen. Yol üçin adjan nalog, elektr energiýa adjan nalog. Daşy sen pensionerler üçin adjan nalog. Korоче berde $4,000 alsan hem şoň paşty $1,800 gidýär, eýlek. Men bir zat diýjek bolan Nur aga, bizde şurada haksyz bizde Germaniýada Volkswagen 4 fabrikasyny yapdy. 4 fabrikasyny yapdy dänim şumat yaraly güýçleri çykarmala neme ördüler. Polny fabrikalar yapdylar. Ben özüm da şu fabrikanyň bir ýerinde işledim. 3 fabrika ok där çykarýar. Bir fabrikada Volkswagen'in bir fabrikasy hem dünya tank BTR şolar ýa-da atlar çykarmaly diýip nimetdiler. Bularyndy bilmedim da bular orset meseleni konkretni yapjak bolatdylar. Daşy Çehiýada Škoda fabrikanyň biri ýapylyp dänim olam şolar ýa-da atlar çykarypdylar. Toýs
Diyecek olan din Amerika'da уже Avrupa'da girdi bunun içine. Потому что bulan ödler diyor ki eğer Severni Koreya bilen Xitay kömek ediyen olsa biz ne için kömek etmeli deyip düşünüyor bular. Hawa. Doğru diye olur kömek etse bulurum kömek etmeli bulyada. Leyci Boss Maral hoş geldin. Maya gurulacak mısın Maya? Lelabo. Sesimiz baranok mu karay? Bolya. Men ana efir yaptım oğlunlar vatandaşlar. Siz bulay aydılacaklar aydıllayı düşünüyorsunuz lay hemmedadım. Ne için görüşmeli, ne için ıslatır edeceğini de düşünüyorsunuz diye ümit edeceğim. Gelecekte her hile komplo teorilerine karşı siz eğerden tayyar deyip pasaplayan size her hile fitne sokup bilerler. Şu an aşağıdan bir karamda da 1800 dolar berin ver deyip yattır. Perglasitini unuttum gelsin deyip bolun efire de geçiren ok. O ne hile algıdar gel hani görlü diyen bolun gel bilen ok. Yani. Yok o sen ters düşündün o. Olmana diyordu men dedim ha 4000 dolardan 1800 dolar bergi veren dedim ha. O bergi veren diyen nalog. Oğlum şu 1800 doları yazıyor diye adam bergi vadip düşünüyor biliyor musun? Nalog diye biz ona. Tamsıkta bilmesine. Ay pahirin alın sıvadır da birin. Evet zaniyam püründür de ne edecek. Kelledin etini işleyenler yani. Awan şıl devlet şılar yal devlet ne men özme öyme ipotek aldım. Ayalım men ipotek aldık. Yıllık 4%. 30 yıl ipotek. To есть problemasız bardım aldım. Bank dedi men sana 250.000 dolar verecek dedi. 250.000 euro verecek dedi. Özün sayladı al dedi. Ana şolar yallık bari. Öy mesele del maşin gerek mi? Prosta baryan leasing 6 yıla, 7 yıla, 4 yıla ödün baryan kesip täze maşin al, köne maşin al. Awa problema del bu devlette. İşleýär şu devlet işleýär. Ýöne adamlar pastaýan ni daworny bolmaly. Maňa şuny öwretdi. Ne hilik bolaýsyn, adamlar pastaýan ni daworny bolmaly diýip öwretdi şu devlet maňa. Потому что daworny bolsaň metriýerler diýär. Adamlar şunçu derecede öýän bolsun, jaýan bolsun, zadan bolsun, seranno adamlar ni daworny şu devlette. Medisinada ni daworny diýip hem işe gurulýar. Adam yetiştirýärler, okuwçy yetiştirýärler, başgalar yetiştirýärler. Şonda da ýarosuz adam köpelip gidýär, zat bolýar. Ene bäriň medisinasy bilmedim mene sen siz tarapda nähili bizde 60 ýaşan adam yani 50 yaşlı adam mengle bile işlepýär. 60 yaş, 66 yaşlı adamlar velosiped sürpýärler. Ay karoçu dünýäni gezýärler, bilýärmi? Maşinjy. Bizde de şeýle. Beret men bir zat gen gördüm da şu Gallanjada biziň nemämizde ýürükde saglyk nemesi var, medisina kömegi berýän ýer. Men bardym bir gedek şunýalyk maňa şunýalyk problemam bar diýip on. Paracetamol ýazdy. Onu men açtım. Awa. Bu paracetamol başka adyny ýok diýdim on. Ýok dedi. Bedenin özü görüşmeli. Dermanla dedi peýdasynyň ziýanam madyr bagryňa onu. Awa bular arada o geçen yıl migrantlar üçün da şu an sesim yapmalı oğlum da araşı. Neme grupası dava çıkardı. Biz barimiz dedi inostranslar çıkarmalı, migrantlar çıkarmalı. Germanya dine nemsler üçün zat dedi. Ondan sonra millet ne şöyle hiç kim demedi şonu. Millet ağzı birleşti. Prosta her kim öz ofisinde, banitsada, yani politsiyada, vayennada, ondan sonra yani edara, burgermasterlerin edarasında burgermaster demek, hakimiyet demek. Şotaydak adamlar kollektiv olsa video çekiyorlar. İnostranslar çıkın diye olayım yani inostrans adamlar çıkıp diye banitsada 4 adam maliye. Vayennada 5 adam maliye. Bilen mi? Pajarnılarda diye neşler pajarnı kollektiv oltur. Toys hani inostranslar ayrılın diye olayım. Neme pajarnıda 5 adam galiba bilen. Avtobusçular, metro sürüyançılar esası yine Deutsche Bahn esası zat şollara Germanya sakat duran şol Germanya poyizleri 300 km/saatte gidiyor bilen mi? Türkmenler bilendir berdeki.
Şoların içinden de inastrançlar çıkarmalı diýä olayım. Şolardan 4 adam näme sokkaly. On soň man şu prosto bir videoň öňünde görkezýär. Manisyň näme diýenini bilýärmi? Toýs millet diýe millete görkezýäşini kelläňizi işledin. Her bir zadyň da aglyny açana serede oturmaň olar politik olar millete düşünmeýär diýip bilýärmi? Hakykat da häzir şörik medisinada 50% 60% inastrans işläp otyr. Orslaram mı, Ukraynalılar mı, Türkler mi, Araplar mı, Hudaý bersin kim var, kim yok diňe. Türkmen madır şoň üçinde da, köni işläp berenlerden. Men diýjek gönä adam inastranslar bular gowurýar, bilýär bular inastranslardan pul gelýär. Bular işleýär. Ha, yok diýjekkä hem ýerde de ba, biz paradyk ba, uruşda ba, hem ýerde de ba. Bu swobodny döwlet. Edenmetjek diýär. Saňa näme diýär? Ana şolar ýalak. Men diye ateist diye, men musulman diye, men diye ol diye. Hiç kim işim bilen garşan ok. Yani şolar el diyecek bolýan. Bular ana şondan soň millet köçe çıktı. Şo atlar bütün inastranslar gitti, köçe çıktı. Polisiýaň öldüler, prosta taşlak gitdiler o nemelerini bilýän, awtobuslaryny ýakdylar. Ana şo wagt men aynam döwdüler, maşynamy aynasyny döwdüler. Strahowka reski töläp berdi. Bädakiler bilýän, Türk mysal üçin Türkmenistanda inastrans ýok da, şoň üçin gadry ýok, biradar bilýän, adamzadyň. Bärde даже Türkde alsaňam bir tekstilde inastranslar, hani yabancılar çıkın diýip arada gürlediler ha. Şolar ya video çıkan olsa Türk'ün ödü 3-4 tane koka galanı mesela yabancı. Çıktı video. Türk'te de yabancılar tutup da nemettiler. Olayım bir giden iş veren adamlar video çekip men neydi iş yer tapamak da. Türklere işlet gelen oktiydi o işte dedi o vakada dedi. Bolun ne bana iş yer tapın ha dedi dükkanım boş dur deyip tikinçin bir video çekti şonu yani tikinçine mesela adam almanlar. Türkmen zat özbek bol tikinçilik şehirlerine işləyədiler de. Hani bolun adam tapamak deydi yani görkezdi mağadinle 40 tanak 50 tanak nemesi var boş dur. Yani çektiler video. Kuruluşçular tapman başladı, kuruluşçular işler tapman başladı çünkü öz halkı o ağır işlerde işlerse gelen o. Ne o? Şu devlet şolar ýalyk devlet şöyle. Bärde sen inastrans bol, bu devletin akly düşünjesi ütgäpdir. Birinji bilen sen milletin eser eden, birinji bilen bul sen adam ana şonuň eser edýär. Biz da dil bilemiz oktuk adamlar jany düşündirýärdi biz gelen wagtymyz. Adamlar jany düşündirýärdi. Biz dil bilemiz oktuk ýöne gelen wagtymyz. Şöring adamlara adam. Men şonu aýtjak bolýan. Biz düşünmeýän zatlarymyz bardy, ýok, düşünmeýän zatlarymyz bardy, napal. Allah cana şükürler olsun o neset. Türkiye'de olan olsak menem şunu edir şu oğlunun kâle ikbalı paylaşardım olun yöne Gallanca'da günne efiratçıyan bir adam sen näme diýän halk näme üçin bunu ýaly tekleýän näme üçin biziň ýurdumyzda sizin döwletiniz bilen aramyzda problem ödürýän plan etýän diýip samsyk sorawlar bilen gurrunlar bilen gelýän ýok. Gün sag bolsun o Gallanca hakykatdan biziň şu görüşümüzde, haklı görüşümüzde format koyup sesini çıkarman bir gedegem teňe diýän öýden bolmasa internet ýutýan o men watandaşlar. TikTok 1 sagatda 1 gigabayt interneti iýe watandaşlar efir açan wagtym. 1 sagatda menne 1 gigabayt internet gidýär. 8 sagat demek 8 gigabayt demek. Maňa o ayda 50 gigabaytam ýeten ok watandaşlar. 50 gigabayt ýeten ok. 10 yaş günü bu tor yaşol. Gözüňizde getiriňiz ne özüňiz. Ve sag bolsun yani biziň ýurdumyzyň ýyda galanlygyndan biziň şular ýaly görüşümizde format koyup öňe giderjek bolýanymyza format koyup hiç ýelek piýasçylyk beren oklar ýa etmediýän oklar Hudaýa şükür. Ya ana talip Amerikada ne diýýär? Oňa da diýen oklar. Şoň üçin men wara Soň üçin men geljekde Soýuzny hökmüni Ýewropa döwletlerini we Amerika diýal döwletleri ýaran edinmegi has dogry hasaplaýan wara. Çünki bular действительно adam hukuklaryna hormat goýsa, bidem goýsak, ýani Soýuzny bolsak, alışsak, satışsak, belki döwletler bilen bolar. Ýöne biziň häzir iň esasy problemamyz bolan garaşsyzlyk problemamyz bar. Biz häzir gynansaňam garaşsyz däl.
Bizim yurdumuz Putin tarafından kontrol ediliyor. Indi şoňa da Merkezi Aziya döwletleri, goňşy döwletlerimiz yüdönür başladylar. Trump'ın 10 günlük sorawy nesip bolsa şul aýyň 10-na dadyna diýinýär. Awgust aýynyň göreli wakaly Trump ultimatum berdi Putin'a. Eger diýdi Ukrainadaky söwüşi durdurmasaň 10 gün berjek diýdi. 50 gün nipdi, onu azaltdy 10 güne. Eger şoňa çene çäresini görmeseň diýdi, men seniň saýuznikleриňe poştuny birgiden salgytlar goýjak diýdi. Ýani sanksiýa girecek diýdi. Saýuzniklerine, Russiýanyň özüne däl. Russiýa bilen işleşýänligi üçin saýuzniklerinden başlaýar. Olum bir ýaly ýene Türkmenistan ýaly, Özbegistan ýaly, Merkezi Aziya, bywşy SNG döwletler. Bulara meýem öňünden elini çekip wuradylar. Görşüňiz ýaly. Trump öktü. Men şoň üçin Trumpy öktü hasaplayan. Nem üçin men Trumpy halayan, ine şu tarapdan halayan. Trump 52 dälem bolsa garşysynaky şonu ýola getirmäni bilýär. Görüňiz okmuş var Kırgızstan, Özbekistan, Azerbaycan, Russiýaga üje kelle tuturdy. Tutmasa başga varianty ýok. Tutmasa. Çünkü onun saýuznikleri ertirkün gaz alyp otyr, neftin alyp otyr, konkretny udar berjek. Kazakstanyň bir nemesini Russiýa blow edipdir. Indi Russiýa çeres Turkiýa etjek bolýar diýär şo Russiýanyň blowuna garşy. Kazakistan, Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızstan, Täjikistan amma Ermenistan amma konkretny garşylyk görkezip otyr. Bir görkezmeýän birinki wa Pikbahkuly Pikbahuç. Ana ol biraz sezdiler. Oğlum nämemiş bir tarapmış. Yesinler senin bir taraplygyny. Sen bir tarap däl o sen o. Sen Russiýanyň tarapdary sen. Russiýanyň tarabynda sen. Sen bir tarap diýip adam allama o sen bir tarap däldiňi hemme kişi bilýär. Bir tarap bolsadyň sen Russiýada hiç bir döwletde bular ýaly ýakynlyk görkezmezdiň. Men diýjek bolýan adam biziň adamlaryň kellesi düşünjesi birazrak gütgemeli. Biz bäri gelen wagtlarymyz ýa-ni türkleriň elinde, onuň elinde işleýärdik bilýärmi? Ondan soň bir ýerde intayam ýadyma düşýär şu 2019-da 18-de bolan waka. Biz işe goýberdi, ýagşam ýagupdy, erwet ýagş ýagypdyr, gyşyň töweregdi. Biz işe goýberdi bir türk, merin işläň dedi, şurada dedi, birazrak iş bardy, o zatlarda şarda işleýärdik, diýdik. Ondan soň bizi başga ursanak onun ulu bir sanak nemis görtdüm gidin giziňize dedi. Ýagş dinar ondan soň gelersiňiz dedi. Bize, men lişne bize grubumyza. Ondan soň biziň ýanymyzda gitdi de ýanky türka dedi. Sen dedi näme bular dedi ýagşda işledim. Biz bular dedi pensiýasyna çeli işletmeli dedi. Teret adam düşünjesini görýärmi? Şol häzir yaraman ýatsa dedi hökümet şoňa pul tölemeli bolýar dedi. Bilýärmi diýe. $2.500, $2.000 o döwürler $1.800 aýlyk bady. Şol diýerler yaraman ýatsa diýip hökümet şoňa $2.000 pul tölemeli diýär. Sen hem strahowkany biziň şo ýitdiren biziň kompaniýamyz çöker diýär. Sen diýär näme bir ýarym sanatyň iş diýip adamy yarawsuz etjek bolatyň 6 san adam diýär. Sen hasaplap gör diýär aýyňa diýär $10.000 rasxot diýär. Sen öz başlyk bolup başarmaýan bolsaň işiň taşlady git hana bol diýdi. Ey men agzym açdym, bäriň adamlaryň düşünjesi başga bilýärmi? Bärde gystanman etdi hemme adamy. Ýöne çot getdi bilýärmi? Ay bizem yeterli bolan ýydyňdan bir ona näli doktor näme diýär Umit Badiýami? Badiýa. Salam bolmuşsaz. Salam bolmar. Ya bu Marat ya, biz gelemizde dilemilem zaqtyk diýip bolýan. Türkmenler barsa süňden ölerdiler. Ay, bärde Türkmenler ýokla bärde üstünden gülena bolmady hiç gile. Ondan soň ya başga ýurtda ýagmyşdan süňden gülýän ýok, bir Türkmenler süňden gülýärdi. Ay ýokla şurda Türkmenler malades agzy bir köpsünden gatnaşýar. Bela ýaly olanlar işläp berýär. Şolara mä öwrenip otyr dilleri gepleşip başladylar şu maddesi başladylar. Yok, öwrenmerler. Awa. Malades. Ay şurda şu döwletde Hristiýan döwlet diýip ady ba, ýöne men pikirimçe şurda musulman ken. Awa. Aýny Hristiýanlar musulman diýen kabul edip başlady da. Awa. Awa.
Bular bilemokda şu devlet şolar ya düşüncesi bu. Adamı zorlamalı değil deyip düşüncesi bu. Adam diye öz edyan işini gowormel diye. Misal üçün sen Lady Boys nahar bişirmen goworyan sen şef gower bolmaly bilýärmi? Başka hiç tat bolmaly. Diye etikçilik edýän sen moda sferasına girmeli. Adam öz edyan işini gowormel. Misal üçün Türkmenistan düzeltse baş prokuratura Nuru boljak pahodu. Gel berik dip. Yo men prokuratura diýär yo men iň gowarýandym meclisde bir deputat bolup ölsem mana ýa-da özümün efir açıp meclisdekiler maskaralacak diýär. Yok. O taýda seret diňe ýamanlamak däl yani ýam sen o taýda ýam şunýaly iş alyp barmaly bolýan alınıp barlayan kanunların çıkarılacak olan kanunların halka peydalı tarafı ve ziyanlı tarafı görün ediliyor. Şunu çıkarsanız şunyalı peydalı tarafı var, şunyalı ziyanlı tarafı var. Ya da bar olan kanunlardan misal için ziyanlı tarafını görün etmeli olan. Misal için aydalı şu an 5 yıl qadağançılık var. Hazırki Türkmenistan'ın bir kanun hükümetinin çıkaran nemesi 5 yıl içenliği maşinler sokup bilen, onun önkülür sokup bilen, onun ziyanı gatıken misal için. Onun ziyanı gatıken halkımıza. Birinciden Türkmenistan'ın içinde senin avtoğulların zavodu yok. Sen kimi gorayan? Haysi maşin kampanyanı gorayan ki sen beydip 5 yıl qadağançılık sokyan birinciden. İkinciden hem Türkmenistan'da bir adam bir maşin sürüp bilýär. Siz gördüňiz mi? Bir adamyň iki maşiny birlikde sürüp bilýänini gördüňiz mi? Bir aýagy bir maşinle bir aýagy iki maşin sürüp görün gördüňiz mi? Yok. Kurban ol wara, kurban ol. Bir gün şol medäme mümkin o. Indi seredin. Eger şeýle bolsa, Türkmenistanyň halky belli, sany belli. Sen onu qadağançylyk girdiň näme, girdmediň näme? Ser onu şol adam bir maşiny sürüp bilýär. Pulu ýetse ikisini alar, üçüsini alar. Garajy var bolsa, yeri var bolsa, pajalysta ýogum bolsa almaz. Yani her kimin yeri, öýü, çägi belli. Sen gaýtam, gülýalyk asfalt et, gülýalyk maşin goýar, parkowkalar et, parkowkalarym tölewli et. Barany Dubaýda tölewli, Hagalanjyda tölewli. O taýdan pul gazanmany öwrensen, kelläň işletde nabarot. Budjeti doldurman aladasın etsen. Alan alsın 2 maşin alýarmy, 3 maşin alýarmy, bolup şo bir tane parkowka her hojalygy, bir tane parkowka yer. Şunça manat artık maşyna munça manat. Onu düzgünleşdirip bolýar. Sen gadağan etmeli. Sen ağırına çıdasan 10'ını alýmeli. Ýöne beýdip gadağan etmeli. Halaýanmy 56-njy ýylyň maşynyny getirip men 3 saat Cadillac mi o? Prosto meniň işim ýok o maşynyň o taýty eylemi, bu taýty beýlemi. Akuratly bolsun, arastaja bolsun, şäherimiň görküne görk goşsun bolly ho, nähil renk bolsa şo bolsun. Sen başatan ýollar asfalt et. Ýollar asfalt et. Hemme ýerini asfalt et. Oňa göreli bakal palçyk bolýamka. An palçyk bolýamka asfalt ýa maşynlar. O. Ola dogry. Şurada da gatken şolar ýaly Kön, Alfa Romeo, Ford Mustang, ýene bir zat minýärler, aram çykýarlar. Bäriň adamlar bara ýaman nemesere diýär, tonkysere diýär sen ara diniňe, zadyňa. Mysal üçin bizde boldy 2 ýyl mundan öň boldy şolar ýaly waka. O bilişe täze geçende. Adam başlık geldi dedi sen musulman mı? O men musulman. Onda sizin dedi palança ayda sizin bayramçılığınız başlıyor. Men şoňa göre iş adra galjaksız zorlanmaň diye orada tutanňyzda diye göden gelýän paşty 40 günläp adam mara etmeli işini ýarsyn etdirdi bize. An şolar ýaly teredi. Ondan soň bizem monsoň musulman grup bol toplandyk bilen o Rajdeswosy näme diýerler şoňa? Bilen o bir noýabrda näme de bayramçylyk bar ha? Hristiyanlar, Katoliklar.
Şo bayram Yanvarda dämi? Bilmedim ýadyma çonok buların hemmesini biz öz gruppa bolup bulan hemmesini öýden aldyrdyk denim. Eşek galyp 12 saatdan işledik oglanlar bolup bilýärmi? Ýöne şo türk magzy berlik geldi bizim kollektiwa. Bizde sen musulman ya sen neme olar ýa zat ýok. Hiç gil neme ýok. Hani onlar bize öýler geldiler, bize kömek etdiler şo ýetdirip, bizem olaň ýyzyny tuttuk şo ýetdirip bilýärmi? Mesela ýaxşylyk da bilýärmi? Olan hemmesi öýde ýatdy, bir hepde ýalyk ýa-ni prazniklaryny bellediler da, biz bolsa tutuş kampaniýany özümiz alyp çykdyk. Bolya, han men yaptım onu. Hälden bäri yapayın diýen şikayem yok. Sağlygyňyz watandaşlar görüşür. Daýy sağlygyňyz onda. Böwür ýaşy sag bolun giýjan rahat bolsun. Allaha emanet bolun. Bu arada bugünkü 2. Ağustos taknemeden hiç kimden haber yok mu? Yazın sen aşağıdan. Ne oldu bu Adalet Ministrliğine adam üçtü mü ki? Yurttan girýän, ýazýan, okayan bağ bolsa ya da eşten bağ bolsa. Ne oldu bu Adalet Ministrliğine ki raýatlar kabul edişlik talpa boldy mı ya? Hiç kim barmadı mı? Ya barıp prokurorlary ýokarky aýetin işlerini urup gaýtdylar mı? Näme etdiler? Urup kaydan odalara beğenir ýöne. Odan gurrun verip gulağına makaron atacak olup dursa çıdabilmän Adalet Ministrliğinin içinde gulağını çeken olsaňyz. Oňam habar neşdersany. Bolýar. Sag bolun watandaşlar. Janyňyz saglygy, salykda bolşaly. Bolýa, Nura, saglygyňyz sagman. Barmana yol kulıyor adamlan diye. Bolýar. Da, saglygyňyz watandaşlar.